Bil, haýbele. Hiç kim üns bermeýän wagtynda sen kim? Eglişiklere garşy durup, durnuklylygy saklamak. Birinji bölüm. Häsiýet. Häsiýet howp astynda. Häsiýet. Bu söz Mukaddes Kitapda örän seýrek ulanylýar. Gazetleriň sahypalarynda we teleýaýlymlarda oňa ýygy-ýygydan duş gelmeýärsiň. Ýöne muňa garamazdan, biz siziň bilen onuň manysyny bilýäris we onuň ýoklugy baradaky hakykata derrew düşünýäris. Leksiki dilde häsiýet sözüni ulanmaýan adamlar töweregine seredenlerinde, ýetginjekleriň arasynda jyns gatnaşygynyň ösenini, çaga düşürmek, başagaýlygy we jyns gatnaşyk ýoly bilen geçýän epidemiki keselleriň köpelişini görýärler. Şeýle hem häzir ahlagyň öňki ýaly däldiginden zeýrenýärler. Olar saýlanylan hökümet wekilleriniň para alyşlaryny, telekeçileriň banklara puly gaýtaryp bermekden boýun towlaýyşlaryny, maýadarlaryň bolsa indi dogruçyl adamlaryň galmandygyna gynanyp, içki maglumaty ýokary girdeji almak üçin ulanyşlaryny görýärler. Ýa-da olar nämäniň bolýandygyna we näme sebäpden hiç kimiň perwaýyna-da däldigine haýran galýan urlan aýallar, işsiz ärler we her gün kemsidilmeleri we göwne degmeler çekýän çagalar hakda okaýarlar. Häsiýet. Bu bir akyldar adamyň aýdyşy ýaly, hiç kim özümize seretmeýän wagtynda edýän zadymyzdyr. Bu abraý bilen bir zat däldir. Beýlekileriň biz hakda pikir edýän zatlarydyr. Bu üstünlik hem ýetilen dereje bilen bir zat däldir. Häsiýet biziň eden ýa-da etjek zatlarymyzda jemlenmän, özümiziň kimligimizde jemlenendir. Pajygaly ýalňyşlyklar we zaýalanan häsiýetler hakda şeýle köp eşidýänligimize garamazdan, şonuň ýaly hadysalara suratlandyrmalar we häsiýetiň asla ýoklugyna nokat goýmak üçin ýeterlik zat däldir. Häsiýet howp astynda. Her gün töweregimizdäki adamlar ýüz dürli usullaryň kömegi bilen öz häsiýetleriniň güýjüni görkezýärler. Aýal eden doga-dilegine alan gudratly jogaby hakda ýygnakda köpçüligiň öňünde çykyş edip, gürrüň bermek üçin gorkyny ýeňýär. Bu, batyrlyk. Erkek öýüň töwereginde 20 muntlyk ylgawyny etmek üçin her säher adatdäkisinden ir turmagy öz öňünde borç edinýär-de, öz wadasynda durýar. Bu tertip-düzgün. Institutyň mugallymy ünssüz talyby sabyrlylyk bilen okuwa çekýär. Netijede bolsa ol bu talypda zehinli ýazyjyny görýär. Bu görüş. Kollejiň talyby tükeniksiz ekzamenlerden we düzgünlerden ýadap, hemme zady terk edip gitmek hakda pikir edýär. Ýöne soň galyp okuwy dowam etmek kararyna gelýär. Bu sabyrlylyk. Bu dört aýratynlyklar häsiýetiň howp astyna has güýçli düşen taraplary sanawyma girýär. Bu özüňi üstünlikli görkezmäge kömek edýän bir peýdaly zat. Ýöne ýeňil däl zatdygy hem anyk. Şu sebäbe görä-de köp adamlar onsuz oňmaga çalyşýarlar. Ýöne, ine, näme iň täsin zat, howp astyna has güýçli düşen hem-de biziň şeýle almak isleýän zadymyz söýgüdir. Gynansak-da, biz egnimize häsiýediň söýgi atly gylygyny geýip görmek isleýändigimizi aýdanymyzda, köpimiz diňe söýülýän adam bolma islegini göz öňünde tutýarys. Biz özümize guwanarlar we mylaýym daraşarlar. Bizem olary edil şonuň ýaly ederis diýip umyt edýäris. Ýöne häsiýet üçin göreşýän adamlary agyr zähmetde, söýgüde ünslerini jemläp, ýöne bir zat, akja we mymyjak bolmaklykdan aňry gidýärler. Olar muny her hili ýollar bilen, hatda käwagt şeýle etmek bilen häsiýetiň güýjüni görkezýändiklerine düşünmän edýärler. Aýal, agşamky sebäpli adamsy ýene işe gitmedik wagtynda ony aklar ýaly zat oýlap tapmakdan boýun gaçyrýar. Bu gazaply söýgi. Erkek kişi gyzynyň aglanyny ýüzünden bilip, onuň ýanynda oturýar-da, ondan ýüregindäkini özi bilen paýlaşmagyny haýyş edýär. Bu, Sesleniji söýgi. Ene-atanyň biri maşgalasy şäherde özleriniň eýýäm dost tapynan we kök uran ýerinde galmagy üçin işinde wezipesiniň ýokarlandyrylmagyndan boýun towlaýar. Bu pida edijilikli söýgi. Ikinji bölüm. Batyrlyk. Depgileýän gorkulary ýeňip. Men gaty oňaýsyz görsemem, bir zady barybir boýun almalydyryn. Men Rokini üç gezek, Roki II bölüm üç gezek, Roki III bölüm iki gezek gördüm. Bu az ýaly, men Roki VI bölüm hem gördüm. Her gezek nobatdaky bölümi ýa-da öňki bölümiň dowamyny görenimde, Özümi ýeňil sandyrama eýlänini gizlejek däl. Gep meniň bu filmleri öte meşhur hasaplaýandygymda däl, olary döredijiler ünsi diňe bir temanyň batyrlygyň daşyna jemläpdirler. Meni hemişe batyrlyk özüne çekýärdi. Men entek örän kiçijik oglanjykkam, kakam Irlandiýadan ýelkenli gämi satyn alyp, tutuş Atlantik okeany söküp, ýolda tupana duş gelip, ony alyp gelipdir. Howply syýahata ugramazyndan ozal ol özüniň nämeler başdan geçirjekdigi hakda köp bilmäge çalşyp, kitaplaryň ummasyz mukdaryny ýygnapdyr. Menem ol kitaplaryň hemmesini okadym. Ol kitaplaryň köpüsi deňizdäki heläkçiliklere bagyşlanandy. Kitaplarda gämi heläkçilikleri suratlandyrylýardy. Şol gämi heläkçiliklerinde halas ediji gursakçylaryň ýetmezçilik eden wagtynda gämi gark bolup barýarka, näme etjekdiklerini bilmän, adamlary ýöne bir paluba hatara goýuşlary, şol wagtda mähelläniň içinden kimdir biriniň, Eý, meniň gursakçamy alyň! diýip gygyryşy suratlandyrylýar. Men şol setirleri okanymda, demim tutulan ýaly bolup, pulsum ýygylaşýardy. Her gezek, kimdir biriniň gorkaklyk däl-de, batyrlyk görkezişi hakdaky wakany eşidenimde, özüme, Ine men, kime meňzeş bolmak isleýärin diýerdim. Men batyr bolmagy arzuw edýärdim. Men gorkudan ýaňa sandyramagy ýa-da howsalanyň hötdesinden gelmäge ukypsyz bolup galmagy asla islemeýärdim. Men kyn ýagdaýlaryny görenimde, kellämi çägä sokup gizlemek ýa-da öz garaýyşlaryma eglişik etmegi ýa-da garşyma çykmalaryň basyşy astynda ýan bermek islemeýärdim. Men gorkak bolmak islemän, batyr bolmak isledim. Bu isleg Mukaddes Ýazga doly gabat gelýär. Sebäbi ikinji Timoteos birinji bap ýedinji aýatda, Çünki Hudaý bize gorkaklyk ruhuny däl-de, güýç, söýgi, nebsiňe buýurma ruhuny berendir diýilýär. Gündelik işleriň arasyndaky batyrlyk. Gynansak-da, batyrlyk barada gürrüň gidende, gahrymançylyk görkezip, köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň ünsüni özüne çeken adamyň hökman göz öňüne gelýändigini boýun almalydyrys. Mysal üçin, kimdir biri ýanyp duran jaýyň içinden garry aýaly alyp çykýar. Kimdir biri pikirlenip durmazdan, gark bolup barýan çagany halas etmek üçin doňup duran köle özüni oklaýar. Kimdir biri öz janyna töwekgelçilik edip, al-asmana galyp, ýanýan oduň astyndan dostuny söweş meýdanyndan alyp çykýar. Men şunuň ýaly wakalary gowy görýärin. Ýöne olar näme üçindir, maňa aşa ähmiýetli bolup görnüp, gündelik, adaty durmuşyň çäklerinde asla ýerleşmeýär. Durmuşda ýekeje gezek bolýan munuň ýaly pajygaly häsiýete eýe bolan mümkinçilikler siziň we meniň ýaly adamlaryň durmuşynda hiç haçan bolmajak ýaly bolup görünýär. Ýöne ulaldygymça, adaty gündelik durmuşy synaglar bilen ýüzbe-ýüz bolmak üçin azajyk däl-de, käwagt has uly batyrlygyň gerek bolýandygyna düşünýärin. Biz her gün özümiziň näderejede batyrdygymyzy ýa-da gorkakdygymyzy aýdyň görkezýän kararlary kabul etmeli bolýarys. Biz dogry zat bilen oňaýly zadyň arasynda saýlaw etmeli bolýarys. Her näme etmeli bolsa hem edip, öz pikirimizde durmaga ýa-da şahsy amatlygymyz, açgözlüligimiz we makullanma almagymyz üçin ýan bermäge taýýar bolýarys. Biz ýa-ha seresaplylygy, gowja oýlanyşykly edilen töwekgelçiligi ýa-da özümizi howpsuzlykda we hiç zat etmek gerek däl bolan ýerde duýmak üçin burçda dykylyp oturmagy saýlaýarys. Hudaýyň näme we näme üçin beýle edýändigine özümiziň hemişe hemme zada düşünmeýändigimize garamazdan, Oňa ynanma we bil baglama kararyna gelýäris. ýa-da onuň sözlerini şübhe astyna salyp, öz duýgularymyzyň we gorkularymyzyň kölegesinde gizlenmegi makul bilýäris. Şunuň ýaly kararlary kabul etme wajyplygy ýangyn ýaly garaşylmadyk ýerden peýda bolup, her gün biziň öňümizde peýda bolýar. Biz saýlawyň öňünde şeýle ýygy-ýygydan durýarys-da, käwagt ony edýändigimizi hem ýatdan çykarýarys. Kä halatlarda bolsa, juda seresap hem ölçerip-döküp batyrgaý karara gelmäniň deregine, akymyň ugruna akyp barýandygymyz güpbe ýadymyza düşýär. Ejiz bolmaga batyrlyk etmek. Adamlar, köplenç, mesihilik ejizleriň we gorkaklaryň işi bolup durýandygyny aýdýarlar. Munuň ýaly aýyplama meni mydama haýran galdyrýardy. Sebäbi öz şahsy tejribämden hakykatyň düýbünden başgaçadygyny bilýärin. Mesihi bolup, Mesihiligiňe galmak üçin adama gadymky gowy batyrlygyň ep-esli mukdary gerek bolýar. Meniň imanym özümde bar bolan gowy zatlaryň hemmesini talap edýär. Ýeri gelende aýtsak, ýene bir mesihi bolmak üçin hem ägirt uly batyrlyk talap edilýär. Mukaddes Kitap saňa mukaddes Hudaýyň öňünde öz günäňi boýun almagyň gerekdigini aýdýar. Munuň üçin batyrlyk gerek. Her okuw çäregi başlananda, ýokary okuw jaýlarynyň mugallymlary adatça, Pylan senede siz barlag işini tabşyrmaly bolarsyňyz diýýärler. Talyp bolup, dürli işlere güýmenip ýörseň, synagyň eýýäm ertir bolmaly güni gelende, birden oňa asla taýýar däldigiňe düşünýärsiň. Sen şonda mugallymyň iş otagyna bararsyň-da, Mugallym, meniň daýzam syrkawlady. Kitaphanada teklip edilen kitaplaryň birini maňa, hemmesinden-de zerur gerek bolanyny ýitirdiler. Eden işimiň gutarnykly wariantyny çap edip bolan badyma, stoluň üstünde ýekeje minutlyk goýup gitsem, itim iýäýipdir diýersiň. Sen her hili zatlary oýlap taparsyň-da, mugallym bolan zatlaryň hakykatdan başga her hili ýoluny teklip edýärsiň. Muny, elbetde, mugallym rehimdar adam bolup, özüňize wagt berer diýen umyt bilen edýärsiňiz. Elbetde, mugallymyň iş otagyna baryp, Mugallym, birnäçe aý mundan ozal siz bize ýumuş berdiňiz. Siz hemme zady gowy düşündirdiňiz. Şonuň üçin menem hemme zada düşündim. Gynansak-da, men basketbola we kart oýnuna aşa köp wagtymy sarp etdim. Men etmeli zadyma üns bermedim. Men tertip-düzgünli bolman, mydama hemme zady soňa goýdum. Hemme zat meniň ýumşy ýerine ýetirmezligim bilen gutardy. Men özümi aklajak bolamok. Bu meniň günäm. Şol sebäpdenem siz näme etseňiz dogry hasaplaýan bolsaňyz, maňa şony hem etmäge haklysyňyz, diýip, örän az adam aýdandyr. Näme üçin adamlar munuň ýaly etmeýärler? Sebäbi işleriň hakyky ýagdaýyny boýun almak mydama ýakymsyz hem agyrly bolýar. Munuň üçin batyrlyk gerek. Men adamlar bilen mesihilik hakda gürrüň edenimde, sözümi takmynan şeýle başlaýaryn, Siz mukaddes Hudaýyň öňünde toba etmeli. Siz Oňa özüňiz barada doly hakykaty, ýalan sözländigiňizi, adamlaryň göwnüne degendigiňizi we ogurlyk edeniňizi aýtmalysyňyz. Siz açgözlük etdiňiz, hakykaty görmediňiz, ýanýoldaşyňyza biwepalyk etdiňiz, tekepbir bolduňyz. Men bu zatlary aýdanymda, adamlaryň ýüzlerinde gorky görýärin. Olar bu derejede açyk hem ejiz bolmak islemeýärler. Olar oturgyjynyň üstünde gorsanyşyp başlaýarlar. Olar sagada seredip, bu oňaýsyz ýagdaýdan çykalga gözläp, titreme bilen pikirlenýärler. Näme bolýar? Olaryň özleriniň içinden boýun alma agyrly we kemsidiji bolýar, edil biri seni hemmeleriň öňünde ýalaňaçlaýan ýaly. Sen özüňi diýseň oňaýsyz duýýarsyň. Ýöne bu hakykat zat-da. Seniň hemme zady boýun almaly wagtyň geldi. Diýýän sesi eşidýärler. Şol bir wagtyň özünde başga bir ses oňa ýüzlenip, Özüňe beýlesiňe seretme, bu zatlara ýönekeýräk seret, akymyň ugruna ýüzüber, aýak yzlaryňy süpürip aýyr, diýýär. Juda köp adamlar özleriniň gorkusyna tabyn bolup, Men boýun alyp biljek däl, bu örän kyn hem kemsidiji bolýar diýýärler. Olar, Kim? Menmi? Günäkär? Ýok, ýok, men-ä däl, ine Gurban gaty erbet, Mähri bolsa baryp ýatan günäkär. Emma men welin erbet bolmadyk ahlakly durmuşda ýaşadym. Belki men birnäçe ujypsyzja günäler edendirin. Hiç kimem kämil däl ahyryn. Ýöne beýle köp günä edemok ynanaý. Ullakan bir bolan zat ýok-la diýen ýaly bolgusyz zatlary aýdyp başlaýarlar. Men. Şuňa meňzeş jogaplary eşidenimde, Kemal, sen duranja bir gorkak ekeniň. Sen näme etmelidigini bilýärsiň, ýöne şeýle etmekden gorkýarsyň. Sen agyrdan we kynçylyklardan gorkýarsyň. Sen göze görnüp duran zady boýun alardan gaty gorkak diýmek isleýärin. Soňra men, Eger sen gorkaklyk edip, toba etmekden gorkýan bolsaň, onda haýyş edýärin, mesihiligiň ejizleriň ynanýan zadydygyny hiç haçan aýtma. Mesihileriň saňa garanda has uly batyrlyga eýedigi göze görnüp dur diýip sözümiň üstüni ýetirmek isleýärin. Diňe mesihi bolmak üçin batyrlygyň gerek bolandygyny sebäpli Mesihe öwrülmek üçin batyrlyk ondan-da köp gerek. Eýerme batyrlygy. Tomus lägerinde çagalaryň biriniň gözüni daňyp, diňe dostunyň sözlerine eýerip, tokaýyň içinden ylgap geçilýän oýny oýnanymyz ýadyma düşýär. Çepe öwrül! Öňde agaç bar! Aýagyň aşagynda töňňe bar! Bök! Çagalaryň käbirleri bu dil bilen aýdylýan sözlere asla bil baglap bilmeýärdiler. Dostlary ýoluň boşdugyny aýdyp gygyrsalar-da, olar aýaklary bilen sermeýärdiler we örän haýal ýöreýärdiler. Belli bir pursatda çagalaryň hemmesem nähili hem bolsa bir zat edip, öňde näme bardygyny görmek üçin ýüzündäki daňyny aýyrjak bolýardylar. Başga bir adamyň görkezmesine eýermek üçin ullakan batyrlyk gerek. Mesihi bolsagam, biz käwagt özümizi gözleri daňylan çagalar ýaly duýýarys. Pawlus Ikinji Korintoslylar, bäşinji bap, ýedinji aýatda, Çünki biz görmek arkaly däl-de, iman arkaly gezýäris diýýär. Biz öz tokaýymyzda ýeke däldiris. Öz ýolumyzy Hudaýyň ugrukdyrjakdygyna, Süleýmanyň pähimleri, üçünji bap, altynjy aýat, biz ynanýarys. Ýöne Isa Mesihiň yzyna eýermeklik bizden san-sajaksyz mukdardaky batyrlygy talap edýär. Hudaýyň ugrukdyrjakdygyna, Süleýmanyň pähimleri, üçünji bap, altynjy aýat, biz ynanýarys. Ýöne Isa Mesihiň yzyna eýermeklik bizden san-sajaksyz mukdardaky batyrlygy talap edýär. Gaty köp ýagdaýlarda Mesihiň ugrukdyrmasy logiki däl, baglanyşykly däl, içinde ýaşaýan medeni gurşawymyzdan tapawutlanýan ýaly bolup görünýär. Käwagt onuň çagyryşy şeýle talap ediji, şol bir wagtyň özünde hem şübhe dörediji bolýar welin, men şonda, Ýok, sag bol, men gowusy şu ýerde galaýjak, bu ýer birhili asudarak diýenimi gowy görýärin. Şonda meniň içki sesim, Hany seniň batyrlygyň nirede, Haýbels? Tur-da ýöre, Hudaýa bil baglasaň bolýandyr diýýär. Gorkaklar özleriniň ruhy syýahatlarynda juda uzaga gitmeýärler. Gaty bir köp wagt geçmänkä, olar ýygrylyp, bitip başlaýarlar. Toba gelip mesihi bolmak üçin ägirt uly batyrlyk gerekdir. Mesihligiňe galyp, Hudaýyň görkezmesine eýermek üçin ägirt uly batyrlyk gerekdir. Hudaýyň käbir çagyryşlary güýjüňiziň maksimal derejede sarp edilmegini göz öňünde tutýar. Onuň käbir synaglary sizi soňky derejä çenli çekýär. Onuň özüniň gitmäge meýillendirýän töwekgelçilikleri sizde güýçli gorky hem şübhe döredýär. Ruhy batyrlyk düzgün boýunça biziň howp astyna köp düşýän zatlarymyzyň sanawynda birinji orny eýeleýär. Aragatnaşyklardaky batyrlyk. Bu gün doly ýok bolup gitme howpunyň astynda bolan batyrlygyň ýene bir görnüşi bu aragatnaşyklardaky batyrlykdyr. Adatça men wajyp soraglara ýüzugra tiz jogap bermäge çalyşýaryn. Ýöne kimdir biri üstünlikli, doly bahasyndaky nikany gurmak üçin näme etmelidigini özümden soranlarynda men Batyrlyk diýip jogap berýärin. Nikadaky aragatnaşyklar gülläp öser ýaly we gün geçdigiçe gowulaşar ýaly är-aýalyň arasynda örän berk baglanyşyk ýola goýulmalydyr. Men-ä hatda ýakynlygam ýola goýulmalydyr diýerdim. Ýanýoldaşyňa, Hawa bu men. Men muňa asla buýsanamok. Ýogsa-da, bu meni birazrak utandyrýar. Ýöne men şeýle-dä diýmek üçin az batyrlyk gerek bolmaýar. Ýanýoldaşyň gözüne seredip, Bilýäňmi, biziň nikamyz howp astynda, şonuň üçin ikimiz bu babatda bir zat etmeli diýmek üçin batyrlyk gerek. Adamlaryň aglaba bölegi näme edýär? Olar özleriniň meselelerini soňa goýup gidiberýärler. Olar özleriniň kär derejesi bilen ýa-da. dynç almasyny gurnamak bilen başagaý bolup ýörkäler, batyrlygyň ýetmezçilik edýänligi sebäpli olaryň nikasy dargaýar. Ellerini çermäp, Hany gel, bu nika üçin göreşeli, ýör maşgala ýygnanyşygyna gideli, gel maşgala maslahatçysy bilen duşup başlaly, gel, özümiziň sylaýan we hormat bilen seredýän başga maşgala jübütimiz bilen duşuşyp, bile oturaly, gel aç-açan gürleşip, bu meseleden Gaçmaga däl-de, ony çözmäge çalşaly diýmäge olaryň batyrlygy ýetmeýär. Peýkamyň ugruny goňşynyň bakjasyna gönükdirme, synagyny ýeňmek, maskalaryň, bukularyň we gorag mehanizmleriniň galyň gatlagynyň içinden çykmak üçin her ýyl öz nikaňyzyň üstünde zähmet çekmek üçin batyrlyk talap edilýär. Aragatnaşyklary diňe är-aýal gatnaşyklarynda ulanmaly däl. Çagalary terbiýelemek we ulaltmak üçin hem az batyrlyk gerek bolmaýar. Çagalaryndan goldaw almaýandyklaryna çydam edip bilmeýändikleri sebäpli ene-atalaryň lenji çykan tertip-düzgünden ýüz öwürýändiklerini men ýygy-ýygydan görýärin. Çaga gaharlanyp, Men seni ýigrenýärin diýip gygyrsa, ene-ata şobada ereýär. Eger çagalaryňy Hudaýyň isleýşi ýaly terbiýelemek isleseňiz, siz özüňiziň kiçijik zalymlaryňyzy bir gezek gaharlandyryp goýmaly bolmarsyňyz. Batyrlyk ediň-de, Sen meni gorkuzyp bilmersiň, körpeje. Bu dogry, şonuň üçin sen şuny edersiň diýiň. Dostlaryňyz bilen berk aragatnaşyklara wagt tapmak we üns bermek üçin hem size batyrlyk görkezmek gerek bolýar. Bilýäňmi, howa we aksiýa kurslary barada gürrüň etmegi bes edip, meniň durmuşymda hem-de seniň durmuşyňda bolup geçýän zatlara üns bermäniň wagty geldi. Seniň pikiriňçe ikimiziň dogan bolma wagtymyz gelmedimi? Diýmek üçin batyrlyk gerek. Birek-birege hakykaty aýtmak, ruhy ösüş we biri-biri bilen gatnaşyklar hakda pikirlenmek üçin erkekleriň hemmesinde batyrlyk ýeterlik däldir. Ýöne köp ýyllaryň dowamynda eger batyrlyk etmeseň, onda nikada, çaga terbiýesinde ýa-da dostlukda men hiç haçan üstünlik gazanyp bilmejekdigime düşünip bildim. Ahlak batyrlygy. Biz batyrlygyň başga-da ýene köp nusgalary hakda gürrüň edip bileris. Mysal üçin, jogapkärçiligi öz üstüňe alma batyrlygy, ýeňil bolmadyk ýagdaýlar bilen ýüzbe-ýüz bolma batyrlygy, Ýa-da ine, ahlagy saklama batyrlygy. Biržadaky ýa-da dükandäki iş ýeriňde etiki kadalaryň çäklerinde hereket etmek üçin size näçeräk batyrlyk gerek bolýar? Dogruçyllygyňa galmak üçin näçeräk batyrlyk gerek? Biz köplenç alyjynyň göwnüne degmek islemeýäris. Şonuň üçin hem harydyň ammardan çarşenbe gününe çenli getirilmejekdigini gaty gowy bilsegem oňa haryt duşenbe güni getirilýär diýýäris. Adamlar özümizi dogruçyldyr öýder ýaly, men girdejilerimiň hemmesini deklarlirledim diýýäris. Ýogsam, öýümizdäki stoluň çekmesinde hasaba alynmadyk çäkleriň bir kütüsi ýatyr. On bäşinji aprel biziň ýurdumyz üçin gaty gowy gün. Bu günde gorkaklary batyrlardan tapawutlandyryp bolýar. Sebäbi hut şu günde ahlak batyrlyk biziň gapjygymyza urýar. Özümiň jyns gatnaşygy taýdan azgyn medeniýetimizde seksual taýdan arassalygyňa galmak üçin näçeräk batyrlyk gerek bolýar? Töweregiňdäkiler edarada, mekdepde ýa-da goňşularyň sen umytsyz idealist, köneçil we birhiliräk adam. Ýogsa-da saňa dini janköýerdigiňi aýtdylarmy diýerkäler, sen garaýyşlaryň berk tarapdary bolup galmagyň üçin näçeräk batyrlyk gerek? Nädip batyr bolmaly? Ýöne biz nädip batyr bolup bilýäris? Belki islegiň nämedigini bilmek gerekdir, ýa-da Hudaýa doga okamak gerekdir, ýa-da jadyly taýajygyňy aýlamak gerekdir. Biz özümizi saklaýan gorky bilen ýüzbe-ýüz bolan pursatymyzyň özünde batyrlaşýarys. Käwagt göwnümize batyr adamlar batyr bolup doglan. Olar hiç haçan gorkynyň nämedigini bilmedik ýaly bolýar. Hakykatynda batyr adamlar iň adaty, siz bilen hem maňa meňzeş ýönekeý adamlar bolup, durmuşyň belli bir pursatynda gorkusynyň gözüne seredip, ondan gaçmaga ýa-da gizlenmäge synanyşmadylar. Men kiçijikkäm, kakam meniň gorkak we utanjaň bolup ulalýanymy bilipdir. Şonuň üçin ol meni özümiň gaty gorkýan zatlarymy etmäge meýilleşdirip başlapdyr. Mysal üçin, men mekdepde okaýarkam, Kakam meni özümiziň zawodymyza ýygy-ýygydan alyp gidýärdi. Biz sehe baranymyzda ol arlap, Hany, Billi, şu zada mün-de, aňry-bäri bir gezejik sür diýerdi. Bu wagta çenli men traktory eýýäm birnäçe gezek sürüp görüpdim. Ýöne bu gezek 45 putluk zadyň kabinasynyň içine özümi göni manysynda iteklemeli boldum. Şol wagtyň dowamynda hem gorkudan ýaňa sandyradym. Käwagt bejerilýän ýerinden sürüp çykmak üçin maňa 45 minut gerek bolýardy. Ýöne ahyrsoňy kabinadan süýrem çykan wagtymda kakam, Gowy iş etdiň diýerdi. Indiki gezek kakam maňa şuňa meňzeş iş etmegi buýranda, ony etmek azajyk aňsadrak düşýärdi. Käwagt kakam ikimiz Miçigan kölüne ýelkenli şlýupkada ýüzmäge gidýärdik. Kenardan daşlaşyp ugranymyzda, biz iki sany betondan ýasalan damba görnüşli desganyň arasyndan geçmeli bolýardyk. Şonda äpet tolkunlar iki tarapdan şlýupka gelip urulýan wagtynda kakam, Men aşaga düşjek, sen ruly tut diýerdi. Men eýýäm birinji syýahatymyzda kakamyň bu wagtyň dowamynda meniň öler ýaly gorkjak wagtyma çenli garaşandygyna, iň gorkunç wagty gelende gaýygy dolandyrmagy maňa ynanandygyna düşündim. Gaýyk tasdanam beton böwede baryp urlupdy. Soň bolsa tolkun ony gurşap alyp, beýleki tarapa oklap goýberdi. Ahyrsoňy gaýygy eltmeli ýerine alyp barmak maňa gudrat bilen başardandan soň, kakam meniň ýanyma geldi-de, Ýeri näme? Beýle bir gorkunjam däl eken, şeýle dälmi? diýdi. Her gezek işleri meniň üçin gitdigiçe aňsatlaşdy. Men uçmagy öwrenenimde hem kakam meni edil şunuň ýaly etdi. Meýksfild aeroporty tutuş Amerikadaky howply aeroportlaryň biri hasaplanýardy. Çikagonyň işewür bölümindäki kölüň golaýynda ýerleşýän bu aeroportuň töweregi suwa gurşalan bolany üçin her gezek gonjak bolanyňda, garşyňa öwüsýän ýakymsyz şemal bilen göreşmeli bolýarsyň. Şol sebäpden hem töwekgelçilik işleri bilen biz Kalomazadan Çikago uçmakçy bolanymyzda, kakam başga-da birnäçe aeroportuň açykdygyna garamazdan, menden, elbetde, hut Meýgsfilde gonmagymy soraýardy. Ýöne her gezek men ol ýere gonanymda bu iş meniň üçin aňsatlaşýardy. Özümiziň ýüzbe-ýüz duş gelenimizde ýeňip geçýän her bir gorkymyz gurluşyk daşy bolýar. Her bir üstünlik size täze ynamlylyk duýgusyny berýär. Üstüňize hüjüm edýän gorka ýüzbe-ýüz duş geleniňizde, siz batyrlykda ösýärsiňiz. Töweregiňizi gowy göreldeler bilen gurşan pursatyňyzda hem siz ösýärsiňiz. Mukaddes Kitap, Ýaman ýaranlar ýagşy ahlagy bozýandyr. Birinji Korintoslylar, on bäşinji bap, otuzynjy aýat diýýär. Eger siz wagtyňyzy içinde steržen bolmadyk hökmünde atlandyrylýan adamlar bilen geçirseňiz, elbetde, özüňizem tiz ara şonuň ýaly ejiz bolarsyňyz. Gynansak-da, bizi köplenç hemme zady taşlap, yza çekilmäge, eglişik etmäge taýýar bolan bütin göwrümiň dowamyndaky her gününi şeýdip ýaşamaga çalyşýan adamlar gurşap alypdyr. Ýöne eger siz batyr adam bolmak isleýän bolsaňyz, onda ölçerip-döküp, has açyk adam bolmak kararyna gelmelisiňiz we batyr adamlar bilen ýygy-ýygydan duşup durmalysyňyz. Batyr adamlaryň terjimehallaryny, batyrlyk baradaky makalalaryny we Musa, Daniýel, Ester we Pawlus ýaly adamlar hakdaky Mukaddes Kitap taryhlaryny okaň. Olar öler ýaly gorkan bolsalar-da, iman ädimini ädip ösdüler. Galyberse-de, siz öz pikiriňiziň özgermegine ýol bermek bilen batyrlykda ösersiňiz. Irde-giçde siz durmuşyňyzyň ähli ulgamlardaky batyrlygyň merkezi ornunyň nirededigine düşünip başlarsyňyz. Batyrlyk bu haýsydyr bir aýratyn, hökmany bolmadyk häsiýet däldir. Ol ýöne bir batyrlyga eýe bolmagy örän isleýänler üçin gelşikli, aňrybaş özüňi alyp baryş hereketleri, batyrlyga gyzyklanmalar üçin düýbünden hökman bolmadyk hereket däldir. Batyrlyk düýp esasy boýunça mesihiligiň düýbi, esasy bolup durýar. Hudaý bilen ikitaraplaýyn aragatnaşyklary gurmaga ilkinji ädim ätmek üçin elleriňi göge galdyryp, Oňa ynanmak üçin batyrlyk gerek. Mesihe tabyn durmuşda ýaşamak üçin batyrlyk gerek. Hapaçylygyň içinde arassalygyňa galmak, ýanýoldaşyň, çagalaryň we dostlaryň bilen. Ähmiýetli gatnaşyklary gurmak üçin batyrlyk gerek. Telekeçiligi giňeltmek, işiňi çalyşmak ýa-da täze karýera başlamak üçin batyrlyk talap edilýär. Öýden gitmäge ýa-da öýe gaýdyp gelmäge batyrlyk gerek. Biziň hemmämizem batyrlyga mätäçdiris. Hudaý hem biziň batyr adamlar bolmagymyzy isleýär. Hudaý bize gorky ruhuny däl-de, batyrlyk ruhuny berdi. Şeýle-de bolsa, siz ýöne bir oturyp, üstüňize batyrlygyň inerine garaşmaly dälsiňiz, siz ony baryp almalysyňyz. Üçünji bölüm. Tertip-düzgün. Baýragy bir gyra goýup, üstünlige ýetmek. Käwagt adamlar haýsy işiň başyna barsalar, üstünlik gazanýan ýaly bolup durýarlar. Olar karýera basgançagynda aýgytly öňe gidýärler. Olaryň aýaly we çagalary bilen aragatnaşyklaryna diňe haýran galaýmaly. Olar ýygnagyň we jemgyýetçilik işlerine işjeň gatnaşýarlar. Düzgün bolşy ýaly, olar ösüp barýan mesihiler bolýarlar. Olaryň hatda fiziki sagdynlygy-da, daşky keşbi-de umumy keşbe gabat gelýär. Eger siz bu adamlara has ýakyndan seretmäge we öz güýjüniň beýle köp bölegini durmuşa ornaşdyrmagy nädip başarýandyklaryna düşünmäge synanyşsaňyz, onda her ýagdaýda gönden-göni esasy roly oýnaýan häsiýetiň bardygyny şol häsiýetiň hem tertip-düzgünlikdigini görersiňiz. Munuň tersine, beýleki adamlar ýykylmalaryň, betbagtçylyklaryň we şowsuzlyklaryň kynçylyk beriji nobatyndan çykyp bilmeýärler. Eger siz olaryň durmuşyna ünsliräk seretmekçi bolýan bolsaňyz, olar hem özlerine, hem size dogrusyny aýdarlar. Onda özleriniň üstlerinden bu betbagtçylyklaryň näme sebäpden inendiginiň hakyky bahasyny size teklip ederler. Bilýärsiňmi, men käbir zatlara barmagymyň arasyndan sereden ýaly edip başladym diýip, olaryň aýtmaklary mümkin. Men öý işini etmekligi ýöne soňa goýdum ýördüm. Men gollanma eýerme zerurlygyny äsgermezçilik etdim. Men öz dükanymda bolup geçýän zatlara o diýen bir ünsli seretmedim. Men alkogol içmegi taşlap bilmedim. Men hökman jaň etmeli bolan adamlaryma jaň etmegi bes etdim. Men gaznamda näçe puluň bardygyna üns bermedim. Men özüme gowy seretmedim. Men maşgalam bilen wagtymy geçirmedim. Meniň göwnüme bu meseleler öz-özünden çözüljek ýaly boldy. Şowsuzlyklaryň hemmesini näçe uzaltsaň uzaldybermeli. Ýöne olaryň köpüsiniň aşagynda bir sany, ýöne göze ilginç kemçilik ýatyr. Bu adamlaryň hemmesine tertip-düzgün ýetmezçilik etdi. Tertip-düzgünlilik adamyň eýe bolmasy hökman bolan has wajyp häsiýetleriniň biridir. Ol durmuşyň her bir ulgamynyň ösmegine esasy rol oýnaýar. Siz tertip-düzgünli adamlaryň näçesini bilýärsiňiz? Siz durmuşyň ähli ulgamlarynda hakykatdan tertip-düzgünli bolan adam hökmünde atlandyryp biljek bäş adamyň adyny aýdyp bilersiňizmi? Siziň özüňiz tertip-düzgünlimi? Hudaý bize ýüzlerçe tanyşlary berdi. Olaryň diňe az sanlysy öz durmuşynda tertip-düzgünliligiň ep-esli derejede bardygyny görkezip bilýärler. Adamlaryň hemmesi tertip-düzgünli bolmagy asla islemän ýörmeýärler. Olar tertip-düzgünli bolmagy isleýärler, Ýöne tertip-düzgünlilik hem biziň häsiýetimiziň has gowşak gylyklarynyň sanawyna girýärmikä diýip gorkýaryn. Dürli sorag-jogaplary geçiren wagtymyzda, men adamlardan özleriniň beýleki häsiýetlere seredende, haýsy häsiýete köpräk eýe bolmak isleýändiklerini soranymda, adatça tertip-düzgünlilik birinji orny eýeleýär. Ýöne şonda sorag-jogap geçirilen adamlaryň köpüsinde tertip-düzgüniň nämedigi, ony nädip ulanmalydygy babatda ullakan düşünmezlik we haýran galmak bolýar. Adamlar tertip-düzgünligiň derejesini ep-esli ýokarlandyrmak bilen ony nädip ösdürmelidigini we ony gündelik durmuşda ulanmalydygyny bilmeýärler. Onda manysyna düşünmeýän, ýöne şeýle teşnelik bilen isleýän bu substansiýamyz nämeka? Men häsiýetiň bu bulaşyk tarapyny iki agyz sözde gysgajyk düşündirip biljek. Meniň pikirimçe häsiýetiň şol tarapy onuň manysyny has gowy düşündirýär, düýp özenini şöhlelendirýär we onuň esasynda hakykatdan hem ýatan zady açyp görkezýär. Bu iki sözi ýatda saklamak gaty aňsatdyr. Siz olar hakda uzakly gün pikirlenip we olary gepleşikleriňizde ulanyp bilersiňiz. Şeýlelikde tertip-düzgün bu soňa goýlan baýrakdyr. Ilki bilen erbet täzelikler. Skott Pekiň öz Unudylan ýol kitabynda teklip edýän kesgitlemesine laýyklykda soňa goýlan baýrak, bu ilki agyra duş gelmäniň we ony başdan geçirmek bilen ýeňletmegiň hasabyna lezzeti güýçlendirmäge mümkinçilik berýän agyryny we durmuşy lezzetleri planlaşdyrma prosesidir. Mundan soň ol, Bu hem ýaşaýşyň ýeke-täk dogry gelýän usulydyr diýmek bilen sözüniň üstüni ýetirýär. Men munuň bilen ylalaşman bilmeýärin. Siz haçan hem bolsa bir wagt kadaly, medeniýetli gülläp ösýän, tertip-düzgünli oglanyň bir bölek torty iýşini synlapdyňyzmy? Ol gaýmagy seresaplylyk bilen aýryp, ilki çörekli ýerini iýýär. Ol çörekli ýerini iýip bolandan soň, gözlerinde uçgun uçganaklaýar. Soň hem ol gaýmaga topulýar. Bu çaganyň tort iýme usulyna gabat gelýän ýeke-täk usulydyr. Siz haçan hem bolsa bir wagt uly adamyň neapolitan plambirini iýşini synlapdyňyzmy? Ilki wanil iýilýär, soň klubnika, iň soňunda hem şokolad. Torty we buz gaýmagy iýmekde tejribeli bolan adamlar lezzeti güýçlendirmek üçin näme etmegiň gerekdigini gaty gowy bilýärler-de, soňa goýlan baýrak düzgünini ulanýarlar. Çagalarynyň bu düzgünini öwrenmekleri üçin ene-atalaryň köpüsine uzak ýyllar gerek bolýar. Ýöne çagalaryň bolmalysy ýaly tärde ösýänleri we ulalýanlary eger Demaklowyň gylyjy ýaly öý işi kellesiniň ýokarsynda asylyp duran bolsa ýa-da nahardan soň bu gün öz itimiň hammam gündigini bilýän bolsa, agşamlyk naharyndan doly derejede lezzet almagyň gümanadygyna irde-giçde düşünýärler. Hut şu sebäbe görä-de tertip-düzgünli mekdep okuwçylary mekdepden gaýdyp gelen badyna özleriniň hökman etmeli işlerini, sapaklaryna taýýarlanyp, öýdäki işlerini edip başlaýarlar. Olar ähli işlerini edip bolanlaryndan soň, agşamyň galan böleginden aňry ýany bilen lezzet alýarlar. Ulularyň durmuşyna ýaňy gadam basyp, ýaňja işläp başlan ýaş ýigit adatça bolýan zatlaryň gutulgysyzlygyna düşünip, karýera basgançaklarynyň ilkinji basgançaklaryndan başlap, iň ýokary derejedäki güýjüni işe girizýär. Ol işden soň höwes bilen galýar, zähmet rugsadyny gysgaldýar, ýumuşlaryň köneçilligi we az tölegi bilen ylalaşýar. Sebäbi ol eger girelgedäki oňaýsyzlyklara çydamak başartsa, baýragyň irde-giçde çeýe iş grafigi, birazrak ýokary aýlyk, uzagrak dowam edýän zähmet rugsady, ýokarrak jogapkärçilik we has gyzyklyrak tabşyryklar görnüşinde geljekdigini bilýär. Ýaşlar ilki agyr kynyny bilgeşleýin planlaşdyrmak bilen munuň netijesinde has şatlykly fazanyň geljegine umyt baglap, soňa goýlan baýrak düzgünini ulanýarlar. Bazar gatnaşyklary ulgamynda gaty gowy işleýän bu düzgüni beýleki köp ýagdaýlarda hem ulanmak bolýar. Mysal üçin, soňa goýlan baýrak ruhy durmuş ulgamynda hem aňryýany bilen wajyp faktor bolup durýar. Ruhy çopan bolanym üçin adamlaryň, Men uzak ýyllaryň dowamynda käbir zatlary öwrendim. Eger her gün irden on, on bäş mundumy ümsümjek ýerde özümiň Reb bilen gatnaşyklarym hakda oýlanyp, käbir pikirlerimi ýazyp, Mukaddes Kitaby okap, wagyzlary diňläp we Hudaýa doga edip geçirsem, onda şol günümiň galan bölegi maňa has köp lezzet getirýär. Diýýänini köp eşidýärin. Bu adamlaryň aýdýan zatlaryna ünsli gulak as. Eger men öýüň içi entek garaňkyka we sowukka ir ertirden ýorganyň astyndan çykyp öz wagtymy hem güýjümi degerli zada sarp etsem, onda günüm has gowy geçýär. Bu hem soňa goýlan baýrak düzgünini ruhy durmuşymyzda ulanmakdyr. Soňa goýlan baýrak maşgalada. Tertip-düzgün gatnaşyklar durmuşyna we gönden-gön dahyllydyr. Tertip-düzgüniň gymmatyna düşünýän maşgala jübütleri öz gatnaşyklarynyň irki etaplaryna Gel öz maşgala durmuşymyzyň üstünde eýýäm şu wagtdan gowja zähmet çekeli. Gel ýüze çykan jedelleriň hemmesini. şol pursatda düzedeli. Gel hiç zadyň öz ünsümizden sypmagyna ýol bermäli. Maşgala durmuşymyzy ikitaraplaýyn kanagatlandyryjy etmek üçin şu wagtdan özümizden talap edilýän zatlaryň hemmesini edeli diýýärler. Munuň tutanýerli zähmet talap etmegi mümkin. Şonuň üçin käwagt oňaýsyz, hatda agyryly bir zat ýaly bolup görünmegem mümkin. Ýöne bu geljekki günlerden has köp şatlyk alma we has çuň kanagatlanma görnüşindäki netijeleri emele getirýär. Käwagt aýalym Laýon ikimiz özleriniň maşgala durmuşyndaky şu agyry etapyny başdan geçirýän maşgala jübütleri bilen duşýarys. Olar bilen gürleşenimizden soň, biz köplenç olaryň nikada özümizden iki esse köp wagtdan bäri ýaşaýan bolsalar-da, biziň maşgala durmuşymyzyň ilkinji iki-üç ýylynyň içinde aladasyny eden zatlarymyz bilen iş salyşmakdan ýüz öwrendiklerine düşünýäris. Özleriniň arasynda meseleler peýda bolan ýa-da gapma-garşylyklar ýüze çykan pursatynda olar bulary çözmekden boýun towlapdyrlar. Bu zatlaryň hemmesi oňaýsyz bolupdyr. Şonuň üçin olar özleriniň hemme zady gowy ýaly görnüşe giripdirler. Özleriniň ertirki bagtynyň hatyrasyna bu günki oňaýsyzlyklara çydam etmegiň deregine, olar hemme zady ýöne bir öz akymyna goýberipdirler. Olaryň tertip-düzgüniniň ýeterlik bolmazlygynyň netijesinde oňaýsyzlyk duýgusy gitdigiçe ulalyp, wagtyň geçmegi bilen çydardan çökder gelýän zat bolupdyr. Eger olar ozal biri-birine, soň has uly we has dogumly lezzeti duýmak üçin gel agyrynyň içinden şu wagt geçeli diýen bolsalar, hemme zat has gowy gutarardy. Soňa goýlan baýrak çagalary terbiýeleme prosesinde hem wajypdyr. Köp ene-atalar öz çagalarynyň çuň we ýiti mätäçliklerini kanagatlandyrmak üçin pida etmek islemeýärler. Üç ýaşlyja ogly bilen oýnandan işde wezipesiniň ýokarlandyrylmagy, teleşowhunlara seretmeklik ýa-da diwanyň üstünde ýatyp dynç almak olara has özüne çekiji iş ýaly bolup görünýär. Dogry zat dogry bolýar. Özüňi çaga terbiýesine ýürekden we yzygiderli bagyş etmek aňsat zat däldir. Ýöne düzgün bolşy ýaly çaganyň aňry ýany bilen bile kabul edegen bolan wagtynda, ýagny onuň ömrüniň ilkinji ýyllarynda çekmäge taýýar bolan agyr zähmetiňiz adatça olarda güýçli häsiýetiň emele gelmegine kömek edýär. Başlan zadyny dowam etdirmäge güýjüniň ýetjekdigine Hudaýa ynanmagy özlerine tertip-düzgüne salyp bilen ene-atalar munuň netijesinde çagalary bilen ömrüniň uzynlygyna çenli ýetýän ýakyn, söýgüden we ynamly doly gatnaşyklardan lezzet alyp bilerler. Agyry bolmasa, baýragam bolmaz. Tertip-düzgün we soňa goýlan baýrak bolmasa, gowja fiziki görnüşli bolmaklygy mümkin däldir. Adamlar belli bir kulinar artykmaçlaryndan ýüz öwürme kararyna ölçerip dökmek bilen gelýärler. Sebäbi olar tereziniň diliniň öňküsi ýaly iň soňky sany görkezmän ortada bir ýerde duranyny görmek isleýärler. Aýnanyň öňünde durup täze jalbar geýip görýän wagtynda olar eden tagallasynyň netijesini alýarlar. Meşgullanmak üçin yzygiderli gatnaýan trenažor zalymyza biz näme üçin muny edýäris? Sebäbi netijede biz özümizi gowy duýýarys diýýäris. Bu sözlerde hakykat bar. 45 munduň ýa-da bir sagadyň dowamynda agyry çekme kararyna gelmegiň netijesinde siz özüňizi bir sagat mundan öň bolşuňyzdan gowy duýýarsyňyz. Myşsalaryňyz belli bir görnüşe gelip, özüňize güýjüň gelýänini duýýarsyňyz. Siz käwagt uzak günläp dowam edýän we hatda gijede dowam edýän kanagatlanma duýýarsyňyz. Maliýe ulgamynda hem işler şunuň ýalydyr. Eger soňa goýlan baýrak düzgünini hökman ulanmak gerek bolan ulgam bar bolsa, ol hem maliýe ulgamydyr. Özüňiziň edinmegi çyndan isleýän zadyňyza pul sarp etmezlik kararyna bilgeşleýin geleniňizde, agyry hem päsgelçilik duýarsyňyz. Ýöne goýan pul goýumyňyz ösüp, şäriklik paý töleginiň wagty ýetip gelende siz Men dogry edipdirin diýersiňiz. Eger size üç sany ýönekeý sözi, soňa goýlan baýrak ýatda saklamak başartsa, tertip-düzgün ulgamyna düşünmek kyn bolmaýar. Ýöne tertip-düzgüne düşünmeklik bilen ony ulanmaklyk bu düýbünden dürli ulgamdyr. Tertip-düzgün ulanmanyň açaryny üç sözde, öňden karara gelmede suratlandyrmak bolar. Ine, men nämäni göz öňünde tutýaryn. Öňden karara gelme. Siz hemme zat hakda pikirlenip, özüňiz üçin durmuşdaky ýeke-täk dogry usulyň, soňundan aňrybaş lezzeti we baýragy almak üçin ilkinji nobatda agyryny planlaşdyrmak bilen ylalaşanyňyzda size örän wajyp durmuş ädimini ätmeklik garaşýar. Size öz durmuşyňyzyň dürli ulgamlarynda tertip-düzgüni nähili ulanjakdygyňyz babatda öňden karara gelmelisiňiz. Mysal üçin, fiziki saglyk meniň üçin iň wajyp ulgamdyr. Men iki tarapyň hem ýürek agyrdan ejir çekýän maşgalasynda doguldym. Kakamyň iki erkek dogany, ejemiň hem iki erkek dogany ýürek tutgaýyndan ejir çekip, 50 ýaş ýetmänkä öldüler. Kakam 53 ýaşynda öldi. Men 15 ýaşymdakam lukmanlar mende-de şol meseleleriň bardygyny gördüler. Şonuň üçin Men gowsy saglygym bilen oýun etmeli däldim. Men bu babatda özümiň bir zatlar etmelidigimi bilýärdim. Eger mundan beýläk hem özümi gowy duýup, sagdyn bolmak isleýän bolsam, onda ilki özümiň yzygiderli ylgawlara we zalda ştanga bilen yzygiderli meşgullanmalara döz gelmelidigime düşünýärdim. Ýagny men tertip-düzgüne düşünýärin. Ýöne meniň saglygymy düzetmek üçin diňe bir düşünmeklik ýeterlik däl. Maňa öz pikirlerimi gündelik durmuşda ulanmak gerek. Men duşenbeden anna çenli her gün on bäş otuzda ofisdäki işimi gutaryp, trenažor zala gitme kararyna gelenimde, tertip-düzgüni gündelik durmuşda ulanýaryn. Men birnäçe ýyl mundan ozal bular bilen meşgullanma kararyna geldim. Şonuň üçin öz ýadyma salmak üçin kalendara ýazyp goýýaryn. Ýöne muňa garamazdan bedenim takmynan on bäş-on bäşde signallar goýberip başlaýar. Sen bu gün meşgullanmak islemeýärsiň. Seniň bu ýeriň azajyk agyrýar. Ol ýerde sen birazajyk ýadadyň. Sen işde aşa işli. Sen häzir gitmek isläňok ahyry, dogry dälmi? Görýärsiňizmi, meniň aglaba bölegim zala gitmek islemeýär. Şonuň üçin şunuň ýaly pursatda biz adatça jedelleşip başlaýarys. Hawa, ýöne maňa gitmek gerek. Hawa, ýöne sen birje güni sypdyryp bilýärsiň ahyryn. Bulardan başga-da sen aňrybaş janköýer bolmak islemeýärsiň ahyryn. Şuňa meňzeşler her gün on bäş otuzda men zalda meşgullanmaga gitmeli ýa-da däldigim barada karara gelmesem, onda bir zady boýun almalydyryn. Şonda men beýle ýygy-ýygydan zala gidip meşgullanmazdym. Her gezek özümi ele alyp gitme wagty gelende, şol pursatda öz üstüme ýagýan duýgulary we sesleri kabul etsem, men köp ýagdaýlarda zala gitmezdim. Ýöne men öňden karara gelmäni ulanýaryn. Meniň zala gitme kararyna eýýäm gelendigim üçin men her neneň özüne çekiji bolsa-da, garşy delilleriň hemmesini ret edýärin. Bagyşla, diýip men öz tenime aýdýaryn. Men saňa gulak asmak isleýärin, ýöne men hiç zat edip bilemok. Karara bireýýäm gelindi. Ol meniň kalendaryma ýazylgy. Sen ony ýatyryp bilmeýärsiň. Tema ýapyldy. Tenimiň yňňyllamagy mümkin. Ýöne netijede barybir ol trenažor zala barýar. Öňden gelnen karar tertip-düzgüni gündelik durmuşymda ulanmakdaky güýçli guralym boldy. Pula ygtyýar etmek. Öňden karara gelmeklik fiziki saglyk ulgamynda bolşy ýaly, pula ygtyýar etme meselesinde-de peýdalydyr. Laýon bilen ikimiz ýylyň başynda maşgala býujetini düzýäris. Biz munuň üçin Hudaýa doga edýäris, ylalaşýarys we ony kagyza ýazýarys. Soň biz biri-birimiz bilen şertnama baglaşýarys. Ýagny her neneň zat bolsa-da, öz býujetimizi şeýle saklamaga öňünden karara gelýäris. Aýlyk güni gelende siz nähili pikir edýärsiňiz? Näme bolýar? Aýalym ýanyma gelýär-de, Men göz öňüne getirip boljak lampalaryň hemmesinden-de owadan bolan bir gülçyra gördüm. Ol dükanyň penjiresinde duran ýerinde edil maňa seredýän ýalydy. Üstesine-de ol arzanladylyp satylýar. Bu pursatda ikimiz biri-birimiziň ýüzümize seredip, ýylgyryp başlaýarys. Ol bu kiçijik stoluň üstünde gaty owadan görner. Otagymyzam ýagtyrak bolar. Bize şol gülçyrany satyn almak gerek. Eger bizde öňden gelnen karar bolmadyk bolsa, onda biz belki dükana ylgap gidip, şol gülçyrany satyn alardyk. Ýöne öz býujetimize laýyklykda ýaşamaga razylaşandygymyz sebäpli çykdaýjylar sanawymyza seredýäris-de özümizden biziň çykdaýjylar sanawymyzda gülçyra atly zat barmy ýa-da ýokmy diýip soraýarys. Eger ol ýerde gülçyra ýok bolsa, bu megerem erbetdir. Sebäbi eýýäm karara gelindi. Biz bu babatda jedelleşmeýäris we býujete düzediş girizmäge çalyşmaýarys. Biz diňe oňa laýyklykda ýaşaýarys. Şahsy aragatnaşyklar. Öňünden karara gelmeklik, her neneň gaýgyly bolsa-da, özüniň çalaja ulanylýan ýeri bolan bu ulgamda ikitaraplaýyn gatnaşyklar ulgamynda hem aňry ýany bilen wajypdyr. Eger är-aýal özleriniň ikitaraplaýyn gatnaşyklaryny dowam etdirmegi we olary ösdürmegi planlaşdyrýan bolsalar, onda olara az bolanda hepdede bir gezek ýüzbe-ýüz oturyp, agşamyny bile geçirmek gerekdir. Laýon ikimiz bu agşamy duşuşyk agşamy diýip atlandyrýarys. Men birnäçe ýyllardan bäri ýygnagymyzdaky maşgala jübütlerini mydama şahsy wagty, ýagny ikisiniň ýekelikde bolup biljek wagtyny planlaşdyrmaga höweslendirýärin. Pikiriň örän gowudygy we wajypdygy bilen hemmeler diýen ýaly ylalaşdylar. Ýöne muny diňe birnäçe jübütler ýerine ýetirýär. Muny etmäge ýapyşan we her hepdede, her aýda şeýle edýän adamlaryň bir wagt öňden karara gelendiklerine ynanýaryn. Olarda mydama hereket edýän biri-biri bilen baglaşylan şertnama we öňünden bellenilen wagtda ene-ata ýekelikde bolar ýaly, çagalaryň ýanynda oturmaga mydama gelýän aýal bar. Bu zatlaryň hemmesi öňünden planlaşdyrylan, şonuň üçin wagty gelende olar muny göni edýärler. Iň wajyp zat hem öňden karara gelmekligiň Hudaý bilen aragatnaşyklarymyzda zerur zat bolup durýandygydyr. Biz özümiziň janypkeşlikli zähmetimiziň planlaşdyrmanyň ýa-da tertip-düzgüniň kömegi bilen däl-de, merhemet bilen halas edilendigimizi bilýäris. Öz fiziki durmuşymyzyň özümiz tarapdan hiç hili tagalla edilmezden berlişi ýaly, ruhy durmuşymyz hem Hudaýyň bize beren sowgadydyr. Ýöne iýmit, uky we fiziki maşklar tertip-düzgüni äsgermezçilik etsek, onda fiziki taýdan ösüp bilmeýşimiz ýaly, tertip-düzgüni ulanmasak, ruhy taýdan hem ösüp bilmeris. Eger siz öz ruhy güýjüňizi açmak we ulanmak bilen azajyk gyzyklanýan bolsaňyz, onda ruhy durmuşyňyzda karary öňden kabul etmäni ulanyp başlamagyňyz aňryýany bilen wajypdyr. Eger ruhy durmuşymyzyň gülläp ösmegini isleýän bolsam, onda durmuşda ulanmaly bolan üç zadyň barlygynyň üstüni men özüm üçin açdym. Birinjiden, ýygnakdaky Hudaýy şöhratlandyrma gullugyna yzygiderli gatnaşmagym gerek. Ikinjiden, maňa Hudaý bilen ýekelikdäki wagtymy her gün geçirmegim gerek. Üçünjiden, ýygnagyň dürli çärelerine gatnaşyp, beýleki mesihler bilen gatnaşykda bolmagym gerek. Eger men bu gulluga işjeň gatnaşmagy unudyp, bu üç zat üçin tagalla etmesem, onda gowşap başlaryn. Men ruhy sussupesligi duýýaryn we göwnüme Hudaý meni asla ulanmaýan ýaly bolup durýar. Her bir hakyky mesihi irde-giçde özüniň mesihilik durmuşynda üstünlik gazanmak üçin hut özüne gerek zada düşüner. Sagdyn ruhy durmuş üçin zerur bolan gündelik ýa-da hepdelik minimum derejede nämäniň gerekdigine düşüner. Hut şu ýerde hem oýna tertip-düzgün girýär. Özüňiziň Mesihde üstünlik gazanyp bilmegiňiz üçin durmuşyňyzda nämäniň bolup geçmelidigini kesgitlän badyňyza, birnäçe karary öňden kabul etmäniň wagty gelýär. Eger doganlaryňyz Hudaýy bilelikde şöhratlandyrmak üçin bir ýere ýygnanan pursatynda siziň hem ruhy taýdan ösmek üçin Mesihiň teninde bolmagyňyz gerek bolsa, onda öňünden şol ýerde bolma kararyna geliň-de, ol ýere gidiň. Bolýar, men Mesihiň teni bilen bile boljak. Men ýygnanyşyklara barjak we her ýekşenbe güni irden ýygnaga barjak diýiň. Gije agşam myhmançylykdan gaýdyp gelip, özüňizden ertir oýanar ýaly Sagadyň jaňyny goýmalymy ýa-da köpräk uklamalymy? diýip sorajak şenbe agşamyňyza çenli garaşmaň. Kim wagyz edýär? Wagyz näme hakda bolýar? diýip soramaň. Howanyň nähilidigini görjek bolup äpişgeden seretmäň. Gitme kararyna öňden geleniňiz üçin ýygnaga gidiň. Eger her gün Reb bilen şahsy wagtyňyzy geçirmeklige mätäç bolsaňyz hem, edil şunuň ýaly edip, Şol wagty tapyň-da, kalendaryňyza belläň we bellenen wagty saklaň. Belki siz irden oýanan badyňyza ýa-da ofise baran badyňyza, günortanlyk arakesmesi wagtynda ýa-da ýatmazyňyzdan ozal Hudaýa doga etmek we Mukaddes Ýazgyny okamak üçin wagt bellänsiňiz. Belki siz Mukaddes Kitaby okap, Hudaýa doga edip wagt geçirmegi makul bilýänsiňiz. Belki bloknodyňyza bir zat ýazansyňyz. Ýa-da wagzyň bir bölegini diňleýänsiňiz. Garaz, Reb bilen gatnaşyklaryňyzy berkidýän islendik zady edýänsiňiz. Wagtyňyzy aňry ýany bilen kanagatlandyrar ýaly edip, wagtyňyzy we hereketleriňiziň tertibini düzüň. Ýöne Reb bilen geçirjek wagtyňyzy öz akymyna goýbermäň. Hudaý bilen gatnaşyklaryňyzy saklamanyň kararyna öňden geliň-de, oňa gyşarnyksyz eýeriň. Tertip, düzgüne ýapyşyň. Ruhy durmuşyňyzda pursaty gelip, men tertip-düzgün mümkinçiliklerini aňry ýany bilen ulanyp, özümi zerur talaplarymyň minimal toplumyny doldurmaga bagyş edýärin diýeniňizde, aslyýetinde, men özüme bagly bolan zatlaryň hemmesini ederin. Men ömrümiň ahyryna çenli üstünlikli mesihligiň ak patasyny duýmak üçin oňaýsyzlyklary we inwestisiýa etapynyň agyrsyny ýeňmäge taýýar diýersiňiz. Siz özüňiziň şeýle ymtylýan netijeleriňize ýetmek üçin baýragy alman näçe zerur bolsa, şonça hem soňa goýma kararyndan öňünden gelýärsiňiz. Bu hem tertip düzgünlilikdir. Şeýlelikde, tertip-düzgüniň düýp özeni baýragy soňa goýmakda, ulanmanyň açary bolsa karara öňden gelmekde jemlenendir. Ýöne siziň käbirleriňiz barybir Men ýekelikde muny başarmaryn diýýärsiňiz. Siz soňa goýlan baýrak düzgünine ýürekden ynanýarsyňyz. Öňden karara gelme düzgüni boýunça ýaşamaga az synanyşmadyňyz. Ýöne her gezek edýän tagallalaryňyz şowsuzlyk bilen tamamlanýar. Näme üçindir siziň aýgytlylygyňyz gaýta-gaýta synag gyzgynyndan ýaňa ereýär ýa-da ýaltalygyň gyzdyryjy yssynyň şöhleleri astynda ýaýrap gidýär. Mende siziň üçin gowy täzelik bar. Hudaý hemme zadyň hötdesinden ýekelikde geljekdigiňize asla garaşmaýar. Siziň öz ýanyňyzda bilelikde ylgajak doganlara mätäçdigiňizi Ol bilýär. Ýogsa-da mesihileriň Rebbiň ýanyna aýratynlykdaky şahsyýet däl-de, ýygnak hökmünde gelýändiginiň sebäpleriniň biri hem şunda jemlenendir. Eger gelen kararlaryňyzy saklamak üçin kömek zerur bolsa, onda hasabatlyk güýjüni ulanyň. Iki ýa-da üç dostuňyzdan wagtal-wagtal öz gelen kararlaryňyz hakda sizden hasabat soramaklaryny haýyş ediň. Olara, Men yzyna bermäni we almagy çyndan isleýändigim üçin öňden gelen bu kararlarymy kabul etdim. Haýyş edýärin, olary saklamaga maňa kömek ediň diýiň. Şunuň ýaly usul tertip-düzgüni ajaýyp güýçlendirijiniň roluny ýerine ýetirýär. Munuň üstesine-de, Hudaý Öz Sözünde durmuşymyzy tertip-düzgüne salmak üçin mukaddes ruhuň bize kömek etjekdigini Galatýalylar, bäşinji bap 23-nji aýatda siziň Onuň kömegine bil baglap biljekdigiňizi aýdýar. Munuň üçin maňa näme bolýar? Soňundan baýraga ýetilmedik tertip-düzgüniň wagtyň geçmegi bilen örän zalym bir zat ýaly bolup görünmegi mümkin. Bagtymyza tertip-düzgüniň berýän zady çäksizdir. Çikago aýylarynyň ýarym goraýjysy bolan Maýkl Sinkleteri meniň ýygnagymyň işjeň agzasy bolup durýar. Men onuň öýüne baranymda, podwalynda iň gowy sport trenažorlary bilen abzallaşdyrylan gatow zalyny öz gözüm bilen gördüm. Maýkl, aýallar özleriniň sport zalynda goýlan abzallaryna onlarça müň dollar sarp etdiler. Sen näme üçin öz öýüňde edil şunuň ýaly zady edipsiň diýip, bir gezek men ondan soradym. Men has-da aňry gitmek we has-da köpräk zady etmek isleýärin. Men munuň üçin islendik puly tölemäge taýýar. Sebäbi oýun wagty gelende men oňa taýýar bolmak isleýärin diýip, ol jogap berdi. Ine, näme üçin Maýkl uzakly gün türgenleşenden soň hem öýüne gelip, türgenleşmegi dowam etdirmek üçin podwala girýän eken. Onuň üçin nähili baýrak bolýar? Professional futbolda oýnamak mümkinçiligi, Superkubogyň oýunlarynda oýnamaklyk we üç möwsümiň iň gowy oýunçy adyny almaklyk onuň baýragy bolýar. Tertip-düzgün durmuşyň haýsy ulgamynda ulansaňyz hem, ol size öz netijesini getirýär. Ruhy tertip-düzgüniň netijesi durnukly mesihilik durmuşy, kämillik, peýdalylyk, kanagatlanma, manylylyk bolýar. Aragatnaşyklar ulgamyndaky tertip-düzgüniň netijesi. sagdyn aragatnaşyklar bilen berkidilen şowly nika we maşgala durmuşy bolýar. Fiziki tertip-düzgüniň netijesi sagdyn bedende gitdigiçe artýan güýçde, teniň kesellere garşy çykmasynda, saglyk ätiýaçlandyrmasyna az töleg tölemekde, konsentrasiýanyň ýokary derejede we özüňe baha berşiň ýokarlanmasynda beýanyny tapýar. Maliýedäki tertip-düzgüniň netijesi bergilerden azat bolmakda, garrylyga goýan kiçiräk goýumyňyzyň agramynyň artýandygyna akyl ýetirmekde jemlenendir. Şeýlelikde, tertip-düzgünlilikden gelýän netije uludyr, ýöne ony derrew aljagyň gümanadyr. Biziň derrew kanagatlandyrmany we ýeňil çözgütleri talap edýän dünýämizde tertip-düzgün ýoluny saýlamak aňsat bolmaýar. Ýöne siz derrew kanagatlandyrmanyň dünewi kanuny esasynda hiç haçan hem Hudaý bilen gatnaşyklaryňyzy, nikaňyzy, teniňizi ýa-da bankdaky hasabyňyzy ýola goýup bilmeýärsiňiz. Eger agyra çydama we bu gün el gowşuryp oturman zähmet çekme kararyna gelseňiz, töleg güni öz wagtynda hökman geler. Soňa goýlan baýrak, kararlara öňden gelmek, hasabatlylyk, bu sözlerde tertip-düzgüniň kesgitlemesi we oňa nädip ýetilmelidigi hakdaky takyk düzgünnama bardyr. Tertip-düzgünli durmuşyň netijesi hakykatdan çäksizdir we eger tagalla etmek isleseňiz, onda ol uzadylan eliň aralygynda ýanyňyzdadyr. Siziň durmuşyňyzyň haýsy ulgamy tertip-düzgüne hemmesinden-de köp mätäç? Siz ilkinji ädimi haçan ätmekçi bolýarsyňyz? Dördünji bölüm. Gözýetim. Göze görünýän zadyň içinden seredip. Bir gezek göze bary-ýogy üç ädim ýokarda ýerleşýän kiçijik äpişgejikden düşýän ýagtylykdan başga hiç hili ýagtylyk bolmadyk kiçijik kamerajykda oturan iki tussag barada maňa gürrüň berdiler. Tussaglaryň ikisem wagtlarynyň aglaba bölegini ýöne bir äpişgä seretmek bilen geçiripdirler. Olar başga näme iş etsinler? Olaryň biri gözenegiň simlerini görýär, ol ýigrenjidi, hakykata ýa-da salýan metal. Gün geçdigiçe ony sussupeslik, öýke, gahar we umytsyzlyk duýgusy bilen güýçli gurşap alýar. Onuň tersine beýleki tussag äpişgä seredende ýyldyzlary görýär. Azatlyga çykanda, durmuşa täzeden başlama mümkinçiligi hakda pikir edip başlanda, bu adamyň ýüreginde umyt peýda bolýar. Tussaglar şol bir äpişgä seredipdirler, ýöne olaryň biri gözenegi görüpdir, beýlekisi bolsa ýyldyzlara guwanypdyr. Görýän zatlaryndaky tapawudyň netijesinde olaryň durmuşy düýbünden başgaça bolupdyr. Bir telekeçi bir gezek maňa öz pikiriçe, bu gün bazar gatnaşyklary ulgamynda gözýetimi giň bolan arzuwçyl adamlaryň juda gytçylyk edýändigini aýdýar. Bu gün bizi aşa köp professionallar, hemme zady özlerine aýdylyşy ýaly edýän, aýdylanyndan artygam, kemem etmeýän köp sanly adamlar gurşap alypdyr. Bizi bergiden robotlar gurşap alypdyr. Ýöne kämil adamlar örän az. Bize düşünjeli adamlar, öňe seretmäge ukyply netijeliligi gowulaşdyrmagyň ýa-da köpeltmegiň dürli usullaryny oýlap tapyp bilýän adamlar gerek diýip, ol aýtdy. Bir gezek daşary ýurt ýygnaklarynyň birindäki ýolbaşçylaryň biri menden göz öňünde tutýan, häzir boş ýören, ýöne ýygnagyna ýolbaşçylyk edip biläýjek adamyň bardygy bilen gyzyklanmak üçin jaň etdi. Şol bir wagtyň özünde-de ol ýygnaga ýöne bir gelip, hemme zady öňküsi ýalylygyna galdyrjak adamyň gelmegini islemeýändigini düşnükli aýtdy. Ol, Biz gözýetimi giň bolan ruhy çopany isleýäris diýdi. Ýeke ýaşaýan bir aýal birazrak wagt mundan ozal özüniň sözünden çen tutsaň ol durmuşyna Hudaýyň nähili girýändigini hakykatdan hem bilýän meniň sanap bilmejek töwekgelçiligimi etmäge taýýar bolan adamy ibermegi üçin Hudaýa dileg edýändigini maňa aýtdy. Başga sözler bilen aýtsak, bu aýal öz durmuşyna Hudaýyň gözi bilen seredýän adamy getirmegini isleýär. Ýöne, men töweregimizde munuň ýaly erkegiň köpdügine ynanmaýaryn diýip, ol gussa bilen aýtdy. Men ol aýala özüniň aşa pessimistdigini aýtmak isledim, ýöne aýdyp bilmedim. Biziň töweregimiz professionallardan we özlerine aýdylan zatlary ýerine ýetirijilerden, şeýle hem gazanylan netijeleri goldamaga. aýgytly meýil edýänlerden doly, ýöne gözýetimi giň adamlar galmady diýen ýaly. Gözýetimi giň bolan adamlar, siz nirede? Gözýetim batyrlyk hem tertip-düzgün bilen bilelikde häsiýetiň howp astyna düşen häsiýetlerimiň sanawyna goşulandyr. Munuň sebäbi örän ýönekeý, gözýetimi giň bolan adam bolmak üçin juda köp zähmet çekmeli. Akymyň ugruna ýüzmek we diňe özüňden garaşylýan zady etmek has aňsat. Pikirlenişiň umumy kabul edilen standartyndan güýç bilen çykmak üçin batyrgaýlyk gerek. Täze usuly ulanmak ýa-da täze öňe sürülýän pikir teklip etmek üçin şowsuzlygyň bolmagynyň mümkindigine garamazdan, ynam we garşylygy kabul etme islegi bolmalydyr. Gözýetimi giň bolan adamlar üstünlige ýetmezinden ozal ençe gezek şowsuzlyga uçramaga taýýar bolýarlar. Adamlaryň aglaba bölegi töwekgelçilik ederden özlerini juda ejiz duýýarlar. Olar howpsuzlygy we kepilligi gowy görýärler. Gözýetimi giň bolan adam bolmak üçin siz elbetde az der dökmeli bolmarsyňyz. Muny etmek üçin täze bäş usuly, bir zady gowulaşdyrmak üçin täze üç usuly, şu wagtda ýitip gitme howpy astynda duran bir zady halas etmek üçin iki warianty oýlap tapýançaňyz, eliňize kagyz bilen galam alyp oturmak we ýeriňizden turmazlyk üçin size güýçli erk bilen tertip-düzgün gerek bolýar. Hudaý adatdan daşary usul bilen aklyňyza täze pikirler üfleýänçä, dyza çöküp ýeriňden turman oturmak üçin sabyrlylyk gerek. Öňdäki alty aýda bir, üç aýda, bäş ýylda töwekgelçiligiňizde, nikaňyzda, maşgalaňyzda ýa-da gullugyňyzda bolup biljek zady planlaşdyrmak üçin siz az zähmet çekmeli bolmarsyňyz. Ýöne eger bu hiç haçan hem bolmaz diýip pikir edýän bolsaňyz, onda arzuw etmek asla nämä gerek? Ýyldyzlaryň deregine gözenegi görmek has aňsatdyr. Biziň köpimiz arzuwlar, ullakan planlar, oýlap tapmalar we döredijilik joşgun diňe ýazyjylara, fiziklere, kompozitorlara ýa-da suratkeşlere niýetlenendir diýip pikir etmäge meýilli bolýarys. Bu zatlaryň hemmesi adaty, hünärli we adaty gatnaşyklary saklaýan adaty adamlara berilmändir öýdýäris. Ýöne, meniň pikirimçe, munuň ýaly pikir bilen Hudaý ylalaşmaýar. Hudaý gözýetimi hem edil batyrlyk bilen tertip-düzgün ýaly häsiýet diýip hasaplaýandyr öýdýärin. Bu häsiýet, munuň nämedigine düşünmek isleýän we soň ony özüniň gündelik durmuşyňyzyň bir bölegi etmek üçin güýçli zähmet çekýän her bir adamda ýüze çykyp hem ösdürilip bilinýändir. Biziň her birimiz gözenegiň simlerine seretmelidigi ýa-da ýyldyzlary görmelidigi babatda karara gelip bilýäris. Ýogsa-da, biziň her birimiz şonuň ýaly karara her gün birnäçe gezek gelýäris. Çykalgany görmek. Gözýetimiň nämedigini düşündirýän kesgitlemeleriň birgideni bardyr. Bu wajyp häsiýetiň üç jähtini öz içine alýan üç dürli kesgitlemäni men teklip edýärin. Birinjiden, gözýetim, bu Hudaý tarapyndan berlen gündelik durmuşy meseleleri çözmegiň mümkinçiliklerini görme ukybydyr. Gözýetime eýe bolan adamlar meseläniň özünde däl-de, onuň çözgüdinde ünsi jemleýärler. Lukanyň Hoş Habarynda on altynjy bapda birinji aýatdan dokuzynjy aýada çenli Isa şeýle adaty bolmadyk tymsal gürrüň berýär welin, ençe mugallymlar, megerem sahypany agdaryp, bu tymsala düşünjek bolmagyň deregine okamagy gowy görerdiler. Bu özüniň içinde hasaplylyk döredijiliginiň tehnologiýasyny ulanan kezzap hasapçy, adaty düşünjede ýalançy dolandyryjy baradaky tymsallar. Onuň başlygy näme-de bolsa birden ýadyna düşüp, bolýan zatlaryň soňuna çykma kararyna gelýär. Ýöne hasapçynyň işleri tabşyrmagyna birnäçe gün galanda ol özüne, Mende kynçylyk bar. Ýene birnäçe günden soň men özümiň durnukly iş hakymy ýitirýärin. Men garym gazardan juda garry, dilegçilik ederden juda tekepbir. Maňa näme bolsa bir zat etmek gerek diýýär. Şeýdip bu hasapçy gaty bir edepsiz bolmadyk, şol bir wagtyň özünde-de akyllylykda kemter bolmadyk bir zat etmekçi bolýar. Ol başlykdan karz alan adamlaryň ýanyna gidýär. Siziň bize näçe bergiňiz bar? diýip olardan soraýar. Ýüz gadak bugdaý diýip bir adam jogap berýär. Ine, men saňa näme diýýärin, öz hasap hatyňy gaýtadan ýaz, menem özümiňkini gaýtadan ýazjak. Sen bizden bary-ýogy 50 gadak bugdaý alanyňy ýaz. Bolýar, sag bol. Bu seniň gaty mylakatlylygyňy görkezýär. Eger saňa haçan hem bolsa bir wagt kömek gerek bolsa onda aýdaý diýip bergidar aýdýar. Azara galma, hökman aýdaryn diýip hasapçy jogap berýär. Soň ol beýleki bergidaryň ýanyna barýar. Ondan soň ýene biriniň ýanyna barýar. Şeýdibem özüniň sahy teklibini gaýtalaýar. Bu kezzap hasapçy näme bilen meşgullandy? Gönüsini aýtsak, ol diňe özi üçin aňry ýany bilen amatly şerti döretjek bolup, kompaniýanyň maliýe rezerwlerini ulandy. Eger ol birnäçe günden soň işini ýitirse, onda hiç hili kynçylyk çekmän, başga iş tapyp bilýärdi. Hasapçynyň başlygy onuň näme bilen meşgullanýandygyna derrew düşünip, muňa adaty bolmadyk usul bilen baş galdyrýar. Ol öz hasapçysyny oýlap tapan zady we öňden hereket edijiligi üçin öwýär. Isa-da tymsaldaky hojaýynam aldawçylygy, betbagtçylygy we iki hili hasabyň alnyp barylmagyny öwýän hem munuň bilen ylalaşmaýan bolsalar-da, barybir ikisem hasapçynyň öňden görüjiligini bilmediler. Hasapçy çynlakaý kynçylyga duş gelse-de, gizlenmedi, kimdir birini aýyplamady, çüýşä girjek bolmady ýa-da gaýadan özüni oklamady. Munuň deregine ol meseläniň bardygy bilen ylalaşdy-da, ony çözmegiň şowly usulyny oýlap tapdy. Isa bu hasapçynyň meseläni gören badyna, derrew şony çözmekde ünsüni jemläni üçin ony öwýär. Bu ýerde haýran galar ýaly näme bar? Haýal etmän çözülmegi talap edýän meselä duş gelenimizde, biziň hemmämiz çözgüdini gözlemekde ünsi jemleýärismi? Her neneň geň bolsa-da jemlemeýäris. Adamlar bilen näçe köp işledigimçe-de, agdyklyk edýän meýliň meseläni çözmäge synanyşmakda däl-de, oňa ýapyşmakda jemlenendigine köpräk düşünýärin. Aýdaly, adam durmuşda gidip barýar. Ol doly derejesinde bagtly. Ýöne birden asla garaşylmadyk ýagdaýda işi, nikasy, maşgalasy, gatnaşyklary, maddy ýagdaýy, ruhy ýagdaýy, fiziki saglygy islendik zat bilen baglanyşykly bolan çynlakaý meseleler bilen başyndan inýär. Onuň birinji garaýşy geň galmaklyk bolýar. Näme üçin hökman men? Bu planetada 6 milliard adam ýaşaýar. Näme üçin bu kynçylyk diňe meniň başymdan indi? Ol nalap we hemmelere özünde kynçylygyň bardygyny aýdyp ýörýär. Bu ýagdaýda özüniň özüni erbet duýýany oňa az bolýar. Tizara ol başyna bela inendigi baradaky nalasyny dostlarynyň hem goşulyp-goşulmajakdygyny görmek üçin olara-da jaň edip başlaýar. Ol edil Hudaý oňa näme bolýandygyny asla bilmeýän ýaly, dyza çöküp, jikme-jikden öz meselesini oňa gürrüň berýär. Ol muny edil çişdäki et kimin pikirinde gaýta-gaýta aýlaýar-da, ahyr netijesinde nebsi agyrjylar agşamda resmi çakylyk ugradyp başlaýar. Muňa onuň özi düşünýänçä, tutuş durmuş kynçylygynyň daşynda dolunýar. Ol ysmaz keseline duçar bolýar. Ol öz kynçylygynyň özüne ýeňmegine rugsat etme kararyna geldi. Şonuň üçin indi ony çözübem bilenok, öz durmuşynyň beýleki ulgamlarynda nämäniň bolýandygyna bolmalysy ýaly ünsem berip bilenok. Onuň özi öz kynçylygy boldy. Onuň bu mesele babatda hakykatdan-da etmeli bolan zadyndan, özüni onuň çözgüdini gözlemäge tutanýerli hem aýgytly bagyş etmekden başga hemme zady edenligi geň zatdyr. Hemme zady edip bolýandyr. Bir gezek şägirtleriň göwnüne Isa hormatlanylýan baý meşhur ýolbaşçylaryň halas bolup bilmeýändigini aýdan ýaly boldy. Eger bu hakykat bolsa, onda olarda özleriniň halas bolma mümkinçiligi juda az bolýar. Şol pursatda şägirtler entek giň gözýetime eýe bolan adamlar bolmandyklary sebäpli şobada bar umydyny ýitirdiler. Olar hiç hili çykalga görmediler. Halas bolmanyň olar üçin asla ýetip bolmajak zatdygy göze dürtülip durdy. Isa olara seredip, Oglanlar, Siz mamla. Adama käbir meseleleri çözmek mümkin däldir. Ýöne Hudaý üçin hemme zat mümkindir. Matta on dokuzynjy bap, 26-njy aýat diýýär. Size öz meseläňiz ýaşaýşyň özünden-de, Hudaýdan-da uly ýaly bolup görünýärmi? Bu beýle däldir. Hudaý siziň şu wagta çenli duş gelen ýa-da duş geljek meseleleriňiziň islendiginden deňeşdirip bolmajak derejede ýokarydyr. Her gezek öz meseläňiziň çözüp bolmaýan meseledigini aýdanyňyzda, Hudaýyň üstünden gülýärsiňiz. Hudaý üçin hemme zat mümkindir. Giň gözýetime eýe bolan adamlar hem biziň duş gelýän kynçylyklarymyza duş gelýärler. Ýöne olar öz kynçylyklarynyň özlerini ysmazlyga alyp barmagyna ýol bermegiň deregine, derrew onuň çözgüdini gözläp başlaýarlar. Olar islendik kynçylygyň peýda bolmagyna reflektor taýdan çalaja baş galdyrýan ýaly edip, Hawa, ýagdaý agyr, ýöne hiç bir kynçylygam Hudaýdan ýokary bolup bilmez. Şonuň üçin gorkup, ondan gaçjak bolup başlamagyň deregine geliň, çözgüdini tapmaga çalşalyň diýýärler. Giň gözýetime eýe bolan adamlar kynçylyklaryna ýan berip, olara öz durmuşyny tabyn etmegiň deregine Hudaýyň kömegi bilen köplenç olary çözmegiň usulyny tapmak başardýar. Gözýetim aňry ýany bilen wajyp bolan häsiýetdir. Ony ösdürmegiň üstünde hemmämiziňem ünsümizi jemlänimize degýändir. Sebäbi aslynda biziň tutuş durmuşymyz meselelerden, synaglardan, kynçylyklardan we lapykeçliklerden durýar. Eger siz öz kynçylyklaryňyza özüňizi doldurmaga ýol berýän bolsaňyz, onda geljegiňiziň ýagty boljagy gümanadyr. Siz käbir kynçylygyň, käte başga bir kynçylygyň üstünden barar ýörersiňiz. Siz bütin ömrüňizi pedaly gazap bilen aýlap we hapany näletläp geçirersiňiz. Eger başga bir tarapdan siz gözýetimiňizi ösdürmekde ünsüňizi jemläniňizde, Her gezek kynçylyga duş geleniňizde, haýyr etmän ony çözmegiň ýollaryny gözlemäge başlasaňyz, onda size diňe bir dürli hili lapykeçliklerden gaça durmaklyk başartman, eýsem, Hudaýyň özüne kömek sorap ýüzlenýän çagalaryna näçe akyldarlyk we döredijilikli ideýalar bermek isleýänine düşünersiňiz. Biz tiz-tizden Hudaýa doly baha bermän, Onuň gündelik meselelerimizi çözmekde özümize kömek etme ukybyna nähili şübhelenýäris? Birnäçe ýyl mundan ozal, ýygnanyşykdan soň bir aýal meniň ýanyma geldi. Men onuň eýýäm köp wagtdan bäri sussupesligini bildim. Şonuň üçin hem özüni nämäniň biynjalyk edýäni hakda ahyrsoňy gürrüň berip başlamagy üçin oňa ugrukdyryjy birnäçe soragy bermekçi boldum. Sen bilýärsiňmi, bu iş meniň ýüregime düşdi, diýip, ol aýtdy. Hawa, sen bu babatda näme edýärsiň? diýip, men soradym. Aý, bu ýerde hiç zadam edip bolmaýar, diýip, aýal jogap berdi. Bolýar. Beýle bolsa saňa öý işini bermäge rugsat et. Ýuwaşja, ýekelikde bolup biler ýaly ýer tap. Eliňe kagyz-galam al-da, öz meseläňi çözmesi mümkin bolan Bäş çözgüdi ýaz. Oňa başlamaga kömek etmek üçin men bäş çözgüdiň ýüzugra kelläme gelen ikisini oňa teklip etdim. Men şeýle edenimde, onuň gözlerinde peýda bolan keşbi äsgermezçilik bilen haýran galmagyň garyndysy entegem ýadymda. Bu aýal öz kynçylygynyň öňünde elini şeýle aşak goýberipdir welin, hatda ony çözmäge synanyşmak üçin hiç bolmanda bir zat edip biljekdigini eýýäm ýatdan çykarypdyr. Meseläni çözmegiň dört ädimi. Siziň, hawa-la, haý bilsin, hiç haçan hem meniň derdimde bolup görmändigi göze dürtülip dur-a. Eger meniň meselämi beýle aňsat çözüp bolýan bolsa, Men muny eýýäm başda ederdim diýmegiňiz mümkin. Onda näme, siziň derdiňizde bolmandygymy boýun alýaryn. Men siziň başlygyňyzy, aýalyňyzy, çagaňyzy, dostuňyzy ýa-da lukmanyňyzy bilemok. Ýöne edil siziň duş gelşiňiz we duş gelmeli bolşuňyz ýaly, adam nukdaýnazarynda çözmesi mümkin däl ýaly bolup görünýän agyr meseleleriňiziň käbirine duş geldim. Ýöne men nebsagyryjylaryň agşamyny çagyryp, öz kynçylygyma ýapyşmak islemeýärin. Şonuň üçin hem Hudaýyň merhemeti we başga adamlaryň kömegi bilen. nobatdaky kynçylyga duş gelip hereket edip başlaýaryn. Aşaky dört ädim indiki gezek çözmesi mümkin bolmadyk ýaly bolup görünýän meselä duş geleniňizde size-de kömek eder. Birinjiden, men Mattanyň Hoş Habarynda on dokuzynjy bap 26-njy aýatda ýazylan zady gaýtalaýaryn. Bu adam üçin mümkin däldir, ýöne Hudaý üçin hemme zat mümkindir. Men Mukaddes Ýazgynyň bu parçasyny bireýýäm öwrenipdim. Ýöne meniň ony öz ýolumda duş geljek her bir täze kynçylygymda ulanmagym gerek. Çözgüt mümkin däl ýaly bolup görnen wagtynda bu hakykat äpişgeden çykyp, uçup gitmäge jan edýär. Men şonda ony yzyna çekmeli we oňa berkden-berk ýapyşmaly bolýaryn. Hudaý meniň kynçylyklarymyň hemmesinden beýikdir. Ikinjiden, özümiň ýeke bolup biljek ýerime gidýärin. Şol ýerde hem men Mukaddes Ýazgynyň ýene bir aýadyny hiç zat oýlap tapmazdan, şol durşuna ulanýaryn. Ýakubyň hatynda, birinji bap, bäşinji aýat, Siziň biriňize akyldarlyk ýetmezlik edýän bolsa, ol hemmelere jomartlyk bilen käýemän berýän Hudaýdan dilesin, oňa berler diýilýär. Meniň düşen ýagdaýymda Hudaýyň bu wadany ulanjakdygyna özümi mejbur edýärin diýen ýaly. Eger şol pursatda maňa gürrüňsiz ynanyp bilmesem, onda özümi ynandyrýaryn. Men özüme, Men özüm bu wada hakykat bolup durýan ýaly alyp barýaryn diýýärin. Men Hudaýa, men gidip gezelenç etjek. Men seniň akyldarlyk sorap eden dogamy eşideniňi duýýançam, bu meseläni çözmekde kömek etjekdigiňe göz ýetirýänçäm gezelenç etjek. Käte gezelençler uzaga çekýär. Emma netijede men muňa ynanyp başlaýaryn. Üçünjiden, men özümi çözgütde jemleýän adamdyklaryny bilýän. Mesihdäki doganlarym bilen duşuşýaryn. Men diňe duýgudaşlyk edip bilýän adamlar bilen duşmak islemeýärin. Görgüli Bill, başyňa nähili bela inäýdi? Bu maňa o diýen bir kömek edip durmaz. Birazrak wagtlyk meniň özümi gowy duýmagym mümkin. Ýöne ertir ukudan oýananymda kynçylygyň hiç ýere gitmändigini, onuň edil ömrüme dowam edýän ýaly derejede uly bolup, ýanymda durandygyny görerin. Şonuň üçin men geçmişde edil şunuň ýaly meseläni nädip çözmelidiklerini özüme aýdyp biljek adamlar bilen duşuşmagy makul bilýärin. Dördünjiden, pesgöwünlilikde bolup, Hudaýa doga edip we Mukaddes Ruhuň öňünde aç-açan bolup, öz meselämi çözmekde iň gowy ýaly bolup görnen dört-bäş çözgüdi ýazýaryn. Soňra imandan dolup, Hudaýyň bir gapyny ýapyp, beýlekisini açjakdygyna, mümkin bolan çözgüt ýollarynyň has köprägini meniň üçin açjakdygyna ýa-da meniň meseläm çözülýänçä ýagdaýlary üýtgetmek üçin bir zat etjekdigine ynanyp, mümkin bolan çözgütleriň biri boýunça hereket edip başlaýaryn. Şol birinji ädimleri äden wagtymda gorkudan ýaňa sandyraýan wagtlarym az bolmaýar. Ýöne bu erbet ýagdaýyň içinde doňup galandan gorky içinde öňe ýöremegi makul bilýärin. Siziň nähili aragatnaşyklar, nika, maliýe, ruhy, duýgy ýa-da professional ulgamdaky kynçylyga duş gelendigiňiziň tapawudy ýok. Eger giň gözýetime eýe bolan adam bolmak isleýän bolsaňyz, onda hemişe çözgüt tapyp bilersiňiz. Hudaýda hemme zady edip bolýandygyny yglan ediň. Hudaýdan akyldarlyk bermegini soraň. Öz düşen ýagdaýyňyz hakda akyldar dostlaryňyzyň birnäçesi bilen gürrüň ediň. Çözgüdiň wariantlaryny ýazyň-da, imanda öňe gidiň. Siz çözgüt ýoluna düşen badyňyza durmuşyňyz gudrat bilen üýtgär. Çuňlugy görmek. Gözýetim, elbetde, diňe meseleleri çözmek üçin niýetlenen däldir. Görşe berilýän ikinji kesgitleme şeýle, Gözýetim, bu başga adamyň durmuşynda beýlekileriň nazaryndan gizlin bolan zady görme ukybydyr. Giň gözýetime eýe bolan adamlar göze görnüp duran zadyň içini görme ukybynyň we adamlary belli bir hereketleri etmäge mejbur edýän zatlara düşünmäni başarmanyň jomartlyk bilen sylaglanylýanyny bilýärler. Biziň köpimiz birek-birekde göze görnüp duran zady görme ukyby bilen täsin ýagdaýda sylaglanypdyrys. Ol gaty tekepbir. zehinli ketjal ýa-da özüni görkeziji diýip siz aýdýarsyňyz. Dostlaryňyz hem munuň bilen ylalaşýarlar. Hawa, bizem muny gördük. Siz biri-biriňize ýylgyryp seredýärsiňiz-de, ikitaraplaýyn täsin duýgurlygy kanagatlanma bilen belleýärsiňiz. Ýöne siziň gören bu zatlaryňyzyň hemmesi göze görnüp duran zatlardyr. Giň gözýetime eýe bolan adamlar göze görnüp duran bir zat bilen kanagatlanmaýarlar. Olar üçin bu örän ýönekeý. Olar göze görünýän zatlaryň içine seretmek we şol adamda diňe özüne mahsus bolan üýtgeşik bir zady gözlemäge çalyşýarlar. Olar adamyň hereketlerine hemralyk edýän ýürege, häsiýete, umyda we gorka seredýärler. Isa Simuna at beren pursatynda giň gözýetimli bolmagyň göreldesini görkezdi. Beýlekileriň Simunyň durmuşynda gören zatlarynyň bary onuň hyjuwly gaharjaňlygydy we gorkaklygydy. Emma Isa üstki gatlagy ýokary galdyryp, başga hiç kimiň görüp bilmejek gaýratyny görkezdi. Simun özüniň hem pikir etmedik bir steržnyna, güýjüne eýedi. Şonuň üçin Isa oňa Petrus adyny berdi. Bu at grekçe gaýa ýa-da sütün, ýagny beýik binanyň düýbüne bolmaga ýaramly bolan bir zady aňladýar. Isa, Men ýygnagymy bu gaýanyň üstünde guraryn. Dowzahyň derwezeleri oňa garşy durup bilmez. Matta on altynjy bap, on sekizinji aýat diýdi. Isa muny aýdan wagtynda beýleki şägirtleriň ýüzlerinde peýda bolan haýran galmany göz öňüne getirip bilýärsiňizmi? Ýöne şeýle-de bolsa Petrus şol sütün, Galatýalylar, ikinji bap dokuzynjy aýat, hemmeleriň sylaýan lideri we Rimdäki ýygnagy esaslandyryjy boldy. Onuň ýolbaşçylyk edýän işinde Isanyň aýanlygy bar. Onuň islegi we taýýarlygy aýdyň zada, ýüzleý zada, onuň häsiýetiniň ähli endiklerine hakyky maksat bilen seretmekdir. Maňa Süleýmanyň pähimleri kitabynyň bir parçasy gaty ýaraýar. Maslahat ynsanyň ýüreginde çuň suw ýalydyr. Düşünjeli adam bolsa ony çekip çykarar. Ýigriminji bap, bäşinji aýat. Hudaýyň keşbinde ýaradylan adamlaryň hemmesiniň ýüreklerinde ajaýyp bir zat bar. Ýöne giň gözýetime eýe bolan adamlaryň birine şony tapyp, ýüze çekip çykarmak gerek. Giň gözýetime eýe bolan adamlara başga adamlaryň durmuşynda ýerine ýetirmeli bolan wajyp tabşyryk berlendir. Olar göze görnüp duran zadyň arasyndan seredip, kölegede gizlenen zady görmelidirler, Hudaýyň özüniň şol ýerde ýerleşdiren ajaýyplygyny ýüze çykarmaga çalyşmalydyrlar. Biz gözýetimi giň bolan ene-ata, Hudaýa gyzgyn doga etmäge taýýar bolan, çagasyna düşünmek üçin jan çekýän, olaryň aýratynlygyna düşünmek we ony ýokary götermek üçin öz çagalary bilen wagtyny geçirýän ejelere we kakalara mätäç. Biz giň gözýetimli är, aýala gaty mätäç. Biziň köpimiz göze görünýän zada berk ýapyşmagy gowy görýäris. Bize üstki gatlagy aýryp, ýanýoldaşymyzyň kalbynyň çuň ýerinde gizlenen hazynany tapýançak, ony gözlemek gerek ahyryn. Biz öz işgärlerine hakyky diri adamlar hökmünde daraýan we olara laýyk gelýän ýumuşlary buýurmak bilen olaryň aýratyn ukybyny hasaba almaga çalyşýan giň gözýetimli telekeçilik liderlerine mätäç. Biz öz ýygnaklarymyzda giň gözýetimli halypalara Mesihdaky bäbekleri çaýkanyp yranmalarynyň we büdremeleriniň arasyndan görmäge ukyply bolan we Men gaýrat görýärin, şonuň üçin ony ýüze çykarjak diýmäge ukyply bolan kämil mesihilere mätäç. Biz, şeýle hem Mesihe tizräk gelmegine seredip, görsene, Mesihiň üýtgediji güýji bu adamyň durmuşynda näme edýärkä diýen şaýatlara mätäç. Munuň ýaly görşi, üstki gatlagyň göze görnüp duran zadyň arasyndan seredip, adam kalbynda hakykatdan nämäniň bolup geçýändigini görmäge ukyply bolan görşi ösdürmek mümkindir. Munuň üçin wagt adamyň häsiýeti baradaky oýlanyşykly pikirlenme üçin, pikirlenip gürleşmek üçin içki zada düşünmegini diläp doga etmek we hemme zadyň pikirini asudalykda etmek üçin wagt gerek. Munuň üçin batyrlyk hem gerek, sebäbi Mukaddes Ruhuň ol adamda başga hiç bir adamyň görmedik zadynyň bardygyny. Aýtmaga sizi ruhlandyrmagy mümkin. Hudaýyň gözi bilen görmek. Häzir bolsa men size üçünji kesgitlemäni teklip etmek isleýärin. Muny düşündirmek meniň üçin hemmesinden kynrak bolar. Sebäbi bu kesgitlemä laýyklykda giň gözýetim meniň Reb bilen gatnaşyklarymda öz seslenmesini tapýar. Men munuň nähili işlenýändigini anyk aýdyp biljek däl we ony nädip işjeňleşdirmelidiginem mydama bilip duramok, ýöne giň gözýetimiň bu görnüşiniň aňry ýany bilen wajypdygyny bilýärin. Gözýetim, bu özüňizi Hudaýa bagyş etme kararyna gelen ýagdaýyňyzda Onuň öz üstüňiz bilen etmegi planlaşdyrýan zadyna ýüzugra göz aýlap bilme ukybydyr. Bu Hudaý tarapyndan berilýän ukypdyr. Bir gezek Hudaý Musanyň ýanyna gelip, Maňa ýerine ýetirmesi aňry ýany bilen wajyp bolan, şol bir wagtyň özünde-de örän kyn tabşyrygy ýerine ýetirip biljek lider gerek. Bu meniň adamlarym üçin edilmeli wajyp işdir diýdi. Musa gorkudan ýaňa sandyrap, Ine men, ýa Reb, meniň doganymy iber, ol zehinli adam, ol özünde täsir döredip bilýär diýýär. Bu pursatda Musada özüni Hudaýyň nähili ulanyp biljekdigi babatda hiç hili görüş ýokdy. Men Musa düşünýänligimi boýun alýaryn. Özüme aýnada seredip, men asla Hudaýyň gudrat görkezmek üçin ulanyp biljek oglan däl diýýärin. Meniň durmuşym beýiklik üçin asla niýetlenen däldir. Meni dramanyň aurasy asla gurşap alan däldir. Gaýtam, wagtymyň aglaba böleginde özümi iň adaty adam ýaly duýýaryn we özümiň nähilidir bir ähmiýetim bir barmyka diýip ýygy-ýygydan pikir edýärin. Ýöne käwagt Rebbe tarap öwrülip ünsümi Onda jemlänimde, Mukaddes Ruh maňa, Haý bele, gözleriňi aç! Seniň gözýetimiň nirede? Hawa, sen ähmiýetsiz, ýöne Hudaý ähmiýetlidir. Sen Onuň üçin wajypsyň. Näme üçin sen öz wagyz edýän zadyňa ynanmaýarsyň? Akyldarlary utandyrmak üçin akyldar dällere we ejiz adamlara ulananda Hudaý lezzet alýar. Hudaý güýçlüleri haýran galdyrmak üçin ejizleri ulanmagy gowy görýär. Eger sen hemme zadyň mümkindigine ynansaň, onda Ol seni ulanmak islärdi, diýip gulagyma çawuş çakýar. Bu juda tiz-tizden bolýar diýip biljek däl. Belki seniň durmuşyňda Hudaýyň özüňe, Men seni aýratyn usulda ulanmak isleýärin, täze ugurda hereket etmäniň wagty geldi, men seniň edýän işiňi çalyşmagyňy, instituta gaýdyp gelmegiňi, instituty taşlamagyňy, gulluga başlamagyňy, täze dostlar tutunmagyňy, mümkinçilikden peýdalanmagyňy, bu işe girmegiňi ýa-da missiýa ugramagyňy isleýärin, sebäbi sen meniň üçin wajypsyň. Sen babatda meniň beýik planlarym bar. Men seniň üstüň bilen işlemek isleýärin. Eger sen gözleriňi açyp, daňyňy atarsaň, men seni ulanjak diýen pursaty bolandyr. Şol pursatda ýüregiň sandyrap başlandyr. Senem, belki bu Hudaýyň sesidir diýensiň. Ýöne soň ýyldyzlara seretmegiň deregine sen ýene gözenegi görensiň. Bu hakykaty ýatladyjy metalyň öňünde sen diňlemekden boýun towlap, gulaklaryňy ýöne bir elleriň bilen ýapansyň. Sen Hudaýyň ruhuny öçürdiň. Sen, gowusy öz kameramda galybereýin diýip pikir edýärin diýensiň. Hudaýam muňa gynanandyr. Men senden özümiň taýýar bolmadyk zadymy etmegiňi sorap biljek däl. Men has açygrak bolup, mydama, Hudaýym, ine men. Meni ulan, meni ugrukdyr. Eger sen meniň durmuşym üçin geň bir zat taýýarlan bolsaň, onda maňa bil baglap bilersiň. Men seniň yzyň bilen giderin we munuň üçin elimden gelenini edip, bar zady titreme bilen, ýöne saňa ynanyp, iň gowy derejede ederin. Men gözenegi däl-de, ýyldyzlary görmek isleýärin. Men görüşde ösmek isleýärin, diýmäge taýýar bolmak isleýärin. Bäşinji bölüm. Sabyrlylyk. Hemme zady taşlamak isläniňde, öňe gitmegi dowam etdirmek. Eger siz öz durmuşyňyzyň soňky on ýylyna seretseňiz, öz pikiriňizçe bu işi biderek ýere taşlandygyňyzy, indi muňa ökünýändigiňizi görýärsiňizmi? Belki siz mekdebi, instituty ýa-da başga bir okuw jaýyny gutarmandygyňyza ökünýänsiňiz. Belki siz wokzal, tans bilen meşgullanmagy goýanyňyza, pianino çalmagy ýa-da konkida typmagy öwrenmäniňize ökünýänsiňiz. Belki siz kwalifisirlenmedik, pes aýlykly bolsa-da, öňe süýşmäge we üstünlik gazanmaga peýdasy bolan işde galmandygyňyza ökünýänsiňiz. Belki siz şu wagta çenli-de birinji ýanýoldaşyňyz bilen gatnaşyklaryňyzyň üstünde işlemeli ekendigiňiz hakda pikir edýänsiňiz. Belki araňyzda birinji düşünişmezlik peýda bolan badyna bes edilen dostlugy saklap bilmändigiňizde ökünýänsiňiz. Belki-de siz bir wagtlar Hudaýdan gidendigiňizde ökünýänsiňiz. Biziň köpimiz şowsuzlyklarymyz hakda ýagdaýlaryň özümizi mejbur edişinden artyk pikir etmezlige synanyşýarys. Mukaddes Ýazgynyň özem bize geçmiş bilen ýaşamaly däldigini teklip edýär. Filippililer, üçünji bap, onjunjy-on dördünji aýada serediň. Şeýle-de bolsa, wagtal-wagtal nämedir bir zady taşlama kararyna gelenimizde, ýygy-ýygydan tölemeli bolýan ýokary tölegimiz hakda pikir edeniňe we muňa düşüneniňe degýändir. Bir wagtlar nämedir bir zady ýa-da kimdir birini taşlamaly bolandyklary sebäpli telim adamlaryň durmuşy ýara yzlaryndan we agyrly ýaralardan doly. Biziň köpimiz yza nazar aýlanymyzda, başymyzy ýaýkap, özümizden näme üçin men beýle aňsat boýun boldumkam diýip soraýarys. Munuň jogaby göze görnüp dur. Öňe gitmegi we sydamagy dowam etdireniňden, hemme zady taşlanyň gaty aňsat. Her gün ýürege düşen gamlary gaýtalamagyň deregine, köçä gidip oýnanyň aňsat bolýar. Agşamky mekdebe gidip, okuwy dowam etdireniňden, agşamlaryna telewizoryň öňünde oturanyň aňsat bolýar. Oturyp dawalary çözmäge çalşanyňdan, jedel turup başlan wagty otagdan çykanyň aňsat. Ýekşenbe gününiň ertirinde düşekden çykyp, maşgala agzalarynyň hemmesini goýuryp we geýindirip, maşyn dyknyşygynyň içinden geçip, ýygnaga gideniňden, diwanyň üstünde halatly oturyp gazet okanyň we kofe içeniň aňsat. Hudaýyň öňünde baş egip, Oňa jylawyňy bereniňden we boş hysyrda galman, sabyrlylyk bilen, käwagt hem sabyrsyzlyk bilen Onuň özüňizi ugrukdyranyna garaşanyňdan durmuşyňy öz isleýşiň ýaly dolandyranyň has aňsat. Her gün agyryly tabyn bolma prosesiniň içinden geçeniňden Isa Mesihiň yzyny eýermegi taşlamak hem aňsat. Beýdip çydap ýöreniňden, hemme zat taşlanyň hemişe diýen ýaly aňsat bolýandygyny biz boýun almalydyrys. Ýöne adatça, nämedir bir zat taşlamaklyk bizden ummasyz töleg alýar. Şonuň üçin köpimiz şu wagta çenli juda ir boýun bolanymyzyň tölegini töläp ýörüs. Birinji baýrak, sabyrlylyk. Göz öňüne getiriň, Illinoý ştatynyň Baş lotereýa uprawleniýesi Pesah hepdesi wagtynda, ýagny umumy pikire laýyklykda, adamlaryň pula garanda Mesih hakda köp pikir edýän wagtynda baş baýrak hökmünde birnäçe million dollar däl-de, häsiýeti goýýar. Şonda petek kassalaryndaky nobatlar adatdakydan az bolýar. Ýöne bu gezegem müňlerçe adamlar birnäçe dollar töläp, utuş kombinasiýasyny jadylama synagyndan el çekmediler. Utan belgini yglan etmegiň wagty gelende, sabyrsyzlykdan ýaňa ot alyp duran müňlerçe radio diňleýjiler we teletomaşaçylar haýsydyr bir 45 ýaşda saçy düşüp başlan bir adamyň sabyrlylyk atly doly kämilleşen häsiýeti utandygyny eşidýärler. Ine-de ol, oňa German diýeli, öňe çykyp, aňry ýany bilen bagtlysyran bolýar. Şeýdip ol iki günüň dowamynda telekameralaryň we habarçylaryň soraglarynyň obýekti bolýar. Soňra bolsa özüniň ullakan söwda merkezleriniň birindäki işine gaýdyp barýar. Şeýdibem hemmeler ony unudýarlar. Indi bolsa geliň, on ýyl geçenden soň onuň işleriniň nähili barýandygy we nähili ýaşandygy bilen gyzyklanalyň. Biz ondan. baş baýrak hakda soranymyzda, onuň uludan ýylgyranyny görýäris. Soň hem ol, Bilýärsiňmi, şol wagt men muňa asla ynanmazdym. Has takygy aýtsam, bir zady boýun almalydyryn. Men şol pursatda gaharlydym, sebäbi durmuşymda ýekeje gezek dogry sanlary bilmek başartdy. Munuň üçin ýedi million dollarlyk çek almagyň deregine haýsydyr bir häsiýeti aldym. Şol wagt men 44 ýaşymdadym. Özümem entegem pes aýlyk alýardym. Sebäbi hiç bir ýerde saklanyp bilmeýärdim. Men mydama ýokary çekilmegimi, aýlygymyň mydama ýokarlandyrylyp durulmagyny isleýändirin öýdýärin. Şol sebäpden hem iş agyr düşüp başlanda işden gidýärdim, diýýär. Ýöne, sabyrlylygy alanymdan bäri hemme zat üýtgedi. Men bir ýerde on ýyllap işläp özüme tabşyrylan zatlaryň hemmesini aňry ýany bilen gowy etdim. Meni gulluk basgançagynda birnäçe gezek ulaltdylar. Indi men menejeriň kömekçisi. Mundan başga-da men instituta gaýdyp bardym-da, iki ýyllap agşamyna okap, ýokary bilim aldym. Men ozal hiç haçan beýle edip bilmeýärdim. Okuwymy bolsa birinji kursda taşlapdym. Emma indi men okamagy dowam etdirdim. Sebäbi meni sabyrlylyk gurşap aldy. Indi men diplomyma diýseň guwanýaryn. Men lotereýa utan wagtymda hereket etmegini bes etdiripdi diýen ýaly bolan maşgala durmuşymyň üstünde hem zähmet çekmek üçin sabyrlylyk görkezdim. Indi bolsa ine, birnäçe ýyldan bäri aýalym ikimiziň hemme zadymyz gowy. Şol pursatda men Hudaý bilen arany kesmäge taýýardym. Ýöne öz gözeglerimi iň başyndan başladym. Şonuň üçin hem tolgundyryjy we göwnüň göteriji ruhy durmuşymyň bardygyny aýdyp öwünip biljek. Indi ömrümde birinji gezek özümi ozal asla görmedik duýgy bilen gaty gowy duýýaryn. German mundan artyk gürläp bilmedi. Sebäbi sesli aragatnaşykda ony çagyrdylar. Ýöne interwýunyň ahyrynda ol yza bolup geçen zatlara nazar aýlamda, Bir zada düşünýärin. 7 million dollar maňa diňe her gezek bir zady taşlamak islänimde taşlamagy dowam etdirme mümkinçiligini bererdi. Bu belki mertebämi, belki-de ömrümi weýran etmeklige alyp barardy. Emma indi welin, sabyrlylyk atly zada eýe bolanymdan soň, ol meni üstünlikli, bagtly adama öwürdi diýip sözüniň üstüni ýetirýär. Döwür, şu ýerde we häzir. Ýakubyň hatynda, birinji bap, on ikinji aýat, Synaga çydaýan adam bagtlydyr. Sebäbi ol synagdan geçenden soň, Rebbiň özüni söýenlere wada eden ýaşaýyş täjini alar diýip ýazylypdyr. Biz kynçylyklardan nähili hem bolsa bir ýol bilen gaça durmaga çalyşmak üçin ençe güýç hem gaýrat sarp edýäris. Her hili betbagtçylyklar we bela-beterler bize kuwwatly ýarag bolup durýan sabyrlylygy döretmäge kömek edýär. Ýöne batyrlyk, tertip-düzgünlilik we gözýetim bilen bilelikde meniň howp astyna has köp düşen häsiýetler sanawymyň sanyna girýär. Sebäbi siz bilen bize şu ýerde we häzir döwründe ýaşama bagty miýesser etdi. Häzirki zaman dünýäsinde ýaşaýandygymyz üçin biz gyssanmaç uçuşy, gyssanmaç üstünligi, gyssanmaç ösüşi, gyssanmaç kararlary, nikada gyssanmaç bagty, hatda gyssanmaç ruhy ösüşi talap edýäris. Eger öz tamalarymyz gyssanmaç ödelmese, Bizde hemme zady taşlamaga gaty güýçli isleg döreýär. Bu 45 ýaşamadyklara has-da mahsusdyr. Altmyşynjy ýyllarda bizi häzirki nesil diýip atlandyrýardylar. Ol wagtdan bäri az zatlar üýtgedi. Şonuň üçin biz işimizi, bilim programmalaryny taşlamaga, gatnaşyklary kesmäge we ruhy gözlegleri bes etdirmäge howlukmaçlyk hem wagtyndan öň howlukýar. Hatda mesihi bolsagam, biz Hudaýyň missiýasyny barlap görmänkäk, köplenç, ondan ýüz öwürýäris. Biziň gowşak erkli adama juda tiz öwrülýändigimiziň sebäbi. sabyrlylyk düzgünine düşünmeýändigimizdedir. Ýöne biz durmuş synaglaryna duş gelenimizde, olaryň içinden geçip biler ýaly sabyrlylyk zerur zat bolup durýar. Sabyrlylyk batyrlyk üçin sowgat rolunda çykyş edýär. On bäş munduň dowamynda batyrlygyň çogup çykmasy elbetde gowy zat, ýöne barybir bu soňuna ýetmek üçin ýeterlik däldir. Sabyrlylyk tertip-düzgünlilige we çydamlylyk berýär. Soňa goýlan sowgat düzgünine düşünmek örän wajypdyr we öňünden karara gelmegi-de başarmak gerekdir. Ýöne bu zatlaryň hiçisem bir gezeklik, ýekeje gezek ulanylýan bolmaly däldir. Sabyrlylyk siziň gözýetimiňizi hakykata öwürýär. Onsuz gözýetim boş syýkylykdan başga hiç zadam bolmaz. Sabyrlylyk beýleki häsiýetleriň hemmelerinden iň hökmansy we zerury bolup durýar. Ýöne siz ony hiç haçan hem lotereýada oýnap bilmersiňiz. Siz ony satyn alyp we söwdalaşyp bilmersiňiz. Onda ony nädip ösdürmeli? Taşlamak islän wagtyňyzda. Hemme zat taşlamak islän wagtyňyzda hem öňe gitmegi öwrenseňiz, sabyrlylygy berkidýärsiňiz. Eger siz ylgawçy bolsaňyz, onda munuň nämedigini bilýänsiňiz. Adatça ýigriminji öwrümde öýkeniňe hiç hili howa galmadyk, aýaklar agyrlaşyp, bokurdagyň guranda, aklyňyz bolsa Saklan! Bes et! Saňa ýene bir öwrüm, ýarym öwrüm ylgamak, hatda ýekeje ädim ýöremek hem gerek däl diýip gygyranda, özgerişik pursaty bolýar. Şol pursatda size mundan aňry gitmek asla mümkin däl ýaly bolýar. Bu soňky fiziki nokat bolýar. Iş ýeriňizde basyş güýçlenen pursatynda, soňky möhletiň gelmegine çenli juda az galanda hem muňa meňzeş zat bolup geçýär. Güýjüňizde baryny edip işlemeli bolýandygyňyz sebäpli baş aýlanmazyny duýan wagtyňyzda, birden iş otagyna başlygyňyz girýär-de, garşy çykylma çydam edip bilmeýän äheň bilen gürläp, siziň öňüňizde täze ýumşy goýýar. Siz, Ine boldy. Men mundan artyk muňa çydam edip biljek däl. Häzir gitjek-de arza ýazyp, başlygyňy stoluň üstünde oklajak, soňam gitjek diýip pikir edýärsiňiz. Bu professional soňky nokat. Ýanýoldaşyňyz bilen şol bir tema boýunça onunjy gezek jedelleşmeli bolanyňyzda hem şeýle bolýar. Siz ikiňiziň araňyzda güýçli ylalaşmazlyk peýda bolýar-da ulalýar. Hepde geçdigiçe lapykeçlik artýar. Soň şonuň ýaly pursatlaryň birinde adamyňyz soňky damja boljak jadyly sözi aýdýar. Siziň duýgularyňyz dolup-daşyp başlaýar. Aňyňyzdaky we teniňizdäki zatlaryň hemmesi Besdir! Boldy! Hany alsana! Gidip aklawça jaň etjek, ýene çydam etmäge synanyşanyňa degjekmi diýip gygyrýar. Bu pursatda siz maşgala durmuşyňyzda soňky nokada baryp ýetýärsiňiz. Gowy häsiýet edinjek bolanyňyzda hem şeýle bolýar. Siz uzak wagtyň dowamynda belli bir günä garşy çykyp ýörýärsiňiz. Şonda özüňize perwaýsyz seretmeýän kimdir biri bu işiňiz üçin siziň üstüňizden gülýär. Siz özüňizden, eger hemmeleriň perwaýyna-da bolmaýan bolsa, onda göreşi dowam etdirmek nämä gerek diýip soraýarsyňyz. Näme üçin siz bu agdyklyk edýän ahlagy başyna goýbermeli dälmişiňiz? Şu pursatda siz ahlak ulgamyndaky soňky nokada ýetýärsiňiz. Şeýle ýagdaý siziň Hudaý bilen gatnaşyklaryňyzda hem bolup bilýär. Hudaý siziň durmuşyňyzyň üstünde zähmet çekdi. Şol sebäpden hem siz wajyp üýtgeşmeleriň az sanlysyny başdan geçirmediňiz. Siz Onuň özüňizi dogry ýoldan alyp barýandygyny bilýärsiňiz, ýöne bir pursatda öz pikiriňize görä Ol ýerine ýetirip bolmajak ýumşy buýurýar, şeýdibem siz Hudaýa ýa özüňize bil baglajagyňyzy bilmeýärsiňiz. Başga hiç kimem şeýle etmeýär. Hudaýa ynanyp, köre-körlük bilen gidýän akmak diňe menmi diýip pikir edýärsiňiz. Soň siz şowsuzlyga uçraýarsyňyz. Adamlar tarapyndan ret edilmelere ýa-da gülkülere duş gelýärsiňiz. Şonuň üçin, ine bolany, Hudaý. Indi ýekeje ädimem ätjek däl. Sen meniň edip biljek zadymdan artyk soraýarsyň diýersiňiz. Şu pursatda siz ruhy ulgamda soňky nokada ýetýärsiňiz. Ine, ahyrsoňy ýeňilleşdi. Siziň nokada çenli baryp biljek başga-da köp ulgamlary bilim ulgamy, duýgular ulgamy, fiziologiki we aragatnaşyklar ulgamy bardyr. Edýän zatlaryňyzyň hemmesinde siz irde-giçde diňe üstüňizden sowlup, özüňizi günüňize goýmagyň süýji pursaty hakda pikir etjek wagtyňyz bolar. Ata-babalarymyzyň döwründe munuň ýaly hemme zady taşlap gitme islegi utançly zat hasaplanypdyr. Ýöne bu gün ol tersine, ýokary tutulýar we abraýly bir zat hasaplanylýar. Belki, sabyrlylyga gowy dramanyň baş gahrymany bolma bagty berlen däldir. Ýöne telegepleşigiň hemme zady taşlap, ýan beren üçin bir adamy öwşüni görenimde, göni ganym gaýnaberýär. Ekrana serediň, işde dartgynly ýagdaý, işçi başlyk bilen jedelleşýär. Nerwiler soňky derejesine çenli dartgynly, muňa howsalaly saz hem ýardam edýär. Kamera işçiniň dartgynly ýüzüni uludan görkezýär. Şu pursatda saz kesilýär-de, aralaşan ümsümlikde ol Men gidýärin diýýär. Işçi uly goh bilen ylgap çykyp barşyna, yzyndan gapyny tarkylladyp ýapan wagtynda sazyň jemleýji akkordlary eşidilýär. Gepleşigiň hemaýatkäri piwony ýa-da sakgyjy görkezip reklama edýänçäler, tutuş ýurduň tomaşaçylary gernip, Menem günleriň birinde başlygymy şeýle etmek isleýärin. Men prožektorlaryň ýagtysy, köp adamly auditoriýanyň el çarpyşmasy, sazyň sesi we depregiň gümmürdisi astynda gitmek isleýärin. Ýene üns ekrana berilýär. Bu gezek är-aýal jedelleşýär. Dartgynlylyk artýar. Gaharyň çür depesinde bolany üçin aýal adamsynyň ýüzüne urýar. Elbetde, bu pursatda tarelka urlan ýaly ses ýaňlanýar. Ol ökjeli köwşünde çalaja büdräp, edil öňki gepleşikdäki gahrymanyň edişi ýaly, ylgap çykyp barşyna yzyndan gapyny tarkylladyp ýapýar. Şu pursatda ýurduň aýallarynyň ýarsy, Ine, men näme etmek isleýärin. Jeren, öz oýnawaçlaryňy al, ýör kakaň bilen gepleşmäge gideli. Bu gezek men ony gitmäge mejbur ederin diýýär. Bu gepleşige seredip oturanymyzda, Biz indi bu erkegiň işsiz galandygy, aýalyň aýrylyşandygy, Jerenjigiň bolsa kakasyz galandygy hakda ýekeje sekunt hem pikir etmeýäris. Biziň bar görýän zadymyz bir hili bir jady, soňundan gapyny tarkylladyp gitmek üçin haýsydyr bir adalatyň dikeldilen süýji pursaty. Ýöne Hudaýyň hakykaty göze görnüp duran gymmatlyklarymyzyň içinden parran geçýär. Onuň hakykaty bize düýbünden başgaça gürleýär. Çydam edýän adam bagtlydyr. Ýakup, birinji bap, on ikinji aýat. Soňuna çenli çydan adam halas bolar. Matta, 24-nji bap, onjunjy aýat. Prožektoryň ýagtysy we saz gidýänler üçin ýaňlanman, indiden beýläk ýekeje ädim hem ädip bilmejek ýaly bolup görünse-de, dişini gysyp, Hudaýyň kömegi bilen men soňuna çenli gitjek diýenler üçin ýaňlanýar. Şu pursatda gökdäki hor aýdym aýdyp başlaýar. Gögüň prožektorlary hem olaryň ýoluny ýagtyldýar. Şonuň ýaly pursatda siz bilen meniň ýaly adaty adamlar Hudaýyň nazarynda adaty bolmadyk adamlar bolýarlar. Bu pursatda arkamyza köp adamlaryň kakmazlygy mümkin. Elbetde siz perişdeleriň aýdymyny eşitmersiňiz we gögüň prožektorlarynyň ýakyp barýan gyzgynyny duýmarsyňyz. Ýöne siz Reb bilen ýöreseňiz, onda şu pursatda Mukaddes Ruhuň gulagyňyza Hudaýyň güýjüne bil baglaýanlar, synaglara döz gelip, öňe okdurylýan adamlar bagtlydyrlar, sebäbi olar ýaşaýyş täjini alarlar diýip pyşyrdaýanyny eşidersiňiz. Öňe okdurylmak. Eger siz bu gün soňky nokada baryp ýeten bolsaňyz, saklanyň-da, ýan bermezden we özüňizi ýeňen adam hökmünde yglan etmezden öň tölejek tölegiňizi ünsli sanaň. Ýan berip gitmeklik asla netijeli zat däldir. Bu isleg häsiýetiňi ösdürýän däldir. Hudaý muny ak pataly zat hasaplamaýar. Köp ýagdaýlarda siz muňa bütin ömrüňize ökünersiňiz. Ýöne soňky nokada ýetip, soňra hem Hudaýyň güýjüne bil baglap, öňe okdurylanyňyzda öz durmuşyňyzda sabyrlylygy berkidýärsiňiz. Belki, bu gün siz işiňizde soňky nokada baryp ýetensiňiz. Siz bir pursatlyk kanagatlanmany, öňe gitmäni we ähli talaplaryň ýerine ýetirilmegini isleýärsiňiz. Ýöne hiç zat alyp bilmeýärsiňiz. Siz näme, gözleýän zadyňyzy başga ýerden taparyn diýip, çynyňyz bilen pikir edýärsiňizmi? Geçen hepdede işdeşlerimiň biri maňa, Şu ýerden eýýäm az bolanda 50 gezek gitmek isledim. Hudaýyň güýji bilen şeýle etmänime gaty begenýärin. Sebäbi häzir men arzuw eden wagtlarymdakam has köp ak pata, has köp kanagatlanma, has köp şatlyk duýýaryn. Men gitmän galanyma diýseň şat diýdi. Belki-de siz eýýäm öz nikaňyzdan ýüz öwürmäge taýýarsyňyz. Men boýun almaga gaty utanýaryn, ýöne käwagt, aýratynam, maşgala durmuşymyzyň başlarynda bu wariant meniň üçin gaty özüne çekiji bolupdy. Ýöne Laýunyň bu ýerde günäsi ýokdy, siz maňa ynanaýyň. Bagtyma Hudaý rehim etdi. Töweregimizdäki adamlar bize öz kynçylyklarymyzyň üstünde işlemegi maslahat berdiler. Mukaddes Ruh hem içimizde adatdan daşary usul bilen işledi. Indi biziň maşgala durmuşymyzy Hudaýyň düzedişleri berenine, artykmaç zatlary gyrkyp aýranyna, arassalanyna we döredenine degýän durmuş hökmünde atlandyrmak bolýar. Käwagt men Laýona seredýärin-de, Eý, Hudaý, eger şol wagt maşgalamy bozmaga razy bolan bolsam, men iň akmak adam bolardym diýýärin. Belki siz ruhy taýdan ýykylmanyň bosagasynda duransyňyz. Siz eýýäm birnäçe hepdeden, aýdan, hatda ýyldan bäri hem ýygnaga barýarsyňyz. Ýöne Isa Mesihiň kimdigi şu wagta çenli-de size mälim däl. Siz entegem Hudaýa doga edeniňizde, näme üçin sizi hiç kim eşitmeýän ýaly bolup durka diýip pikir edýärsiňiz? Siz entegem näme üçin özüňiziň beýlekileriň duýýan zatlaryny duýmaýandygyňyz hakda pikir edýärsiňiz? Şeýle-de bolsa Hudaýyň Sözi Onuň barlygyny, Özüni agtarýanlary sylaglajakdygyny Ýewreýler on birinji bap altynjy aýatda aýdýar. Meni agtararsyňyz, Bütin ýüregiňiz bilen agtaran mahalyňyz meni taparsyňyz. Şonda men size tapylaryn. Muny Reb aýdýandyr. Men siziň öňki abadançylygyňyzy dikelderin, sizi kowan ýerlerimiň baryndan we ähli milletleriň arasyndan yzyňyza ýygnaryn. Muny Reb aýdýandyr. Men sizi nireden sürgün eden bolsam, şol ýere hem gaýtaryp getirerin. Ýermeýa, 29-njy bap, onjunjy, on dördünji aýatlar. Bu wadalar size-de degişlidir. Belki-de siz Rebde eýýäm köp ýyllardan bäri bolup, göreşden ýadansyňyz. Öz durmuşyňyzy Mesihiň durmuşyna meňzeş etjek bolup jan çekmeden ýadansyňyz we ýolbaşçylygyň jogapkärçiliginden we agyrlaryndan ýadansyňyz. Kürsä arkaňyzy berip hemme zady ýatdan çykarma we ýolbaşçy ýa-da hyzmatkär däl-de, ýöne bir ýönekeý synçy bolma perspektiwasy nähili size özüne çekiji bolup görünýär. Ýöne siz dogrudanam ençe adamlaryň durmuşyna ýetirip biljek täsiriňizi Hudaýyň şöhraty üçin, öz öňüňizde gulluk üçin açylan mümkinçilikleriň hemmesini çalyşmak isleýärsiňizmi? Belki siz şeýle köp sanly soňky nokatlara duş gelip, hatda janyňyza kast etme hakda hem çynlakaý pikirlenmeli bolansyňyz. Ýöne düşüniň, özüňize kast etmeklik bu jogap däldir. Hudaý siziň kynçylyklaryňyzyň hemmesinden-de beýikdir. Çözgüt, siziň durmuşyňyz täze ugra gönügip biler ýaly, Hudaýyň bu gün siziň öňüňizde haýsy gapyny açandygyna düşünmäge synanyşmakdyr. Siziň soňky nokadyňyz, her nähili bolsa-da, men sizi Hudaýyň hakykatyny hem wepalylygyny duýup, Hudaýym, men ýolumy dowam etdirjek. Bu soňky nokadyň içinden geçip, beýleki tarapdan abat hem zelelsiz çykmakda özüme güýç berjekdigiňe men ynanýaryn diýmeklige çagyrýaryn. Kerpiçmi ýa-da papirus kagyz? Edil özüm üçin-ä sabyrlylyk juda gymmatly häsiýet bolup durýar. Özüm diwara gysylan ýaly duýanymda, gullugymdan ýüz öwrüp, telekeçilige gaýdyp gitme synagy bilen göreşenimde, bu häsiýet maňa san-sajaksyz sapar kömek etdi. Sabyrlylygyň özüm üçin örän köp ähmiýetli bolanlygy sebäpli, sabyrlylygy berkitmekde özüme kömek edip biläýjek goşmaça proýektleri öz üstüme meýletin ýükleýärin. Sport zalda ylgan mahalym mydama näçe aýlaw etjekdigim babatda öňünden karara gelýärin. Öz maksadyma ýetenimde, men özümi adatça surnugan halda duýýaryn. Meniň hemme ýerim agyrýar. Şeýdibem soňky nokatda bolýaryn. Şol pursatda men, Men ýene bir aýlaw ylgajak, bu soňky nokat kerpiçden edilmändir. Ol bary-ýogy meniň ýyrtyp biljek papirus kagyzymdan edilipdir diýip, ýygy-ýygydan aýdýaryn. Zähmet rugsadyna çykyp, wagtymy suwa düşülýän ýeriň kenarynda geçirenimde, windserfing, ýagny şemala garşy ýüzme bilen meşgullanmagy hemmesinden gowy görýärin. Men ellerim ýanyp, aýaklarym lortullap başlaýança, özümem ýadawlykdan ýaňa ýykylar ýagdaýa barýançam suwa gaýta-gaýta girýärin. Şol pursatda men, Häzir yzyma öwrülip, ýene ýekeje gezek gaýtalaýyn diýýärin. Öz soňky nokatlarymyň kerpiçden düzülmän bary-ýogy papirus kagyzyndan düzülendigini özüme subut etmek üçin men muny ýene bir gezek edýärin. Wagyzlaryň üstünde işlänimde, men käwagt ýadawlygyň aňry derejesine ýetip, Besdir, beýnim gaýnaýar. Indi kelläme ýekeje pikirem gelenok diýýärin. Şol pursatda ýerimden turup, ýygnak binasynyň daşyndan bir aýlaw edýärin-de, Häzir men ýene oturjak. Şonda bu soňky nokat ýene-de papirus kagyzyndan başga zat bolup çykmaz diýen netijä gelýärin. Her gezek öz soňky nokadyňyzyň içinden böwsüp geçmek size başardanda, bu soňky nokatlaryň pikir edişimiz ýaly gaty däldigini özüňize subut edýärsiňiz. Siz Hudaýyň kömegi bilen öz garşydaşyňyzdan-da ýygylykda olaryň içinden geçip bilersiňiz. Her gezek nobatdaky soňky nokadyň içinden böwsüp geçeniňizde, göklerde we öz durmuşyňyzda ýeňiş gazanýarsyňyz. Sabyrlylyk siziň ruhuňyzda gitdigiçe berkleşer we güýçlener. Indiki gezek, hatda dag öňküden-de ýokary bolup görnende, sizde onuň üstüne çykmak üçin köpräk sabyrlylyk bolar. Soňky nokatlar örän agyrly bolar. Isa muny bizden has gowy bilýär. Ol haça çenli bolan zatlaryň hemmesine döz geldi. Her gezek esgerler onuň sakgalyndan çekenlerinde, kimdir biri ýüzüne uranda ýa-da diken arkasyny deşende, tutuş dowzah ah çekdi. Munuň soňuna çyk! Çüýler onuň ellerini deşip geçende, aňkowlar üstünden gülenlerinde, ol öz ýanynda atasynyň barlygyny duýmady. Şonda onuň kalby, Munuň soňuna çyk diýip gygyrdy. Ýöne gökden berlen güýjüň kömegi bilen we özüniň karara gelenligi üçin Isa Mesih, Halasgär, bu soňky nokatlaryň hemmesiniň içinden böwsüp geçdi-de, indi her bir diri adam üçin gutulyşy mümkin edýän ölüm bilen öldi. Siziň bilen meniň öz öňüne goýlan begenjiň deregine haçdaky ölüme döz gelen, Ýewreýler on ikinji bap ikinji aýatda, Halasgäriň yzyna eýerýändigimiz üçin örän şatlanýaryn. Sabyrlylyk hiç haçan hem lotereýanyň birinji baýragy bolmaýan bolsa-da, ony ösdürmegiň mümkindigine gaty şatlanýaryn. Her gezek nobatdaky soňky nokada gelenimizde Mukaddes Ruhuň özümize ýüzlenip, Munuň içinden böwsüp geç, Men bolsa saňa güýç bererin, ol kerpiçden däl-de, papirus kagyzyndan ýasalan ahyryn diýenine gaty şatlanýaryn. Altynjy bölüm. Näzik söýgi. Başga biriniň dersine girmek. Biziň myhman otagymyzda duran ullakan güli bir kesel guratdy. Onuň öýdäki beýleki güllere-de keselini ýokuşdyrmagynyň mümkindiginden howatyr eden aýalym ony aýyrmak isledi. Bir gün irden entek çagalary mekdepdekä, ol gülüň şahalaryny kesişdirdi-de, olary hapa atylýan halta saldy. Gülüň galyndylaryny içinde galan uly küýzäni men. Gelende garaža alyp gitmegim üçin myhman otagyň içinde goýupdyr. Çagalar mekdepden gaýdyp gelip, myhman otaga baranlarynda güli we oňa bolan zady şobada görüpdirler. Şol wagt alty ýaşynda bolan oglumyz aglap, Sen näme üçin oňa beýle zalym daradyň? Saňa hökman güli öldürmek gerek boldumy? Onuň bir ýeri agyrdymy? Ondan gan akdymy? Lukman çagyrsaň bolmadymy? diýip, ol Laýondan sorady. Ýagdaýy düşündirip çagany köşeşdirmek üçin Laýona ýarym sagat gerek boldy. Bu wagt dokuz ýaşyndaky gyzymyz ýigrenç bilen, Todd! Ol bary-ýogy garry, syrkaw öý güli. Onuň üçin gaýgy etme, ejemiň ony kesip, ejirlerden saplanyna men şat. Eje, sen ýene haýsy güli kesip taşlajak? Belki saňa kömek gerekdir diýdi. Şol bir ene-atadan doglan, şol bir maşgalada önüp-ösüp, deň derejede söýgi alan iki çaga, ýöne serediň, olaryň biri beýlekisine seredende has duýgur. Meniň dostumda on üç ýylyň dowamynda maşgalanyň wepaly dosty bolan bir iti bardy. Ýöne birden bu itiň saglygy şeýle bir erbetleşdi welin, bu adamlaryň onuň üçin edip biljek ýeke-täk zady ony weterinar lukmanynyň ýanyna alyp gidip, derman berip öldürmekdi. Maşgala örän gaýgylandy. Olar ol eýmenç günüň gelmegini mydama soňa goýdular. Günleriň birinde kakasyndan başga maşgala agzalary şäheriň daşyna gidenlerinde kakasy iti weterinaryň ýanyna alyp gitmekçi boldy. Soň ol maňa şeýle gürrüň berdi, Men iti elime alyp, ony maşyna alyp bardym. Keselhana gidip barýarkak, ol oturgyjyň üstüne çykdy-da, kellesini aýagyma goýup meni ysgady. Ony lukmanyň ýanyna alyp barmagyň maňa nähili kyn bolandygyny sen göz öňüne-de getirip bilmersiň. Weterinar oňa derman berenden soň, men maşyna baryp mündüm-de, işe ugranmazymdan ozal ol ýerde biraz wagtlap ýöne bir oturdym. Bu adam öz dogany bilen bile işleýärdi. Ol ofise girende, dogany onuň nirede bolandygy bilen gyzyklanýar. Bilýärsiňmi, bu gün şol gün geldi. Men ite derman berip öldürmekleri üçin ony weterinaryň ýanyna alyp gitdim diýip jogap beripdir. Dogany hem pikirlenip durman, Senem weterinara pul tölediňmi? Ony meniň ýanyma alyp gelmeli ekeniň. Birki gezek kellesine bererdim welin, hiç hili mesele bolmazdy diýýär. Bir ene-atadan doglan, bir terbiýäni alan iki dogan, ýöne olaryň biri örän rehimli hem ýüregi ýuka, beýlekisi bolsa zalym hem gödek. Kim näzik, kimem gödek. Efeslilere hatda Pawlus, Biri-biriňize mähriban, gamhor boluň, Hudaýyň sizi Mesihde bagyşlaýşy ýaly, siz hem biri-biriňizi bagyşlaň, dördünji bap, 32-nji aýat diýýär. Biziň köpimize bu tabşyryga eýermek aňsat bolmaýar. Mylaýymlyk adamlaryň käbirleri üçin adaty, käwagt hem hatda reflektor täsirlenme ýaly bir zatdan başga zat bolmaýar. Beýlekiler üçin bolsa bu üýtgeşik hem örän ýönekeý bolmadyk zat bolýar. Siz muny aeroport ýa-da söwda merkezleri ýaly ýerlerde görýärsiňiz. Garry aýal sumkalaryny ýa-da korobkalaryny göterip bilmän durýar. Bu wagt bolsa onuň deňinden sagdyn we güýçli adamlaryň akymy akyp geçýär. Hatda käbirleri ýüzüni çytyp, Ýoldan aýryl-how, mama! diýýärler. Bu pursatda onuň ýanynda tapylan ýeke-täk ýüregi ýuka adam gelip, oňa wagtyny sarp edýär we kömek etmek isleýär. Gowy samariýaly adam hakdaky tymsalynda Isa dindar bolmagyň rehimli ýüreklik bolmak bilen bir zat däldigini aýdyň görkezýär. Luka onunjy bap, 30-37-nji aýatlar. Ruhany bilen Lewi ýaralanan adamyň deňinden geçende, ýoluň aňyrsyndan aýlanyp geçýärler. Sebäbi olar onuň bilen iş salyşmak islemeýärler. Ýöne imansyz adam bolan samariýaly oňa kömek edýär, sebäbi onuň ýüregi rehimlidi. Kimdir biriniň näme sebäpden mylaýym, beýlekisiniň bolsa zalym, hatda gödek hem bolmagynyň köp sebäbi bar. Käwagt muny Hudaýyň maksady hökmünde düşündirmek bolar. Ol bizi dürli edip ýaratdy. Kä halatlarda munuň maşgala mirasyna, şahsyýetiň temperamentine, onuň başdan geçirmeli bolan öňki durmuşyna dahyly bolýar. Bu ýerde zalymlygyňam, mylaýymlygyňam wajyp häsiýet bolup durýandygyny bellemek gerek. Häsiýetleriň ikisem söýginiň wajyp bölegidir. Men bu baby Rembonyň klonlaryna, maňa meňzeş, öz tebigaty boýunça tereziniň birazrak zalym tarapynda durýan adamlara bagyşlaýaryn. Men siziň durmuşyňyzda barybir birazrak ýumşamanyň bolup geçmelidigini, eger Mesihiň häsiýetine eýe bolmak isleseňiz, rehimli hem ýumşak ýürekli bolmagy öwrenmegiňiziň gerekdigini görkezmek isleýärin. Ýöne indiki bap mylaýym, duýgur, ýagny gazaply söýginiň nämedigini, hatda agyrly bolsa-da, hakykaty nädip aýtmalydygyny, gatnaşyklar durup galmaz ýaly, olary nädip janlandyrmalydygyny, adamyň ömri çym-pytrak bolup gitmezden ozal, oňa nädip hakykaty açmalydygyny bilmeli bolan mesihilere bagyşlanýar. Şeýlelikde, zalym adamlara mylaýym bolmagy öwrenmeklik, ýumşak ýürekli hem rehimdar adamlara öz häsiýetinde birazajyk gatyrak bolmaklygy öwrenmek garaşýar. Bu häsiýetleriň ikisem Mesihiň söýgüsiniň wajyp jähti bolup durýar. Gödek adamyň saýlawy. Eger beýlekilere seredende, ýüregi gatyrak bolan mesihiler dogruçyl bolsalar, onda gazaply saýlanan ugruň zelel ýetirmeginiň mümkindigini boýun almalydyrlar. Biz degişmeli däl bolan adamlar bilen degişýäris. Olar öýkelänlerinde bolsa biz, Sen näme, degişmä düşünmeýärmiň? diýýäris. Biz başga adamlary o diýen bir ünsli diňlemeýäris. Adatça olar bir zat gürrüň beren wagtynda pikirimiz gürrüňe degişli bolmadyk başga bir zatlara gidýär ýa-da olaryň aýdýan zatlaryna pikirimizde jogap berýäris. Biz näme sebäpden köp adamlaryň beýle ejiz hem utanjaň bolýandyklaryna asla düşünip bilmeýäris. Biz adamlary ulanýarys we olar öz maksadymyza gulluk edip bolan wagtlaryna Derrew, artyk gürläp oturman olardan saplanýarys. Nämedir, bir zatda mamla bolup çykmagymyz bize juda ýaraýar. Biz ýaryşlary gowy görýäris. Ýöne ýeňmegi welin hemmesinden-de köp gowy görýäris. Eger hakykaty dolulygyna aýtmaly bolsa, onda ýüregimiziň jümmüşinde ýumşak ýürekli adamlara duýgy taýdan ejiz ýa-da durmuşa öwrenişmedik şowsuz adamlar hökmünde garaýarys. Biz olara asla düşünmeýäris. Ýöne barybir, haçan hem bolsa bir wagt ýekelikde bolup, pikire batanymyzda her ýarym ýyldan bir gezek, ondan-da seýrek bolaýmasa, pikirlenenimizde bu ýagdaý haýsydyr bir maddy pese düşme betbagtçylykly ýagdaý, kesel, aýrylyşma ýa-da başga islendik görnüşli ýagdaý sebäpli bolýar. Öz kalbymyzda görýän zadymyz özümize gaty bir ýarap durmaýar. Eger Isa Mesih bilen sagdyn aragatnaşyklary saklaýan bolsak, bu has-da göze ilginç bolýar. Özümiň içki dünýämi seýrek görýän wagtlarymda, öz-özümden, Meniň ýüregim nädip zalym bolup bilýär? Men Isa Mesihiň söýgüsini hut Onuň Özünden aldym. Onuň söýgüsi meniň ýüregimi belledi we meni üýtgetdi. Mukaddes Ruhuň öz durmuşymda bolup, meni söýýän adam etmäge çalşyp, özümi çöwre tarapa öwürýändigini bilýärin. Hudaýyň öz merhemeti bilen meni güýçlerinde baryny edip söýýän adamlar bolmaga çalyşýan doganlaryň ýygnagyna çenli baş edip goýýandygyny bilýärin. Ýöne şonda-da men gödekligime we sowuklylygyma galýaryn. Birazajyk ýumşak bolmak üçin maňa ýene näme gerek? Ýumşak hem duýgur häsiýetli adamlara degişli bolmak üçin men ýene nähili ädimleri ädip bilerin? diýip ýygy-ýygydan soraýardym. Ýoýulan görüş. Mesihi bolanymdan soň, tizara men özümiň ýumşagrak bolmalydygyma düşündim. Beýleki adamlara mähriban, mylakatly hem rehimdar bolmagym üçin maňa kömek gerekdi. Bir gün Mukaddes Kitaby okap otyrkam, Isanyň kör adamyň gözüni açýan ýeriniň üstünden bardym. Adatça Isa adamlara şypa berende, Ol olara elini degirýärdi ýa-da bir söz aýdýardy. Şol pursatda olar keseline şypa alýardylar. Ýöne Markusyň Hoş Habarynda sekizinji bap 22-nji 26-njy aýatlar gürrüň berilýän ýagdaýda şypanyň iki fazasy bardy. Isa körüň gözlerine elini degrip ondan, Näme görýärsiň diýip sorady. Kör adam, Adamlary görýärin, olar ýöräp barýan agaçlar ýaly bolup görünýär diýdi. Isa oňa ýene bir gezek elini degrende, onuň gözleri doly şypa aldy. Ahyrsoňy ol adam adamlary takyk ýoýulmasyz görüp bildi. Ol wagtlarda men entek Mukaddes Kitabyň düşündirilmesine gaty bir gowy düşünip baramokdym. Ýöne bu wakanyň özüme gönden-göni dahylynyň bardygyny bildim. Men, Adamlar ýöräp barýan agaçlar ýaly bolup görünýär diýen sözleri özüme siňdirdim. Men, ine şol meniň kynçylygym, men adamlary görmelisi ýaly görmeýärin. Adamlar meniň düşünjämde ýeriň üstki gatlagyň bir bölegi bolmakdan başga zat däl. Olar meniň üçin agaçlardan artyk wajyp däl diýip pikir etdim. Meniň özüme, töweregime seredenimde, beýleki adamlary görüp, Oh, bu adam edil Gudratygüýçli Hudaýyň buýurma boýunça ýasan adamy ýaly. Oňa Hudaýyň keşbi edil ýelmenen ýaly. Şonuň üçin ol Hudaýyň ysnyşyk predmeti bolup durýar. Isa onuň üçin öz ganyny dökdi. Onuň öz Atasy bilen aragatnaşyklaryny ýola goýmagyna kömek etmek üçin Mukaddes Ruh ony gije-gündiz gözleýär. Ol Hudaý üçin örän wajyp diýip, asla pikir etmeýärin. Men beýle pikir etmeýärin. Adamlar meniň üçin agaçlara meňzeş, olardan artyk däl diýerdim. Adamlara düşünişimiň Isanyň olara düşünişinden näderejede uzakdygyna, Isanyň şeýle düşünjesiniň özüni herekete getirendigine düşünenimde, öz görşümiň üýtgemelidigine akyl ýetirdim. Men adamlary görmelisi ýaly görmegi öwrenmeklige gaty mätäçdim. Hudaýyň gözleri bilen görmek. Men gaty ýürekli adamlaryň köpüsini tanaýaryn. Olar durmuşda iň ýokary tizlikde ýöremäge meýilli bolýarlar. Olar hemme zada ýetişjek bolup, kä ol ýere ylgaýarlar, käte bu ýere. Adrenalin edil agzyndan dökülip duran ýaly olaryň öňünde hökman ýetäýmeli bolan maksatlar, her edip hesip edip ýetmeli normalar, haýal etmän çözülmäni talap edýän işler, soraglar dur. Olaryň edýän zatlary özlerine şeýle wajyp ýaly bolup görünýär-de adamlara diňe özlerine, proýektlerine we ymtylyşlaryna goşundy hökmünde garaýarlar. Adamlar olar üçin ýa-ha özleriniň mätäçliklerini kanagatlandyrmak üçin zerur gerek bolan serişde bolýar, ýa-da ýollarynda päsgel berýän gerek bolmajak päsgelçilik bolýar. Hemişe we hemme ýerde howlugyp ýöreýän beýle ýüregi gaty adamlar üçin başgalar ýa-ha özleriniň ulanyp biljek guraly bolýar, ýa-da gaça durmasy gerek bolan kynçylyk bolýar. Munuň ýaly ýüregi gaty adamlar beýleki adamlary ýeňijilere we şowsuzlara, agyrlara ýa-da ýeňil agramdaky göreşijilere, gününi görýänlere ýa-da gizlenýänlere, ejizlere we güýçlülere bölýärler. Özleriniň adaty adamlara seýrek duş gelýändiklerine, diri, dem alýan, hereket edýän her bir zadyň Hudaýyň nazarynda aýratyn hazyna bolup durandygyna düşünmek olar üçin kyn. Bolýar. Şowsuzlaryň we gizlenýänleriň Hudaý üçin ýeňijilerden we gün görmek üçin göreşýänlerden azajyk hem pes ähmiýetli däldiklerine ruslaryň, kubalylaryň, liwiýalylaryň, palestinalylaryň hem Hudaý üçin edil amerikalylar ýaly wajypdygyna onuň tussaglary, gomoseksualistleri we mamalary we brokerlerden, diş lukmanlaryndan we ruhy seminarlaryň uçurymlaryndan ýekeje-de az söýmeýändigine düşünmek olara gaty kyn bolýar. Her bir ynsan Hudaýyň söýgüli ýaradylyşydyr. Şonuň üçin bu adamlaryň hemmesi-de haçyň ýanyna baryp, bagyşlanma almaga çakylyk alandyrlar. Hudaý her bir adamy Mesihiň üsti bilen öz maşgalasyna goşulmaga çagyrýar. Bu bolsa özümize duş gelýän adamlaryň potensial taýdan bize erkek ýa-da aýal dogan bolýandygyny aňladýar. Bu hakykata düşünip, adamlara Hudaý üçin aňladýan ähmiýetine seredenimizde, biz ýumşap we olara mylaýymlyk bilen garap başlaýarys. Ýüregi gaty adamlar ünsli diňläň. Indiki gezek ýöne bir ofisant, bary-ýogy duralgadaky nobatçy operator, bary-ýogy etçi ýa-da çörek bişiriji, ýa-da şemçi bolany üçin. kimdir birine gödek daramakçy bolýan bolsaňyz, saklanyň. Hudaýyň nazarynda bary-ýogy ýokdur. Bu adamlaryň kwalifisirlenmedik iş bilen meşgullanýan bolmaklary mümkin. Ýöne olaryň her biri Hudaý üçin wajypdyr. Olaryň her biri Hudaýyň nazarynda ummasyz gymmata eýedir. Iş buýrujylar, eger siz öz işgäriňizi işden boşatmakçy bolýan bolsaňyz, onda munuň kellä halta bilen urlan ýaly bolmazlygyna çalşyň. Meniň öýlenmedik erkek doganym, durmuşa çykmadyk aýal doganym, eger sen duşuşýan adamyň bilen arany kesmelidigiňi duýýan bolsaň, onda şol adamy ýöne bir hasapdan çykaryp goýbermeli dälsiň. Ýatda sakla, ol adam Hudaý üçin aňry ýany bilen wajypdyr. Sürüjiler, indiki gezek ýolda maşyn dyknyşygynda duran wagtyňyzda, kimdir biri ýumrugyny haýbatly görkezse, jogap hökmünde oňa jabjynmaň. Ýatda saklaň, hatda şunuň ýaly gyzgyn kellelerem Hudaý üçin wajypdyr. Hudaýyň hazynalaryna bolsa mylaýymlyk bilen garamalydyr. Hudaýyň ýüregi bilen duýmak. Diýmek, mylaýym bolmagy öwrenmek üçin biz ýüregi gaty adamlar ilki bilen Hudaýyň seredişi ýaly seredip başlamalydyrys. Ikinjiden, biz başga bir adamyň derisinde bolmaga taýýar bolmalydyrys. Ýüregi ýuka adamlarda töweregindäkilere aýratyn ähmiýet berme, olaryň duýýanyny duýma meýli tebigy taýdan bolýar. Ýüregi gaty adamlar bolsa tersine agyr dert çekýän, perişan ýa-da gaýgyly adama seredip, onuň kynçylygy bar öýdýärin diýip bilýärler. Olar üçin hasrat çekýän adama duýgudaşlyk bildirenden olaryň kynçylyklaryny seljermek aňsat bolýar. Birnäçe ýyl mundan ozal, Laýon ikimiz psihologik taýdan ýeterlik derejede agyr bolan Sofiniň saýlawy atly dramany görmäge gitdik. Bu dramanyň sýužetindäki bir bölek Ikinji jahan urşunyň konslagerinde geçýär. Şol agşam meniň keýpim örän gowudy. Özümi edil mekdepdäki iň owadan gyz bilen duşuşykdaky ýetginjek ýaly duýýanym üçin patrak satyn aldym. Aýalymy gujaklap ornaşykly oturdym-da, lezzet almaga taýýarlyk gördüm. Film ahyrlady. Sýužet gitdigiçe dartgynlaşdy. Ine ekranda Sofi dur. Ol eline iki çagany tutup dur. Häzir ol ýönekeý bolmadyk karara gelmeli. Netijede ol çagalaryň birini faşist ofiserine ölüme bermeli bolýar. Bu pursatda men agyr film. Ýöne ol näme üçindir uzalyp barýar. Ýogsa-da bufet entegem açykmyka? Gidip ýene patrak satyn alaýsammykam diýip pikir etdim. Laýuna tarap öwrülenimde onuň aglap sandyrap oturanyny gördüm. Men patragyň goýbolsun edilýänine düşündim. Laýon bolsa filmiň ahyryna çenli aglady. Maşynyň ýanyna gelenimizde, men häzir uçgun çykarýan degişmäniň wagty däldigine düşündim. Biz doly ümsümlikde öýe geldik. Gelibem ýekeje agyz gürlemän ýatdyk. Bir ýarym günden soň ahyr özüni gürlemäge mejbur edýänçä oňa näme bolanyna men asla düşünip bilmedim. Ahyrsoň ol, Men özümiň näme sebäpden beýle gaýgyly bolanymy aýtmak isleýärin. Bar gep meniň bir elimde Toddy, beýleki elimde Şauny tutup duranymy, olaryň haýsynyň ölmelidigini, haýsynyň ýaşamalydygyny çözmäge 30 sekundymyň bardygyny göz öňüne getirendigimde. Meniň pikirimçe, munuň ýaly karara asla gelip bilmezdim diýdi. Laýon diňe bir özüni Sofiniň ýerine goýman, eýsem, göni manysynda onuň dersine girdi, birazrak wagtlap ol Sofi boldy. Mende beýle bolmady. Men ýöne bir oturyp, gyradan filmiň gidişini synladym. Ýogsa-da, bu filmiň aýalyma näme sebäpden beýle täsir edenine derrew düşünmedim. Biziň üçin ýüregi gaty adamlar üçin duýgudaşlyk adaty däl bir zat bolup durýar. Başga biriniň dersine girmäge çalyşmak üçin biz saklanmalydyrys, pikirlenmelidiris we köp tagallalar etmelidiris. Ilki bilen, biz özümizden olaryň ýagdaýyna düşsek, onda nähili duýgyny duýjakdygymyzy soramalydyrys. Eger dik durup ýöräp, özbaşdak geýnip, hatda kolýaska üçin ýer bolmanlygy sebäpli ýygnakda amatly ýer tapyp bilmeýän hem bolup, maýyplaryň kolýaskasyna baglanan bolsak, nähili duýgulary duýardyk? Näme etmeli hem bolsa edip öý üçin, maşyn üçin alan kreditimizi tölemek we çagalary eklemek gerek wagtynda birden bizi işden çykarsalar nähili duýgyny duýardyk? Eger azlyga üýtgeşik bir ysnyşygy bolmadyk aklaryň jemgyýetinde gara bolan bolsak, nähili duýgyny duýardyk? Eger birden aýrylyşsak, dul galsak, çagany ýa-da ýakynymyzy ýitirsek nähili duýgyny duýardyk? Eger birden rak, ýekeleroz ýa-da spid keseline uçrasak, onda nähili duýgyny duýardyk? Kimdir birine düşünmek, başga biriniň dersine girmek üçin saklanyp, muňa wagt tapanymyzda, ýüregimizi galyň gatlak bilen gurşap alan gatylyk kesmeginde birnäçe kiçijik jaýryklar peýda bolar. Adamlara Mesihiň özümize garaýşy ýaly garamak. Elbetde, ýumşaklyk bilen duýgudaşlyk, bu ýöne bir duýgy bolmakdan ýokary zatdyr. Adamlary Hudaýyň hazynasy hökmünde görmek we garamak örän wajyp zatdyr. Olara duýgudaşlyk etmegi öwrenmek örän wajypdyr. Ýöne bu duýgulary beýan etmegi nädip öwrenmeli? Belki men gözýaş edip, sentimental ýaňrama bilen meşgullanmalydyryn. Belki men özümde bar zatlaryň hemmesini paýlamalydyryn. Belki men öz öýümi satyp, parahatçylyk korpusyna goşulmalydyryn. Duýgudaş ýürekli mesihini näme tapawutlandyrmaly? Iki söz bilen aýtsak, Mukaddes Ýazgy bizi adamlara Mesihiň özümize garaýşy ýaly garamaklyga çagyrýar. Siz Hudaýa doga eden wagtyňyzda, Ol siziň aýdan her bir sözüňizi ünsli diňleýär. Beýle bolsa, näme üçin ýanýoldaşyňyza, çagalaryňyza, dostlaryňyza we işdeşleriňize şeýle edip başlamaly dälmişin? Saklanyň, telewizory söndüriň, öz ünsüňizi sowýan zatlaryň hemmesini bir gyra goýuň-da, Men diňleýärin, ýöne diňe bir diňlemedigim üçin däl-de, seniň özüme aýtmak isleýän zatlaryň hemmesini dogrudanam eşitmek isleýändigim üçin diňleýärin diýiň. Siz ýalňyşlyk goýbereniňizde, Isa sizi ýeriňizden galdyrýar, bagyşlaýar we size bar söýgüsini hem hormaty bilen seretmegini dowam etdirýär. Beýle bolsa onda näme üçin siz bile ýaşaýan, bile işleýän we bilelikde sežde edýän adamlaryňyza şeýle etmeli dälmişiňiz? Siz özüňizi ýalňyz hem howp astynda duýýan wagtyňyzda, Mukaddes Ruh ýanyňyzda durup, sizi köşeşdirýär we Hudaýyň söýgüsine bolan ynamdan ýüregiňizi doldurýar. Beýle bolsa, öz söýýän adamlaryňyz agyr güne düşende, olary köşeşdirmäge we olara goldaw bermäge çalyşmaly dälmişiňiz. Hudaýyň söýgüsine we ysnyşygyna ýekeje mesihi-de hiç haçan şübhelenmeli däldir. Mukaddes Kitaby açsaňyz, onuň her sahypasynda munuň tassyklamasyny taparsyňyz. Sen meniň nazarymda gymmatlysyň, gadyrdansyň, şonuň üçin men seni söýdüm. Işaýa, 43-nji bap, 4-nji aýat. Siz meniň dostlarym. Ýahýa 15-nji bap, 15-nji aýat. Men asyrlaryň ahyryna çenli siziň bilen bile bolaryn. Matta, 28-nji bap, 20-nji aýat. Atanyň ogullaryna nähili haýpy gelýän bolsa, şonça-da Rebbiň ondan gorkýanlara haýpy gelýändir. Zebur, 103-nji bap, 13-nji aýat. Eger Hudaý çagalarynyň Öz söýgüsine şübhelenmegine ýol bermek islemeýän bolsa, onda maşgalamyz, dostlarymyz we işdeşlerimiz biziň özlerine bolan nähili duýgyny duýýandygymyzy biler ýaly manyda öz ysnyşygymyzy we söýgimizi bildirmäge başlamaly dälmiş. Eger adamlara Rebbiň olara seredişi ýaly seredip başlasak, Eger olaryň dersine girmäge çalyşsak we olara Rebbiň garaýşy ýaly garap başlasak, näme bolar? Munuň netijelerini söz bilen beýan edip bolmaýar. Ýanýoldaşymyz, çagalarymyz şokdan özlerine gelenlerinden soň, şatlykdan ýaňa dälirärler. Işdeşlerimiz haýran galmadan ýaňa başlaryny ýaýkap, Bu ýerdäki hemme ýagdaýlar üýtgedi. Görsene biziň gowja ýaşuly Garry ýüregigatymyza näme bolduka diýerler. Biziň ýüzleý sowuk gatnaşyklarymyz gyzgyn doganlyk gatnaşyklaryna öwrüler. Töweregimizdäki adamlar Mesihiň şöhratlanýan ýerinde özleriniň söýgi tapyp biljekdiklerine düşünenlerinde, ýygnaklarymyz özleriniň netijeliligini ýokarlandyrarlar. Tebigy rehimdar hem ýumşak ýürekli adamlar üçin Hudaýa şöhrat bolsun! Eger olar bolmadyk bolsa, onda biziň durmuşymyz hasylsyz hem manysyz bolardy. Biziň hemmämiziň, hatda tebigy boýunça gazaply hem tabyn bolmadyk bolanlarymyzyň hem rehimdar we duýgudaş adamlar bolup bilýändigimiz üçin Oňa şöhrat bolsun! Ýedinji bölüm. Gazaply söýgi. Aragatnaşyklarda hakykaty tassyklap. Aşaky gazaply sözleri kimiň aýdandygyny siz bilýän-ä dälsiňiz? Kanun mugallymlary we fariseýler, eý ikiýüzlüler, dat günüňize! Siz kör ýolbaşçylar! Siz çybyny tüýkürip, düýäni ýuwudýarsyňyz. Siz çanagyň daşyny ýuwýarsyňyz, emma onuň içi açgözlükden we özüňi aklamalardan doludygyna galýar. Siz daşy owadanlanyp aklanylan, içi bolsa ölüleriň süňklerinden we hapalyklardan doly bolan mazarlarsyňyz. Siz ýylanlar, dowzah çagalary! Siz dowzahdaky ýazgarmadan nädip gaçjak? Siz gowy, ýüregi ýuka, pesgöwünli, çopan we sadaja halasgär bolan Isanyň bu sözlerini, elbetde, bilýänsiňiz, Matta ýigrimi üçünji bap, on üç, otuz üçünji aýatlar. Ýöne Ol Öz söýgüsini yglan eden adamlaryna beýle gazaply hem gaharly sözleri nädip aýdyp bildikä? Ol bu gödeksi sözleri näme üçin aýtdyka? Isanyň bu sözleri hakykat bolandygy üçin aýtdy. Onuň sözleri gaýgylandyryp bilerdi, olary diňlemek gaty agyrdy, olar bilen ylalaşmaklyk ondan-da kyndy, ýöne barybir ol sözler hakykatdy. Aldawyň içindäki durmuşyň has-da köp zelel ýetirenlerinden gaça durmak üçin gaharlanma we düşünmezlige ýer goýman, hakykaty diýseň ýygy-ýygydan aýtmaly bolýar. Isany özüniň ýüzlenýän adamlary üçin hemme zady öz içine alýan birahatlygy we aladasy gurşap aldy. Isa ol adamlary söýýärdi. Şonuň üçin olaryň durmuşy weýran bolmazyndan we olar özleriniň bakyýetdäki derejesini töwekgelçilik astyna salmazyndan öňürti hakykata düşünmeklerini isledi. Isa şeýle etmek bilen özüniň gazaply söýgüsini söýgüniň adatça agyry bilen kabul edilýän, şol bir wagtyň özünde-de ägirt uly hereket ediji güýje eýe bolan görnüşini görkezdi. Durmuşymyzyň ençe ýyllarynyň dowamynda meniň özümem şonuň ýaly gazaply sözlerden sahylyk bilen berlen paýymy aldym. Bill, bar öz otagyňa git. Bu gün sen agşamlyk naharyndan mahrum bolýarsyň. Ýalňyşlyk bir zat, ýöne ýalan söz düýbünden başga zat. Indiki gezek ejeň bilen şeýle gepleşmäge het edäýseň, paty-putyňy ýygnap, özüňe jaý gözlemäge gitjekdigiňi ýatdan çykarma. Meniň seni gowy görýändigimi sen bilýärsiň. Ýöne bu toýuň bolmagyna asla razy bolmaryn. Sen entek ýeterlik derejede uly adam däl. Sen muny nika diýip atlandyrýarsyňmy? Goýsana, bu gülkünç ahyry. Men seniň özüm bilen düýnki poçta ýaly gepleşmegiňe ýol bermerin. Näme üçin göwnüme men seniň bilen ylalaşyp bilmeýärkäm? Sen näme mydama mamlamy? Men bu sanawy tükeniksizlige çenli uzaldyp bilerin. Käwagt biziň durmuşymyzda hakykaty göni gözüňe aýtmaly bolunýan wagty hem gelýär. Bagtyma käbir adamlar meni gozgalaňçylykly, ýalançylykly we äsgermeýän hereketleri etmegime ýol bererden juda güýçli söýdüler. Şonuň üçin olar ellerini çermäp, meni diwara gysdylar-da, öz häsiýetime düzedip bolmajak zelel ýetiren we aragatnaşyklarymyzy howp astyna salan gaty bir gelşikli bolmadyk zatlara seretmäge mejbur etdiler. Gazaply söýgi hakda gürrüň edemde, men, ine, nämäni göz öňüne tutýan ekenim. Şol sebäpden hem olaryň bu söýgini meniň üçin ulanandyklary sebäpli men olary söýýärin. Mähriban adamlar we gazaply söýgi. Mähriban söýgi, bu biziň ýüregi gaty dünýämiziň aşa mätäç bolan bir zadydyr. Biziň hemmämizem käwagt duýgudaşlyga, duýgurlyga, goldawa we makullanma mätäç bolýarys. Ýöne eger söýginiň aýrylmaz. Düzüm bölegi bolup durýan gazaply söýgini ýatdan çykarsak, onda mähriban söýginiň gözýaşly sentimentallyga öwrülmegi, munuň hem agyr netijesinde boş hyýala we aldawa, aragatnaşyklaryň weýran bolmagyna alyp barmagy mümkin. Ýüregi ýuka we ýumşak adam üçin gazaply söýgi tebigy däl, gorkuzyjy, hatda Mukaddes Kitaba laýyk gelmeýän bir zat ýaly bolup görünýär. Umumy yglan edilmä laýyklykda, bu söýgi tebigatymyz boýunça ýüregi gaty bolanlarymyza aňsatlyk bilen başardýar. Biz gowy görýän adamymyzyň durmuşynda kynçylygyň bardygyny görenimizde, ikirjiňlenip durman, ony çözmegiň ugruna çykýarys. Biz hirurgiki gatyşmasyz bolmaýar. Şonuň üçin geliň bu ýigidi operasion stoluň üstünde goýup, elimize skalpel ýa-da adaty aşhana pyçagyny alyp, aslynda düýbünden wajyp bolmadyk zady, onuň üstki gatlakdaky özüni aklamalaryny we bahanalaryny kesip aýralyň-da, meseläniň düýp-teýkaryna ýeteliň. Eger eden hereketlerimiz ujypsyzja gan ýitirmesine alyp barsa-da, bu şonuň ýaly meseleleri çözmekde adaty zat bolýar. Häzir dikeris, eger syrkaw diri galsa, soň özi sagbolsun aýdar diýýäris. Bu soňky abzasy soňuna çenli okan ýumşak ýürekli, rehimli adamlar belki ýüreklerini tutup, Operasiýa, skalpel, gan! Men munuň ýaly zadyň hiç bir kişide bolmagyny, özümde bolmagyny-ha asla islemändim. Meniň bar isleýän zadym bu parahatçylyk hem ylalaşykdyr. Belki eger gujaklaşma güýjümi gaýgyrmasam, mesele öz-özünden çözüler, agyrda köşeşer diýip pikir edýändirler. Meniň eziz ýüregi ýuka adamlarym, Hudaý size ýüzlenip, Men seniň mähriban ruhuňa düşünýärin, men seni şeýle ýaratdym, ýöne eger sen hakykatdan nädip söýmelidigini öwrenmek isleýän bolsaň, sen gazaply söýgini öwrenmeli bolarsyň diýýär. Kim gazaply söýgä mätäç? Meniň işdeşlerimiň biri Mähriban ýürekler klubunyň ölemen we gyşarnyksyz agzasy bolup durýar. Ol soňky ýyllarda öz durmuşynyň ençeme gowşak ulgamlarynda imandaky doganlary özüne gazaply söýgini görkezýänçäler, gazaply söýgä degişli zatlar babatda hiç zat bilmändigini, bilmek hem islemändigini maňa gürrüň berdi. Birnäçe aý mundan ozal meniň gazaply söýgi temasynyň üstünde işleýänimi eşidip, ol maňa aşaky manydaky haty ýazypdyr. Bu ýumşak ýürekli adamlaryň hemmesine aýt, eger doganlarym bir wagtlar maňa gazaply söýgini görkezmedik bolsalar, onda özümiň aýalym bilen ajaýyp gatnaşyklarymdan häzirki alýan lezzetimem, netijeli gullugymam, Mesih bilen tertip-düzgünli gatnaşyklarymam, günä bolan takwa ýigrenjimem, ýolbaşçylyk edýän adamlaryma bolan hormatymam bolmazdy. Bankdaky bergilerim tölenmezdi. Bankda gara şaýymam bolmazdy. Ýöne gazaply söýginiň kömegi bilen bu zatlaryň hemmesem mende bar. Olara-da aýt, biziň hemmämizem şuňa meňzeş gazaply söýginiň sapaklaryna mätäçdiris. Töweregime seredenimde, hemme ýerde Hudaýyň nazarynda ummasyz ähmiýete we gymmata eýe bolan, ýöne boş hyýala aldanyp, şol bir töwerekde dynman ylgap ýören ençeme bahasyna ýetip bolmajak adamlaryň şunuň ýaly gazaply duýgyny duýmaklyga mätäçliklerini görýärin. Men çynlakaý kynçylyklaryň gyrasynda duran är-aýallary, bu gün geçip gitjekdigine umyt baglap, özlerini aldaýan ýaşlary weýran ediji lezzeti gözläp, gurak çölde maksatsyz ygyp ýören her hili adamlary görýärin. Biziň juda köpimiz bu adamlaryň özlerini we durmuşyny weýran edişlerini görübem diňe gazaply söýgä düşünmeýändigimiz üçin olara ýekeje söz hem diýmän dyrnagymyzy çeýnäp we elimizi bulap oturmagy dowam etdirýäris. Ýöne kimdir biri bu adamlaryň ýanlaryna baryp, özleriniň hiç ýere, hiç tarapa gitmän, gitdigiçe tiz okdurylýan hiňňillikde oturandyklaryny aýtmaly ahyryn. Kimdir biri olary silkeläp, Hudaýda seniň üçin gowy bir zat bar. Bu hiňňillikden düş-de, ondan özüň nirä gitmelidigini sora diýmeli ahyryn. Kimdir biri olara, Seniň öz durmuşyňy, nikaňy, maşgalaňy, işiňi we janyňy weýran edişiňe ýöne bir seredip durardan, men seni gaty gowy görýärin. Şonuň üçin otur-da, meni diňle, sebäbi men saňa çynlakaý hem ýakymsyz bir zat aýtmakçy. Bu maňa asla ýaranok, ýöne munuň hakykatdygy, seni aşa gowy görýändigim we seniň özüňi kül edişiňi görüp dymyp bilmeýändigim üçin men muny etmelidirin diýmelidir. Gazaply söýgä düşünmek we ony netijeli beýan etmegi öwrenmek üçin munuň ýaly adama iki sany düýpli hakykaty özleşdirmek gerek. Birinjiden, ol hakykaty aýtmagyň köplenç parahatlygy saklamakdan wajypdygy bilen ylalaşmalydyr. Ikinjiden, ol beýleki adamyň abadançylygynyň aragatnaşyklardaky bar bolan ýakymly derejesinden has wajypdygyna düşünmelidir. Hakykaty aýtmalymy ýa-da parahatlygy saklamalymy? Ýuka ýürekli adamlar diňe her hili galmagallardan, tolgunmalardan ýa-da gatnaşyklardaky aragatnaşyklardan gaça durmak üçin iň bir akla sygmajak aralyklary geçmäge ukyplydyrlar. Eger nikada ujypsyzja dartgynlyk ýüze çykyp, partnýorlaryň biri hem beýlekisinden Mesele nämede diýip sorasa, şeýle näzik hem söýýän adam, Aý, hiç zat! diýmäge howlugar. Ol bolsa hakykatynda, Hawa, ikimizde kynçylyk bar, ýöne men muňa bir ähmiýet bermek islemeýärin diýjek bolýar. Hakykaty aýtmagyň deregine parahatlygy saklamagy saýlamak bilen bu adamlar gowy hereket edýändir diýip pikir edýärler. Emma hakykat ýüzünde welin, olar nädogry karara gelýärler. Dartgynlylygyň çeşmesi näme bolsa-da ol hökman yzyna gaýdyp geler. Parahatlygy saklamak gitdigiçe kynlaşar. Lapykeçlik ruhy ilki bilen munuň ýaly parahatlyk getirijileriň damarlarynyň içinden akyp gaharyň, soň kinäniň, ahyrynda ýigrenjiň peýda bolmagyna alyp barar. Aragatnaşyklar üstki gatlakda hemme zat tekiz hem bulutsyz ýaly bolup görnende hem bozulyp biler. Islendik baha bilen saklanylan parahatçylyk, bu öz başlangyjyny dowzahyň çuňluklaryndan alýan ýalanyň bir görnüşidir. Siz hakykaty aýtmaly bolanyňyzda, şeýtan gulagyňyza, Beýle etme, ol saňa gulak asmaz, ol muny kabul etmez, hemme zat diňe erbetleşer. Bu seniň üns bereniňe degmez diýip çawuş çakar. Eger siz bu ýalana ynanmaklyk bilen ylalaşsaňyz, onda irde-giçde öz aragatnaşyklaryňyzy ýok edersiňiz. Efeslilere hatda, dördünji bap, 25-nji aýat, ýüregi ýumşak we duýgudaş adamlary göni titremäge mejbur edýän tabşyrygy bize berýär. Ýalany egniňizden çykaryp, her biriňiz öz goňşyňyza hakykaty aýdyň. Çünki biziň hemmämiz bir bedeniň agzalarydyrys. Birinjiden, biz biri-birimizi aldamagy bes etmeli. Ikinjiden, biz Pawlusyň on bäşinji aýatda aýdyşy ýaly hakykaty söýgüde aýtmalydyrys. Hakykaty aýtmak ylaýta-da, göz gümmürdisi bilen ýyldyrymyň gutulgysyzdygyny bilýän bolsagam, hakykaty aýtmak üçin batyrlyk gerek. Hakykaty aýtmanyň zerur bolanyndan başga usul wagtyň geçmegi bilen aragatnaşyklarymyzyň bitewüligini berbat etmeklige alyp barýar. Parahatlygy saklamanyň üstünde gurlan aragatnaşyklar uzak dowam etmez. Gazaply söýgi parahatlygy saklamanyň tersine hakykaty aýdýar we jemleýji netijäni Hudaýyň eline berýär. Ýasama parahatçylyk. Laýon ikimiziň nikamyzyň ilkinji ýyllarynda hakykaty aýtma zerurlygy parahatçylygy saklamaklyga ornuny berdi. Ol wagtlarda men ýygnak binasyny gurmaga başlapdym. Şol sebäpden hem köp tolgunmalara we adyryşyklara duş gelýärdim. Bizde pulam, adamam, jaýymyzam ýokdy. Ýöne biziň proýektimize çekilenleriň arasynda agzalalyk boldy. Bu wagt Laýon öýüň kynçylyklaryny ýaýradyşdyrdy. Ol göwrelidi. Munuň üstesine-de öýümizde iki sany adam ýaşaýardy. Olar onuň wagtynyň aglaba bölegini alýardylar. Bu zatlardan başga-da Laýon güzeranymyzy dolandyrmakda kömek etmek üçin fleýtadan sapak hem berýärdi. Şeýdip öýde we işde kynçylyklara duş gelsegem, her gezek bir ýere gelenimizde biz ýazylmadyk bir düzgüne, tolkun turuzuma eýerýärdik. Muňa garamazdan biziň içimizde dartgynlylyk gitdigiçe artdy. Bu wagt Hudaý Laýonyň ýüreginde öz işini başlady. Birazrak wagt geçenden soň, meniň ýüregi ýumşak, sabyrly aýalym meni göni bosagadan, Otur, men saňa bir zat aýtmaly. Men ýadadym, şonuň üçin seniň ilkinji derejeli işleriň sanawynda onunjy punkty eýelemek ýüregime düşdi. Sen maňa hiç hili üns bereňok. Nikamyzyň eňip barýan ýeri maňa asla ýaranok. Şol sebäpden hem men munuň bilen ylalaşmakçy däl diýen sözler bilen garşy alyp başlady. Meniň muňa bolan garaýşym, göni aýdaýyn, gaty gowy bolmady. Men, Men seni biynjalyk edýän zady diňlemäge şat. Men öz iş tertibimi düzederin-de, öz mätäçliklerimem näçe sarp edýän bolsam, seniň mätäçlikleriňe-de şonça wagt sarp etmäge çalşaryn diýmäge asla howlukmadym. Munuň deregine men bu ýygnagy işledip, başlatjak bolýanym üçin derdim başymdan agdyk. Senem munuň üstüne bolýarsyň. Sen aslynda menden näme isleýärsiň? Al meniň ganymy iç, diýip jabjyndym. Meniň hereketimiň garşysyna gidip, Laýon menden el çekmäniň pikirinem etmedi. Ol biziň nikamyzyň üýtgeşmelere mätäçdigini bilýärdi. Şonuň üçin hem meniň gözüm açylýança onuň ugrunda uruşma kararyna gelipdi. Özüm baradaky hakykaty kabul etmäge razy bolýançam we Hudaýa çynlakaý hirurgiki goşulmany amala aşyrmaga rugsat berýänçäm, Hudaý birnäçe ýylyň dowamynda Laýonyň gazaply söýgüsini ulandy. Ýöne Laýona gulak asyp başlan we öz meselelerime düşünip başlan badyma, derrew Laýonyň özünde meniň mundan beýläk ylalaşyp bilmejek käbir zatlaryň bardygyny gördüm. Hakykatyň gymmatyna we zerurlygyna düşünenimde, men aç-açan bolma kararyna geldim. Men Laýona, Ezizim, men seniň durmuşyňda käbir tekepbirlik damary görýärin. Bu hem meni biynjalyk edýär diýdim. Adatça mylaýym hem ýumşak ýürekli bolan Laýon, Öz duýgularyňy paýlaşyň üçin sag bol ezizim diýmedi. Munuň deregine ol atylyp ýerinden turdy-da, Muny seniň aýdanyňa ynanyp bilemok diýip, aglady-da ylgap çykyp gitdi. Çykyp barşyna-da ýatylýan otagyň gapysyny tarkylladyp ýapdy. Ýöne men yza çekilmek islemedim. Şonuň üçin biz ýene birnäçe kyn aý başdan geçirmeli bolduk. Ahyr netijesinde ol birnäçe aý mundan ozal edil meniň edişim ýalak edip, käbir üýtgeşmeleri geçirmäge razy boldy. Şeýdip biziň nikamyzda ýene-de parahatçylyk bilen asudalyk höküm sürüp başlady. Ýöne bu gezek nämedir bir zat başgaça boldy. Bu hakyky kynçylygy çözmekden gaça durmaklyga esaslanýan ýasama parahatçylyk däldi. Bu Rebbiň hakykata esaslanýan çyn hem berk parahatçylygydy. Abadançylyk ýa-da amatlylyk. Şeýlelikde, Isanyň söýşi ýaly söýmegi öwrenmek üçin, siz hakykaty aýtma zerurlygyny parahatçylygy saklamakdan ýokary tutmalysyňyz. Şeýle hem siz beýleki adamyň abadançylygyny şu wagtky öz gatnaşyklaryňyzyň duran amatlylyk derejesinden ýokary tutmaly bolýarsyňyz. Bu wakany göz öňüne getiriň. Ejesi aşhananyň äpişgesinden şu wagt jaýyň öňünde täzeje welosiped sürüp ýören üç ýaşlyja ogluna seredýär. Onuň ýüregi söýgüden dolýar. Ol aşhana baryp, bir bulgura limonad guýýar-da, ony ogluna eltip berýär. Ogly limonadyň hemmesini içip bolandan soň, ejesi onuň elinden tutup, ony berk gujaklaýar-da, özüniň ogluny nähili güýçli gowy görýändigini aýdýar. Kiçijik oglanjyk özüni juda gowy duýýar. Ýöne ejesi bulgury çaýkamak üçin aşhana giden wagtynda, ol ýene welosipedine münüp, özüne çykmaklyk düýbünden gadagan edilen ýer bolan köçä çykýar. Ejesi ullakan jipiň sürüjisiniň zordan tormoz bermäge ýetişen we onuň gymmatly oglunyň ýanyndan ýuwaşja aýlanyp geçen pursatynda myhman otagyň penjiresinden seredýär. Ol ok kimin gapydan atylyp çykýar-da, köçeden uçup diýen ýaly geçip, oglanjygy we onuň welosipedini gujagyna alyp öýüne gelýär. Olar haýadyň gapysyndan girip, özleriniň bagynyň howpsuz ýerine ýetip-ýetmänkäler ejesi derrew gygyryp ogluny uzak wagtlap ýadynda durjak almytyny berýär. Çaga juda haýran galýar. Ol ejesine näme bolandygyna düşünmäge çalyşýar. Ol hatda ejesinde şizofreniýa bar bolmagy mümkin diýip pikir edýär. Ýöne hiç zat diýmek islemeýär. Şeýle-de bolsa gep onuň bu zatlara garaýşynda däl. Orta onuň jany goýlupdy. Ejesiniň hereketi limonadly we gujaklaşmaly bäş minut mundan ozalky pursat indi bary-ýogy uzakdaky ýatlama bolup galdy. Sebäbi häzir biz seniň ölüm bilen ýaşaýşyň arasynda bolan ýagdaýyňa duş geldik. Seniň abadançylygyň. bu suwjuklyklaryň hemmesinden-de meniň üçin wajypdyr diýip gönden-göni aýdýardy. Gazaply söýginiň maňa mälim bolan iň meşhur kesgitlemeleriniň biri bu gowy görýän adamyň abadançylygyň hatyrasyna edilýän hereketidir. Bu adamlary şeýle bagyş edilme bilen söýeni üçin gatnaşyklardaky häzirki amatlylyk derejesine töwekgelçilik etmäge taýýar bolup, diňe başga adamyň abadançylygyny goramak üçin gerek zatlaryň hemmesini aýdyp bilýän gaty köp adamlara mätäçdiris. Men seni gaty gowy görýärin. Şonuň üçin işde özüňi öldürjek bolşuňa ýöne bir sesimi çykarman seredip oturyp biljek däl. Men seni şeýle güýçli gowy görýärin. Şonuň üçin nädogry iýmitlenmek bilen öz bedeniňi berbat edişiňe seredip, özümi bagtly duýýansyran ýaly alyp baryp biljek däl. Görýän welin fiziki maşklary sen asla ýadyňdan çykardyň. Özüňem juda köp içýärsiň we çilim çekýärsiň. Men seni aşa gowy görýärin. Şonuň üçin öz gözleýän zadyň gözenegiň aňyrsynda tapmagyň gümanadygyny duýdurmaga borçludyryn. Men seni diýseň gowy görýärin. Şonuň üçin meniň firmamda seniň bu wezipede galmajakdygyňy aýtmaga mejbur bolýaryn. Sebäbi seniň bu wezipede galmagyň sendäki şahsyýeti çym-pytrak edip barýar. Men bolsa beýle bolmagyna ýol berip biljek däl. Bir gezek öz ýakyn dostlarymyň biriniň durmuşynyň eňňitden aşaklygyna juda tiz inip barýandygyny görenimde, onuň ýanyna howlukmaç ugradym. Biz restorana bardyk. Şonda men, Gulak as, men seniň durmuşyňa gözegçilik etjek bolamok. Ýöne, meni seniň nirä inip barýandygyň biynjalyk edýär diýdim. Ol şeýle bir gaharlandy welin, tasdanam stoly agdaryp, meniň maňlaýyma beripdi. Şonuň üçin öz tebigatym boýunça diýseň batyr adam bolanym üçin men göni onuň gözlerine seretdim-de, Bagyşla, indi bu barada ýekeje sözem aýtmaryn diýdim. Men şeýle hem etdim. Onuň durmuşy bolsa çym-pytrak boldy. Men şol dostumy entegem käwagt görýärin. Her gezek görenimde-de, Bu men sebäpli şeýle boldy. Men saňa sakyrtga kimin ýapyşmalydym. Men şol wagt, Bol, eger şeýle edeniňde saňa gowy bolýan bolsa, stoly agdar, meni-de ur. Ýöne men barybir seniň geljegiň özümi biynjalyk edýändigini saňa aýdaryn diýmelidim diýýärin. Eger azajyk tutanýerlilik görkezen bolsam, belki, Hudaý şol wagt meni ulanardy. Her gezek, haýsy hem bolsa bir adamyň abadançylygynyň bähbidi üçin käbir hereketleri edeniňizde, siz uly töwekgelçilik edýärsiňiz. Siziň araňyzdaky amatlylyk derejesiniň ep-esli yraň atmagy ahmal. Şeýle-de bolsa, siziň hakykaty söýgüde aýtma babatdaky gelen kararyňyzyň netijesi, ylaýta-da, eger siziň araňyzdaky gatnaşyklar kämilligiň belli bir derejesine çenli baryp ýeten bolsa, adatça položitel bolýar. Siziň araňyzdaky päsgelçilikler gurluşyk materialy bolýar. Şonuň üçin hem siz täze düşünişmä, täze bagyşlanma we has çuň ynamy dikeltmäge mümkinçiligini alýarsyňyz. Ýöne dogrudanam, oturyp birek-biregiň öňünde öz ýüregiňi açmakdan, mydama-da ýazmagyň we okamagyň aňsat bolandygyny biziň hemmämizem bilýäris. Adamlar bilen hakykatda garşy çykyp göreşmegiň juda gorkuzyjy duýgy bolmagam mümkin. Banan ammaryny ýada sal. Meniň kakam Miçigan ştatyndaky Kalamazo önümçilik kompaniýasynyň eýesidi. Bizde işçileriň köp ştaty gödek ýükçüler, ýükleýji tehnikanyň köp içiji sürüjileri, satuw boýunça işleýän bezemen menejerler we tejribeli menejerler bardy. Öňünden garaşylyşy ýaly dürli adamlaryň munuň ýaly garyndysynda biz mydama aragatnaşyklarda kynçylyklara duş gelýärdik. Hemme zadyň nämeden başlananyny-ha bilemok, kiçijik oglanjyk bolsamam, iki işçä haýsydyr bir meseläni düzetmek gerek bolanda, olaryň derrew banan ammaryna ugran pursatyny görüp galdym. Käwagt kakam ýa-da kompaniýanyň beýleki eýeleriniň biri bir adamyň ýanyna baryp, Maňa seniň bilen banan ammarynda gürleşmek gerek diýerdiler. Käwagt iş tapgyrynyň ýolbaşçysy nobatdaky ýükçiniň ýakasyndan ebşitläp alýardy-da, ikisi bilelikde ammaryň gapysynyň aňyrsynda gözden gaýyp bolýardylar. Banan ammary içinde belli bir temperatura režimi we mydama 800 korobka banan saklanýan ýerdi. Bu mydama ýapyk saklanýan jaýdy. Onuň penjiresi ýokdy. Içeri alyp barýan gapy dört dýuma galyňlykdaky metaldan edilendi. Şonuň üçin onuň içinde näme bolýanyny hiç kim eşidip bilmeýärdi. Belki, şu sebäbe görä hem kimdir birini banan ammaryna çagyranlarynda beýlekiler diňe ardynýardylar. Ýok, banan ammaryna bir barmagörsün. Banan ammary ulanylyp başlany bäri ol ýerde hiç kim ölmedi. Köplenç ol ýerdäki gürrüňdeşlikden soň adamlar uludan ýylgyryp, iň gowy dostlar kimin bolup çykýardylar. Emma muňa garamazdan adamlar banan ammaryndan dowla düşüp gorkýardylar. Olar bu ýere gidende mydama edilýän aç-açan, ýüzbe-ýüz edilýän gürrüňi başdan geçirme zerurlygyndan gorkýardylar. Biziň köpimiz garşy çykmalardan gaça durmagy makul bilýäris. Biz Hudaýyň Özüniň adamlaryň arasyndaky hakyky parahatçylygy dikeltmek üçin niýetleýän serişdesine aýdyň ýigrenç bilen garaýarys. Mattanyň Hoş Habarynda, on sekizinji bap, on bäşinji aýat, Isa, Doganyň saňa garşy günä etse, bar-da ikiçäk gürleşip, aýbyny oňa aýt. Seniň sözüňe gulak assa, bu doganyňy gazandygyňdyr diýýär. Öz duýgularyňy ammara sokup goýmak gerek däl. Öz gaharyňy gizlemek gerek däl. Munuň deregine berk bol, ýekelikde aç-açan gürrüňdeşligi belle-de, ýüze çykan agzalalygy düzetmäge çalyş. Berk bolmaga taýýarlan. Ýöne kimdir biri bilen güzaply gürleşmek üçin duşuşygyň wagtyny hem ýerini bellemezden öňürti, özüňi muňa taýýarlamak wajypdyr. Birinjiden, jedelli meseläni aýdyňlaşdyryň. Siziň aragatnaşyklaryňyzda takyk näme dartgynlylyk döreýär? Bu dagmy ýa-da hin? Bu mesele wagtlaýynmy ýa-da eýýäm köp wagtdan bäri ulalyp gelýärmi? Ondan gaça durmak mümkinmi ýa-da ol gutulgysyzmy? Eliňize ruçka bilen kagyz alyň-da bu aragatnaşyklarda özüňiziň duş gelen gapma-garşylyklaryňyzyň öz pikiriňizçe köki bolup durýan zatlaryň hemmesini ýazyň. Ikinjiden, öz ruhuňyzy arassalaň. Mattanyň Hoş Habarynda, ýedinji bap, üçünji, bäşinji aýatlar, Isa, Näme üçin sen doganyň gözündäki çöpi görýärsiň-de, öz gözüňdäki agajy saýgarmaýarsyň? Ýa-da öz gözüňde agaç barka, doganyňa nädip, Gel, gözüňdäki çöpi çykaraýyn diýjek? Eý, ikiýüzli, ilki öz gözüňden agajy çykar, onsoň doganyň gözünden çöpi çykarmak üçin oňa saýgararsyň diýýär. Başga sözler bilen aýtsak, eger sen tankyty niýetli bolsaň, gaharly ýa-da ýazgarma meýilli bolsaň, eger ahyrsoň gürrüňe başlap, hemme zady pytratjak wagtyň gelerine howlugýan bolsaň seresap bol. Şonuň ýaly pikir bilen alnyp barylýan aç-açan gürrüň parahatçylygyň dikelmegine alyp barmaz. Öz dostuňy ringe çagyrmazyndan ozal, öz ruhuňy Hudaýa tabyn et. Hudaýym, men entek taýýar däl, men aşa dartgynly. Maňa sowaşyp, hemme zada dogry pozisiýadan seretmek gerek. Men hiç kimi ýaralamaz ýaly, Seniň mukaddes ruhuň ugrukdyrmazyna mätäç diýiň. Üçünjiden, duşuşygyň wagtyny we ýerini saýlama meselesine örän ünsli serediň. Mysal üçin, futbol fanatynyň aýaly köp manyly gürrüňdeşligi Superkubogyň oýnunyň arakesmesinde geçirmegi planlaşdyrmaly däldir. Erkeklerem edil şunuň ýaly aýal nahar taýýarlamak bilen başa bölüp ýörkä, goňşy otagda çagasy gygyryp aglaýarka, iki uly çaga bolsa, şeýle güýçli sögüşip, urşaryň öňündekä adamsyny ünsli diňlemäge bil baglamak gerek däldir. Öz duşuşygyňyzy ikiňizem dynç alan, hiç ýere howlukmaýan, ýekelikde bolmadan ikiňizem lezzet aljak wagtyňyza planlaşdyryň. Dördünjiden, Hudaýa doga ediň. Hudaý özünden soran wagtyňyzda gudrat görkezýändir. Gazaply bolmak duýgusyz bolmak däldir. Eger öňde duran garşy çykylma wagt sarp eden bolsaňyz, uruşda eýýäm ýeňiş gazandyňyz diýip hasaplaberiň. Ýeňşiň ikinji ýarymyny bolsa, öz aç-açan gürrüňiňizi duýgulygyň bolmaly derejesi bilen alyp baran ýagdaýyňyzda gazanyp bilersiňiz. Men size öz duýgularyňyzy aňry ýany bilen görkezmekde size kömek edip biljek üç ädim bermek isleýärin. Olar ýagdaýlaryň ýüz göteriminde. çyn minnetdarlygyň we gyzgyn gujaklaşmanyň kepili bolup bilmez. Ýöne barybir sizi diňlejeklerine we düşünmeklik bilen garajakdyklaryna has köp mümkinçilik berýär. Birinjiden, gürrüňi bar bolan gatnaşyklaryňyzyň tarapdardygyňyzy çyn ýürekden aýtmakdan başlaň. Eger ýanýoldaşyňyz bilen gürleşýän bolsaňyz, onda öz nikaňyzy beýleki gatnaşyklaryňyzyň hemmesiniň iň wajyby hasaplaýandygyňyzy, ony has-da gowulaşdyrmak isleýändigiňizi aýdyň. Eger dostuňyz bilen gürleşýän bolsaňyz, oňa öz dostlugyňyzy şeýle gymmat hasaplaýandygyňyzy aýdyň. Eger ýagdaýlara işde düşünişmek isleýän bolsaňyz, onda başlygyňyza onuň bilen işlemekden nähili lezzet alýandygyňyzy ýa-da başlyk özüňiz bolsaňyz, onda öz gol astyndaky işgäriňize özüniň siziň bilen bir komandada işleýänine şatlygyňyzy aýdyň. Islendik ýagdaýda-da gürleşmek isleýän adamyňyza ultimatum goýman, ýöne bir meseläni çözmäge çalyşýandygyňyzy aýdyň. Ikinjiden, meseläni özüňiz nähili görýän bolsaňyz, hiç bir aýyplamasyz örän seresaplyk bilen düşündirme teklip ediň. Sen mydama ýa-da sen hiç haçan diýen ýaly jümlelerden gaça duruň. Eger siz, Perman, sen hiç haçan öýde bolaňok diýseňiz, Perman, Sen nädogry aýdýarsyň. Men iki ýyl mundan ozal öýde dördünji fewral güni boldum. Sen muny kelläňden çykaryp taşlap goýberipsiň diýer. Ýöne eger siz, Perman, men özümi şeýle ýeke duýýaryn, men özümi taşlanan duýýaryn, men gaýgylanýaryn we gaharlanýaryn diýseňiz, Perman sizi diňlemäge has höwesliräk bolar. Siziň käbir duýgularda ünsüňizi aşa köp jemländigiňiz üçin onuň size dälirän adam ýaly seretmegem mümkin. Ýöne ol siziň duýýan zadyňyzy inkär edip bilmez. Meseläni her gezek mümkin bolanda men duýýaryn diýen jümläni näçe ulanyp bilseňiz, şonça hem ulanyp, juda seresaplylyk hem-de jikme-jik düşündiriň. Üçünjiden, gepleşigi seljeriň. Ýüregiňizi döküp, ýagdaýy düşündirip bolanyňyzdan soň, Saňa hemme zat düşnüklimi? Men hemme zat düşnükli düşündirdimmi? Men hiç zady sypdyrmadymmy? Men seniň göwnüňe degmedimmi diýip soraň. Ruhy çopan bolanym üçin şunuň ýaly gürrüňdeşliklere men köp duş gelmeli bolýaryn. Garşyma çykan adamyň şol bir wagtyň özünde ýüze çykan ýagdaý barada açyk gürrüň etmek islegini görkezýändigini duýanymda, nämedir bir zatlar etmäge we düzetmäge başlaýaryn. Eger kimdir biri seni ölüme höküm etmezinden öňürti soňky gezek jaň etmegiňe rugsat berýärin sözleri aýtmak bilen aýyplaýjy sözüni jemlese, Şonda şobada çuň goranyşa gitme islegi peýda bolýar. Adatça şunuň ýaly gatnaşykda bolýan adam bilen ýaraşmak örän kyn bolýar. Gazaply söýginiň netijesi. Gazaply söýginiň bar gymmatyna düşünip, gürrüňdeşlige mümkin boldugyça birkemsiz taýýarlananyňyzdan soň, ony mümkin bolan bar akyldarlyk hem erk edijilik bilen utgaşdyryň. Bu ýagdaýda nämä bil baglamak bolar? Öz gowy görýän adamyňyzyň munda meniň ünsümi jemläniň üçin köp sag bol diýjegine ynandyrmagy men diýseň isleýärin. Ýöne bu hökman şeýle bolmazlygy mümkin. Belki aýalyňyz gapyny peltesinden çykar ýaly edip tarkylladyp ýapar. Belki, sizi işden çykararlar ýa-da gödek sözleriň bir gidenini aýdarlar. Belki hemme zat başlanyşyndan erbet gutarar. Ýöne eger gatnaşyklaryňyz başda ýalanyň üstünde gurlan bolsa, onda kynçylyklaryňyz onsuzam ýetik bolýar. Şonuň üçin töwekgelçilik ediň-de, tolkunlary ördüň we Hudaýyň edýän zadyny görüň. Ol adamyň irde-giçde siziň sözleriňizi çyndan kabul etmegi siziň gatnaşyklaryňyzyň ýola goýulmagy mümkin. Päsgelçiliklerde hereket edýän we gowşak bolmaga het edip biler kimdir birine garşy çykmak adatça örän kyn bolýar. Ýöne bu bir gijäniň dowamynda bolmaýar. Käwagt nokat goýmak üçin size şunuň ýaly gürrüňdeşlikleriň birnäçesiniň gerek bolmagy mümkin. Kä halatlarda bolsa, siziň aragatnaşyklaryňyz düzelmezinden öň erbetleşýär. Käbir adamlar, Sen bilýärsiňmi, men bir gezek muny düzetjek boldum, ýöne bu adam gulak asmak islemedi diýmek bilen dowamly harby hereketlerini aklajak bolýar. Ýöne eger siziň aragatnaşyklaryňyzyň ençe aýlaryň ýa-da ýyllaryň dowamynda weýran bolan bolsa, onda ony dikeltmäge. bir däl-de ençe synanyşyklaryň gerek bolmagy mümkin. On ýylda weýran edilen zady bir sagadyň düzederine garaşmagyň boljak zat däldigini siz bilýärsiňiz. Gynansak-da, käwagt siziň iň gowy tagallalaryňyza garamazdan adam size gulak asmakdan ýüz öwürýär, şeýdibem aragatnaşyklaryňyz öňküsinden-de beterleşýär. Şonuň ýaly ýagdaýda size araçy gerek bolýar. Şeýle bolanda öz ýagdaýyňyz hakda ikiňizem ynanýan we hormat goýýan adamyňyza gürrüň beriň we ol adamyň siziň biri-biriňize düşünmäge kömek etmäge ýol beriň. Ýygnagyňyz siziň şonuň ýaly araçyny tapmaga kömek edip biler. Belki ruhy çopan ýa-da ýygnakda şunuň ýaly işe özüni bagyş eden adam, belki-de, kiçi toparyň ýolbaşçysy ýa-da ýaşuly şonuň ýaly araçy bolup biler. Belki siz öz meseläňiz hakda professional maslahatçy bilen ara alyp maslahatlaşmak islärsiňiz. Men şeýle etmäni meseläniň alkogola ýa-da neşä garaşlylygy öz içine alýan ýagdaýynda maslahat bererdim. Şonuň ýaly araçylyk siziň özüňiziň özbaşdak ýetip bilmedik gowy netijeleriňize alyp baryp biler. Mundan başga-da käbir ýagdaýlarda gazaply söýginiň uzak dowamly ýa-da hemişelik bölünişige hem alyp barýandygy baradaky hakykat bilen biz ylalaşmaly bolýarys. Pawlus, Oňardygyňyzdan ähli adamlar bilen oňşukly ýaşamak üçin eliňizden gelenini aýamaň, Rimliler on ikinji bap on sekizinji aýat diýýär. Ýöne käwagt bu mümkin bolmaýar. Haýsy hem bolsa bir sebäbe görä siziň ikiňiz barybir aýrylyp her kim öz ýoly bilen gitmeli bolýar. Aragatnaşyklar bes edilende bu Hudaýyň ýüregini ýaralaýar. Ýöne bu günän dünýäde hut şeýle hem bolýar. Şonuň ýaly ýagdaý bolan wagtynda bolsa, biz günälerimize toba edýäris-de, ýerimizden turup, Hudaýyň merhemetiniň we dostlarymyzyň araçylyk etmegi bilen ýöremegi dowam etdirýäris. Emma biziň köpimiz aragatnaşyklar ýaňy bozulyp başlan wagtynda söweşsiz ýan bermegi makul bilýäris. Biz öz hususyýetimizi goramak üçin dyrjaşýarys we dişleşýäris, hatda kazyýete-de gidýäris. Ýöne aragatnaşyklar kesilen pursatynda, özümize etmäge ýol berýän zadymyz, bu iki jübüt sadaja gözýaş bolýar. Bu ýoýulan pikirlenmedir. Aragatnaşyklary saklamanyň hatyrasyna göreşeniňe degýändir. Bu zatlaryň hemmesiniň içinden geçmek üçin Bu zatlar üçin gerek bolan söýgi ýeterlik derejede gazaply bolmalydyr. Isanyň bize bolan söýgüsi, bu biziň ömrümiziň dowamynda duýýan söýgülerimiziň iň näzigidir. Isa biziň günämizi bagyşlamak we bizi ebedi ýaşaýyş bermek üçin öldi. Ol bizi gönükdirýär, goraýar we Öz sözi bilen iýmitlendirýär. Ýöne Isanyň söýgüsi biziň bilen söýgülerimiziň iň gazaplysydyr. Ol biziň ýüreklerimizi bilýär. Şonuň üçin ýüregimizde günäniň bardygyny bilen badyna ikirjiňlenip durman, muny bize aýdýar. Her neneň agyrly bolsa-da, ol hakykat ýoluna salýar. Ol bizi gaty güýçli söýeni üçin weýrançylyk ýoly bilen bulaşyk hereket etmegi dowam etdirmegimizi islemeýär. Hakyky söýgi mydama-da näzik hem gazaply bolýandyr. Goý Hudaý bize haçan, kime we söýginiň nähili görnüşini görkezmelidigine düşünmek üçin ýeterlik derejede duýgur bolmaklygy, bu söýginiň talap edýän zatlarynyň hemmesini etmek üçin batyr bolmaklygy bersin. Sekizinji bölüm. Pida ediji söýgi. Paýlasaňam egsilmezlik. Söýginiň nämedigi barada köp dürli täsin zatlar aýdylypdyr. Kimdir biri söýgini beýiklik, gül, bägül, duýgudaşlyk duýgusy we adamlaryň hemmesine bolan gowy isleg, netijede ikitaraplygyň ajaýyp baglaryny emele gelmegine getirýän başga bir adamyň mätäçligini kanagatlandyrmaga berlen gaty gowy mümkinçilik hasaplaýar. Söýgä häzirki zamanda meniň şu gatnaşyklara goşýan goşandyma däl-de, netijede meniň aljak zadym hökmünde düşünýärler. Söýgä häzirki zamanda düşünilişinde gowy samariýaly baradaky tymsal söýginiň haýsydyr bir taryhyna gabat gelmeýär. Ýöne birnäçe düzedişleriň kömegi bilen onuň mümkinçilikleri hakykatdan çäksiz bolýar. Ýaraly ýolagçynyň deregine tigirleriň ýeli çykan sebäpli hereket edip bilmän duran meniň gyzyl. Porşemiň ýanynda kömege mätäç bolup duran sary saçlyja gyzy göz öňüne getiriň. Üýtgedilen bu taryhda siz gowy samariýaly bolup, tigirlere elini hapalaman, gymmat penjegine tegmil degirmän bilýän berk bedenli owadan erkek kişi. Gyz elbetde siziň başarnygyňyza we güýjüňize haýran galyp, daşyňyzdan aýlanar. Tigirler goýlan we gurallar ýygnalan badyna ol size şakyrdap duran bäş sany dollar uzadýar-da, size minnetdar posy bilen sylaglap, Men bilemok, sensiz näme ederdim diýýär. Ýöne näme üçindir, söýgi maňa beýle görnüşde hiç haçan öwrülmedi. Haýsydyr bir sebäbe görä, hakyky durmuş bu Mukaddes Kitap tymsalynyň başdaky wariantyna has köp gabat gelýär. Mysal üçin, bir gezek ýanwarda Arktikanyň rehimsiz aýazly akymyndan 20 gradus sowukdan berk gizlenip sport zaldaky türgenleşmeden soň öýe barýarkam birden orta ýaşlaryndaky bir aýaly gördüm. Ol ýoldan çykyp, gar topbagyna baryp urlanda, Hapa batan köneje Toýotanyň içinde otyrdy. Şu pursatda men geçip gitme kararyndan doludym. Meniň ýene birnäçe işim, birnäçe duşuşyklarym galypdy. Saçymyň, sport köwşümiň öldügi, papagymyňam, elligimiňem ýokdugy hakda aýtmanyňda-da ol ýere, bu ýere barmalydym. Emma şu pursatda men Mukaddes Ruhuň ýuwaşja, çalaja eşidilýän ýazgaryjy ses bilen, Söýgi! diýenini eşitdim-de, islegsiz öwrülip, yzyma gaýtdym. Onuň maşynynyň goş goýulýan ýeri kitaplardan we eşiklerden doludy. Şol sebäpdenem ol ýerden domkrat tapmak üçin az wagtym gitmedi. Ahyr tapanymdan soň, munuň ýaly ýagdaýda ony nähili ulanmalydygyny asla bilmeýänligim sebäpli pitige direldim duruberdim. Muňa zordan düşünenimden soň, üşän ellerim onuň üstki metal gatlagynda doňdy. Ahyr maşyny ýerden galdyrmak başardanda, birden özümde trosuň ýoklugy ýadyma düşdi. Bagtymyza şol ýeriň golaýynda bu aýalyň dosty ýaşaýan eken. Biz zordan ol ýere baryp ýetenimizde, aýal öýe girip, gyzgyn şokolad içip gyzynýança, men sowuk garažda galyp, işi gutardym. Aýal maňa minnetdarlyk bildirip gitdi. Men bolsa özümiň içinden sowuk geçen göwrämi maşynymyň içine zordan atyp, beýnim ereýänçä içimden, Hany aýdyma salyp aýdylýan şol ajaýyp zat nirede? Eger men haçan hem bolsa bir wagt ony gözläp tapsam, hökman öldürerin. Söýgi, bu pidadyr. Ömrümiň uzak ýyllarynyň dowamynda men söýginiň oýna garanda, zähmete has köp dahylynyň bardygyny gördüm. Onda gahryman däl-de hyzmatkär bolma zerurlygy bilen has köpräk baglanyşygy bar. Meniň öňümde söýme meselesi ör boýuna galanda adatça hemme zat alnymdan köpräk bermeli bolýandygym bilen tamamlanýar. Söýgi hökmany suratda maňa gymmat düşýär. Ýagny adatça durmuşymda hemme zatdan gymmat hasaplaýan zatlaryma, wagtyma, güýjüme we puluma düşýär. Bu resurslar bilen hoşlaşmak maňa juda aňsat düşmeýär, sebäbi olar mende çäkli derejede bolýar. Söýgini wagt, güýç ýa-da pul sarp etmän, nädip görkezmek bolýandygyny maňa aýdyň, menem size şatlyk bilen goşulaýyn. Maňa söýginiň pidany göz öňünde tutýandygyny aýtsaňyz, men munuň aşagyna uly höwessizlik bilen gol çekmäge razy bolardym. Belki, hut şu sebäbe görä käbir mesihiler mesihiligiň şatlyk, gatnaşyk we kanagatlanma getirýän jähtlerini aýratyn belleýärler-de, pidany ýatlamagy derrew unudýarlar. Dünýäniň, käwagt hem ýygnagyň söýgä dakyşdyrýan ýasama öwüşgini bilen gelşigini kakyp aýyrmagyň wagty geldi. Hakykaty aýtmanyň wagty geldi. Hakyky söýgi bu pidadyr. Mukaddes Kitabyň has giňden meşhur bolan aýady, Ýahýa üçünji bap on altynjy aýat, bize söýginiň Mukaddes Kitap kesgitlenmesini berýär. Çünki Hudaý dünýäni köp söýýänligi üçin Ogluna iman edenleriň hiç biri heläk bolman, ebedi ýaşaýşa gowuşsyn diýip, Özüniň ýekeje Ogluny berdi. Hudaý Öz nazarynda ummasyz gymmata eýe bolan adamlaryň aladasyny güýçli edýändigi üçin. Ol berdi. Ol pida etdi. Özüniň ýekeje ogluny berdi. Başgalaryň abadançylygy üçin biynjalyk bolanyňyzda we alada edeniňizde, düzgün bolşy ýaly, sizem pida etmeli bolýarsyňyz. Käwagtlar olaryň mätäçliklerini kanagatlandyrmak üçin siz öz wagtyňyzy, güýjüňizi ýa-da puluňyzy bermeli bolýarsyňyz. Käwagt siz öz planlaryňyzdan, garaşsyzlygyňyzdan we ýekelikde bolmanyňyzdan ýüz öwürmeli bolýarsyňyz. Hudaýyň söýşi ýaly söýmegi öwrenmek üçin başga adamlaryň hatyrasyna size özüňiziň iň gymmat hasaplaýan zadyňyzdan aýra düşmeli bolmagyňyz mümkin. Pida edijilikli söýgä akyl ýetirmek örän kyn bolýar. Sebäbi medeniýetimiz bize düýbünden başga zady öwredýär. Kitaplaryň sahypalarynyň, makalalaryň, radionyň we telegepleşigiň, reklamalaryň üsti bilen bizi dyngysyz bombalaýarlar we gygyryp, Sen birinji belgili, diňe özüň hakda pikir et. Başgalaryň öz wagtyňy ogurlamagyna ýol berme. Boş wagtyňdan bar dolulygynda lezzet almak üçin güýjüňi aýa. Soňundan özüňe köpräk sarp eder ýaly, puluňy gora. Eger öz wagtyňy, güýjüňi aýap, puluňy köpeldip bilseň, iň bagtly adam bolarsyň diýýärler. Kolleždäki okuwymyň soňky ýylynda professoryň, Hakyky şahsy kanagatlanma hiç haçan hem öz lezzetiň üçin ýaşalýan durmuşyň hasabyna gelýän däldir diýen sözlerini eşidip, ukudan oýanýançam, häzirki ýalan gymmatlyklara nähili aňsatlyk bilen satylanyma özümem düşünmedim. Şonda men bu wagta çenli eşiden sözlerimiň iň batyry, iň seýregi we umumy massadan bölünip durýan sözlerim bolsa gerek. Ol maňa şu wagta çenli öwredilen zatlaryň hemmesine garşy gelýär diýip pikir etdim. Men pikirlenip durdum. Ol Isanyň taglymatyna-da garşy çykmaýar. Isa şeýle diýdi, Kim meniň yzyma eýermek isleýän bolsa, özüni inkär etsin-de, haçyny alyp yzyma düşsün. Çünki kim janyny halas etmek islese, ony ýitirer, ýöne kim janyny Meniň we Hoş Habarymyň ugrunda ýitirse, ony halas eder. Markus, sekizinji bap, 34, 35-nji aýatlar. Araňyzda kim uly bolmak isleýän bolsa, beýlekileriň hyzmatkäri bolsun. Çünki Ynsan Ogly-da özüne hyzmat edilmegi üçin däl, eýsem hyzmat etmek üçin köpleriň ugrunda janyny töleg hökmünde bermek üçin geldi. Markus, onunjy bap, 43, 45-nji aýatlar. Dünýä, pikirlen we baýa meňzeş sözbaşyly kitaplary ýazýar. Eger bu gün Isa ýazyjylyk zähmeti bilen meşgullanma kararyna gelen bolsa, onda öz kitabyny mysal üçin Söý we hemme zadyňy ber diýip atlandyrardy. Her neneň täsin bolsa-da, siz özüňizi Hudaýa bagyş edende we Onuň çagalaryna pida edijilikli söýgi bilen gulluk edeniňizde, bu dünýäniň hiç haçan duýmadyk şatlygyny we kanagatlanmasyny duýarsyňyz. Pida edijilikli söýgi nikada. Indi bolsa geliň, has takyk bir zat hakda gürrüň edeliň. Munuň ýaly pida edijilikli söýgi mysal üçin nikada nädip ulanylýar? Töweregimizi gurşap alan dünýäniň nukdaýnazaryna laýyklykda, gowy nika bahany we her bir ýanýoldaşyň durmuş derejesini ýokarlandyrýar. Ony bu nika entek bolmadyk wagtyndäkisinden has doly derejesindäki durmuş edýär we aňrybaş kanagatlanmany getirýär. Şeýle hem, nika äriň ýa-da aýalyň öz potensialyna ýetmäge mümkinçilik berýän usulda ýaşamagynda är-aýalyň ýekejesine-de päsgel bermeli däldir. Är-aýalyň birem partnýorynyň mätäçligini özüniňkiden ýokary tutmaly däldir. Eger şeýle etse, onda munuň şahsyýeti weýran bolmaklyga alyp barmagy mümkin. Şonuň ýaly nikalarda, eger är-aýalyň biri öz aýalyndan köpräk berýänini bilse, onda çynlakaý mesele ýüze çykýar. Eger taraplara belli bir ylalaşyga we kepile ýetmek başartmasa, munuň ýaly nika köplenç dargaýar. Bu dünýäniň nika babatda eýerýän nukdaýnazary ujypsyzja pida bilen iň ýokary lezzeti almaklygy göz öňünde tutýar. Bu nukdaýnazar bejerip bolmaýan keseli, emosional bozulma, maddy taýdan pese düşüp, hatda entek juda ejiz, ýöne şol bir wagtyň özünde-de az talapkär bolmadyk çaganyň dünýä inmegi ýaly mümkinçiliklere hem üns bermeýär. Ine, näme üçin munuň ýaly garaýşy täsirli garaýyş hökmünde atlandyryp bolmaýan eken. Ine, näme üçin aýrylyşmanyň sany ýyl-ýyldan artýan eken. Söýgüde uzak wagtyň dowamynda hiç haçan pidasyz işlemäge mümkinçiligi bolmandy. Hudaýyň akyldarlygy dünýäniň akyldarlygyndan düýpgöter tapawutlanýar. Mukaddes Kitap nikasynda partnýorlaryň her biri beýlekisiniň ýüzüne gön seredip, Men seni söýýärin. Bu bolsa kesgitlemesi boýunça saňa gulluk etmek, seni abatlamak, seni ruhlandyrmak üçin özümi saňa bagyş edýändigimi aňladýar. Munuň özüme wagtymy, güýjümi we pulumy sarp etdirmek bilen ägirt uly çykdaýja goýjagyna doly derejede takyk düşünýärin. Ýöne men seniň bähbidiňi öz bähbidimden ýokary goýmak isleýärin. Men yz tarapda galmaklygy saýlaýaryn. Sen bolsa öňe git diýýär. Mukaddes Kitap nikasynda partnýorlaryň ikisiniňem üstün boljak bolup ulanýan zadyna, ýagny göreşiň güýç ulanma görnüşine orun ýok. Munuň deregine nikanyň şunuň ýaly görnüşinde mydama hyzmatkärleriň göreşi gidýär. Sebäbi olaryň her biri aşa söýmäge, aňry ýany bilen gulluk etmäge we beýlekisine mümkin boldugyça köp ak pata bermäge çalyşýar. Meniň aýalym pida edijilikli söýgini ulanmagy başarýar. Birazrak wagt mundan ozal men ony agşamlyk naharyny restoranda edinmäge çagyrdym. Biz eýýäm stoluň başynda oturanymyzdan soň ol, Men soňky döwürde seniň durmuşyň dartgynlaşýanyny görýärin. Belki men ýazmagy bes edip, seniň durmuşyň has asudarak bolmagynda ünsümi jemlemelidirin diýdi. Men, Gaty gowy. Sen bu işiňi edýärkäň, meniň arkamy gaşamazmyň diýmegi çyndan islän bolsam-da özümi sakladym. Sebäbi onuň meniň üçin iň gymmat hazynalarynyň birini pida edýändigini bilýärdim. Ýok, men dogrudanam seniň öz potensialyňy ösdürmegiňi isleýärin. Ýazmagyňy bes etme. Seniň ösmegi dowam etdirmegiň we üstünlik gazanmagyň üçin belki meniň nämedir bir zada ýok diýmegim gerekdir diýip jogap berdim. Şeýdip biz göni şol ýerde restoranda weýran etmän haýsy abatlaýan ylalaşyga geldik. Pida edijilikli söýgi uzak dowam edýän nikada hatda restoranda eglişik etmeli bolan pursatymyzda hem sterženiň roluny oýnaýar. Mundan başga-da ol berk dostlugyň esasy bolup durýar. Özüni dostlaryna sarp etmek. Töweregimizi gurşap alan dünýä Mesihiň doganlyk söýgä degişli düşünjesine düşünmeýär. Dünýä bizi özümize meňzeş adamlary syýasy hem sporta garaýyşlary özümiziňkä meňzeş bolan öz töweregimizdäki adamlaryň arasyndan dost gözlemäge çagyrýar. Olar ygtybarly adamlar. Olar sizden maslahat ýa-da maddy goldaw soramazlar. Eger siz sagdyn distansiýany saklamagy başarsaňyz, aragatnaşyklaryňyz islendik görnüşli borçlar, tamalar sebäpli bozulmaz. Munuň ýaly dostlar günleriň birinde Aýagyňyzyň astyndaky ýer opurylyp gidýänçä, siziň ýanyňyzda bolarlar. Siz çynlakaý kynçylyga, pajygaly ýitgä ýa-da agyr kesele duş geleniňizde, düýbünden garaşylmadyk ýagdaýda özüňiz bilen hiç kimiň işiniň ýokdugyna düşünýärsiňiz. Siz özüňizi kimdir biriniň durmuşyna inwestirlemediňiz. Şonuň üçin özüňize kömek hemme zatdan-da köp gerek bolanda özüňiziň dostluk Bankyňyzda häzir size şeýle zerur gerek bolan resurslar bolmaýar. Mesihilik dostlugy bu düýbünden gowy bolan bir zatdyr. Siz öz gatnaşyklaryňyzyň iň başynda birnäçe doganlary tapyp, özüňizi olara inwestirleme kararyna gelýärsiňiz. Şeýdip siz öz wagtyňyzy, güýjüňizi, hatda örän ýygy-ýygydan bolsa-da puluňyzy hem olara sarp edip başlaýarsyňyz. Olar bilen yzygiderli duşmagyň we gatnaşmagyň arkasyndan siz biri-biriňiziň durmuşyňyza has çuň aralaşyp başlaýarsyňyz. Siz biri-biriňizi ruhlandyrýarsyňyz, biri-biriňize maslahatlar berýärsiňiz, biri-biriňize garşy çykýarsyňyz we biri-biriňizi paş edýärsiňiz. Siz özüňizi pida edýärsiňiz. Birazrak wagt mundan ozal öz ýakyn doganlarymyň biri maňa şeýle sözler bilen başlanýan haty ýazypdyr, Men bu haty saňa özümde bar zatlaryň hemmesiniň seniňkidigini ýatlatmak üçin ýazýaryn. Eger haçan hem bolsa, bir wagt saňa we maşgalaňa islendik kömek gerek bolsa, göni aýdaý. Bir gezek işdeşler, Men edil şu wagt telefon trubkasyny alyp, şu wagtyň özünde maňa maşynyny berip biljek, kömek edip biljek, eger gerek bolsa öz öýüniň gapysyny hem açjak bäş dostuma jaň edip biljekdigimi bilýärin. Bu meniň durmuşymdaky iň beýik ak patadyr diýdi. Şonuň ýaly pida edijilikli söýgi hakyky dostlugyň we berk nikanyň esasy bolup durýandyr. Ýöne bu söýgi başga-da köp ýagdaýlarda ulanylýar. Telekeçilik dünýäsinde, mysal üçin, ol siziň işdeşleriňize, işçilere we haryt öndürip berijilere bolan gatnaşygyňyzy düýbünden özgerdýär. Biziň jemgyýetimizde bu söýgi köp adamlary gazanmagymyza we olaryň durmuşyny gowy tarapa üýtgetmäge ukyplydyr. Kakam maňa ýazan hatlarynyň hemmesini Söýgä hemme zatdan-da köp mätäç bolan adamlary söý diýen sözler bilen tamamlaýardy. Ol bir kör adama restoran açmaga kömek edende, şäheriň işewür böleginde öýsüzler üçin öý açmagyň üstünde işlände, Wýetnamdan gaçgaklar biziň ýurdumyzda çogup çykanda, dört-bäş maşgalany howandarlygy astyna alyp, olary öýler, iş we transport bilen üpjün edende, bu sözlerini Miçigan ştatynyň Kalamazo şäherinde ýerine ýetirdi. Onsuzam her dürli borçlardan püre-pür bolan işiniň üstesine-de, kakam 25 ýylyň dowamynda her hepde ýekşenbe güni günortanlyk naharyndan soň ştatyň keselhanasyna, ýagny özüniň Mukaddes Kitaby öwrenmek üçin döreden toparyna we ýüzlerçe akyl taýdan yza galýan aýallardan ybarat bolan sena aýdýan horuna ugraýardy. Ine, pida ediji söýgi näme eken? Bu günki dünýä munuň ýaly söýgä aňryýany bilen mätäçdir. Düýbüne çenli ýanmaly. Şeýle-de bolsa, pida edijilikli söýgüde bir mesele bar. Eger siz özüňizi oňa dogrudanam bagyş etseňiz, onda tiz ara onuň diýseň ýadadyjydygyny görersiňiz. Özüňizi başga adamlara berjek, gulluk etjek we sarp etjek bolup birnäçe gezek synanyşanyňyzdan soň, sizde edil berere başga zadyňyz ýok ýaly nähilidir bir doňup galma duýgusy peýda bolýar. Berk häsiýetli we özüne erk edip bilýän adamlaryň käbirleri şunuň ýaly ýagdaýda meniň eýýäm güýjüm tükenende näme? Men barybir bermegi dowam etdirjek. Meniň nämäni duýýanym däl-de, edýän zadym wajypdyr diýýärler. Olar düýbünden mamla bolsalar-da, irde-giçde olaram diňe bir boşap galman, eýsem gaty gaharly derejä ýetýärler. Şonda olar Hudaýyň nazarynda ägirt uly ähmiýete we gymmata eýe bolan adamlara, belki-de, Hudaýyň özüne gaharlanyp başlaýarlar. Adamlar gaça durmasy gerek bolan kynçylyga öwrülýärler. Telefon jaňlary olaryň şahsy durmuşyna kast etmeklik bolýar. Hatlar, hatda dostlaryndan gelen hatlaram üns bermesi hökman zerur bolan borja öwrülýär. Garaşylmadyk myhmanlar basybalyjylara öwrülýär. Uzak wagtlap öňdäki söýgüde bolan her bir adam bu duýgyny bilýändir. Men ýene bir göwün ýarasyna, ýene bir mätäçlige, ýene bir öýkä, ýene bir adama çydam edip biljek däl. Men gaçyp gidip, daşyma diwar aýlap, terkidünýä bolmak isleýärin. Şu pursatda adamy adamlara bolan söýgüden ýüz öwürme synagy giňden gurşap alýar. Men adamlaryň, men beýleki adamlaryň durmuşynda bolup geçýän zatlaryň hemmesiniň aladasyny mydama etdim. Men aragatnaşyklary saklamaga çalşyp, her hili gulluk bilen meşgullandym. Men aşa köp ýandym. Şonuň üçin indi adamlar babatdaky her hili borçlardan gaçmaga çalyşýaryn diýenlerini köp eşidýärin. Hawa, elbetde bu usul mydama ýanma prosesine garşy bolmanyň iň täsirli ýollarynyň biri hasaplanýardy. Ýöne has gowy ýolam bar. Söýgi ätiýaçlyklaryny boşadyp, soň rezerwalary gaýtadan doldurma mümkinçiligi entegem bar. Belki adamlary söýmeklik. diňe bir pida edijilikli zat bolman, eýsem mydamalyk hem zatdyr. Hudaý bizi hut şuňa, söýginiň ýüz metrlik aralygyny ylgap geçmeklige däl-de, biziň marafona ýetmegimize çagyrýar. Muny etmek üçin biz ilki bilen söýgimiz tükenende özümizi ýangyç ätiýaçlygyndan doldurmagy öwrenmelidiris. Ruhy taýdan dolduryş. Birinji Şamuweliň kitabynyň otuzynjy babynda biz Dawut patyşa bolmazyndan azajyk öň onuň durmuşyndaky az meşhur bolan epizody görýäris. Bu ýerde onuň ömrüniň kanundan daşary gozgalaňçylaryň ýolbaşçysy hasaplanylan döwri suratlandyrylýar. Dawut özünde güýjüň hem söýginiň galmandygyny duýan pursatyna çenli adamlary söýüpdi. Öz yzyna düşüripdi we olara kömek hem gulluk edipdi. Onuň ätiýaçlygy tükenipdi. Rezerwuarlary gurapdy diýen ýalydy. Şu pursatda düşelgä duşman çozup, Dawudyň aýallaryny we çagalaryny hem adamlaryny alyp gidýär. Gahardan dolan adamlar Dawudy eýýäm ýok etmegiň, hatda ony indi öldürmegiň mümkindigini aýdýarlar. Dawudyň indi bu zatlara çydam etmäge güýji ýetmeýär. Ol jogapkärçiligi öz üstünden aýyrmak isleýär. Ol tüýkürip bu adamlardan gitmek isleýär. Ol olardan gaty ýadapdy we soňky derejä çenli surnugypdy. Ýeri, ol näme etmeli? Jogap täsin, çalaja göze ilýän jümlede ýerleşýär. Emma Dawut öz Hudaýy Rebbe bolan umydyndan berkedi, ýedinji aýat. Ol ganhorluga teşnelikden alawlap duran bu adamlardan gidýär. Ol gulluk üçin entegem bar bolan mümkinçiliklerden ýüz öwürýär. Ol taým, out, alyp ýekelikde boldy we Hudaý bilen uzak gürleşdi. Ol Hudaýyň bize pena hem arkadaýançdygyny, onuň muşakgatlarda tiz tapylýan kömekdigini, Zebur 46-njy bap 1-nji aýat, ýatlaýar. Ol özüniň ruhy güýjüniň ätiýaçlygy täzelenýänçä Rebbiň öňünde ýekelikde bolma wagtyny geçirdi. Uzaga çeken söýgi, gulluk, şypa berme, maslahat hem taglymat berme pursatlardan soň Isa hem edil şunuň ýalak etdi. Ol halky goýberenden soň ýekelikde doga etmek üçin daga çykdy. Matta, on dördünji bap, 23-nji aýat. Isa hakdaky gürrüňler barha ýaýrady. Isany diňlejek, syrkawlyklardan açyljak bolup, onuň ýanyna uly märekeler ýygnanýardy. Emma ol çola ýerlere çykyp, Hudaýa doga edýärdi. Luka, bäşinji bap, on bäş, on altynjy aýatlar. Ol güýjüni täzelemek üçin Atasy bilen ýekelikde bolmaga mätäçdi. Eger Dawut bilen Isa wagtal-wagtal ruhy täzelenmä mätäç bolan bolsa, onda biziňem muňa mätäçdigimizi aýtmak gerekmi? Biz nähili hem bolsa bir ýol bilen saklanyp, öz stanogymyzdan aýrylmaly, ýekelikde bolup, Rebde berkemeli. Şeýle etme usullarynyň biri gündelik ýekelikde bolmakda jemlenýändir. Şonuň üçin gündelik şol bir işleri edip başlamazdan öňürti şeýle etmek has gowy bolsa gerek. Reb bilen gepleşiň, Onuň Sözüni okaň, Onuň öz ruhy energiýaňyzyň ätiýaçlygyny doldurmagyna ýol beriň. Käbir adamlar mesihilik aýdymlaryny diňlänlerinde ruhy taýdan täzelenmäni alýarlar. Käwagt nobatdaky duşuşyga barýarkam ýolda dartgynlylygyň artýanyny duýup, bela-beterlerden we reklamalardan doly bolan täzelikleri açýaryn. Soň ruhy aýdymlaryň ýazgysyny açýaryn. Netijede ýarym sagatlyk ýolda meniň ruhum Rebbiň ruhundan täzelenme alýar. Men özüniň nahar arakesmesiniň 15 minudyny ruhunyň täzelenmegi üçin ulanýan bir adamy tanaýaryn. Her gün diýen ýaly ol öz ofisiniň gapysyny ýapyp, Hudaýyň Sözündäki wadalary okamaga girişýär. Başga bir adamlar her agşam gezelenç eden wagtynda Hudaýa sežde edýärler. Bu wagt beýleki adamlar saz gurallaryny çalýarlar, mesihilik kitaplaryny okaýarlar ýa-da Rebbe senalar aýdýarlar. Rebde ruhlanmak we täzelenmek üçin ýekeje ýol däldir. Munuň üçin mümkinçilikler çäksizdir. Hut özüňize aňry ýany bilen gabat gelýän usuly tapýançaňyz eksperiment geçiriberiň. Sebäbi şeýle etmegi öwreneniňizde pida ediji we durnukly söýgi ýolunda. ep-esli öňe süýşme mümkinçiligini alarsyňyz. Duýgy täzelenmesi. Öz ruhy ýangyjyňyzyň derejesine gözegçilik etmek we ony saklamak örän wajypdyr. Şeýle-de bolsa, bu boşlugy habar berip biljek ýeke-täk indikator däldir. Size öz duýgy ätiýaçlygyňyzyň ýagdaýyna hem örän ünsli seretmek gerekdir. Ruhy rezerwleri iýmitlendirip, olary täzeläp duranda-da söýgi resursynyň entegem akýanyny duýma mümkinçiligi bolup biler. Duýgy taýdan surnukdyrmaga çynlakaý durmuşy özgerişikler, ýanýoldaşyň ölümi, aýrylyşma, ýaralanma ýa-da kesel, işi ýitirmek, ýaşaýan ýeriňi üýtgetmek getirip biler. Hatda maşgala baýramçylyklary ýa-da çaga dogrulmasy ýaly bagtly wakalar hem emosional ýadawlyga alyp baryp biler. Meniň dostlarymyň biri birazrak wagt mundan ozal bir günde bäş sany gaty kyn gepleşikleri geçirmeli boldy. Şol agşam ofisinden öýüne gaýdanda, ol ruhy taýdan özüni gaty gowy duýýardy. Emma duýgy taýdan welin surnugypdy. Bazar gatnaşyklarynda şunuň ýaly zat örän ýygy-ýygydan bolýar. Siz kimdir birini işden çykarmaly ýa-da doly gurama işini geçirmeli bolýarsyňyz. Başlygyňyz sizi ullakan proýekti gaýtadan etmäge mejbur edýär. Iş gününiň gyzgalaňly wagtynda kompýuter hasardan çykýar. Öýde emosional ýadawlygy döredýän akla sygmajak bir zat bolýar. Rakowina dykylýar. Suw prowodyny bejerýän bolsa hepdäniň ahyryna çenli işli. Çagalar yzly-yzyna mama keseli bilen keselleýärler. Siz öz ýetginjek ogluňyzyň neşe bilen iş salyşýanyny bilýärsiňiz. Duýgy ätiýaçlygyňyz tükenende, başgalaryň abadançylygy bilen gyzyklanmany zordan duýýarsyňyz. Şonda ruhy ätiýaçlygyň näderejede doldugy asla wajyp bolmaýar. Öz duýgy ätiýaçlygyňyzy doldurmak üçin näme etmek gerek? Munuň esasy iki usuly bar. Birinjiden, gowşaşyň. Adamlaryň käbirleri muny asla kabul etmek islemeýärler. Olar mydama edil tizlik magistralynda okdurylyp barýan ýaly bolýarlar. Eger birden olar emosional täzelenme gerek bolsa, olar ony derman içme ýa-da sanjym etme arkaly alanlaryny gowy görýärler. Ýöne beýle ýagdaýda meniň size tiz çözgüdi teklip edip biljegim gümana. Öz emosional rezerwleriňizi doldurmak üçin siz tormoz berip, birneme dynç almalysyňyz, aýagyňy ýokary galdyryp diýlişi ýaly birazajyk ýatmalysyňyz, uludan dem alyp diňe şondan soň hereketiňi dowam etdirmelisiňiz. Emosional täzelenmäniň ikinji usuly, bu göwün açmadyr. Has takyk sizi ruhlandyrmak we içiňize ýaşaýyş teşneligini üflemek üçin belli bir edilmeli zatlar bar. Meniň aýalymda bu kitaby okamaklyk, kitabyň üstünde işlemeklik we fleýta çalmaklyk bolýar. Meniň üçin bu ýelkenli sportdyr. Siziň üçin munuň itiňizi gezdirmek, woleýbol oýnamak ýa-da gül aýmançalaryny gyrkyşdyrmak bolup biler. Hut özüňize nämäniň has gowy gabat gelýändigine düşünmek üçin belki size birazrak eksperiment etmek gerek bolar. Muny anyklanyňyzda bolsa, munuň hut özüňize gerek zatdygyna anyk ynanmaly bolarsyňyz. Şunuň ýaly işleri bir-iki sagatlap etmeklik size emosional taýdan täzeläp we pida ediji berk söýgi ýoluna gaýdyp gelmegi mümkin edýär. Fiziki taýdan täzelenme. Eger siziň ruhy hem duýgy ätiýaçlygyňyz doldurylan bolsa, entegem eýwanda ädim seslerini eşiden wagtyňyzda stoluň aşagyna girme islegini güýçli duýýan bolsaňyz, onda size öz fiziki ätiýaçlyklaryňyzy barlamak gerek bolýan bolmagy mümkin. Bir gezek, Minnetdarlyk gününiň öň ýanynda maşgalam bilen Miçigana ugramazymdan ozal men ýygnagyň uzak dowam edýän ýygnanyşygyna gitdim. Biz uzak gijämizi ýolda geçirip, diňe daňdan bäşde krowada baryp ýeten bolsagam, tizara oýanyp garyndaşlarymyzyňka ugramalydyk. Şol gün, Minnetdarlyk gününiň säherinde men özümi ruhy taýdan gaty gowy duýýardym we emosional taýdan gaty gowudym, ýöne fiziki taýdan welin gaty ýadawdym. Her bir täze gürrüňdeşlik maňa agyr zähmet ýaly bolup görünýärdi. Kimdir biri maňa täze degişmäni gürrüň berdi. Men hem, erniň suwuny akdyrýan ýaly bolup durma-da, gül, bil! diýip pikir etdim. Haýsy hem bolsa bir wajyp meselede belli bir karara gelmekde işewür maslahaty almak umydy bilen garyndaşlarym meniň ýanyma geldiler. Ýöne olar bilen gürrüň edip duran pursatymda çalaja eşidilýän ses meniň kellämde Näme üçin siz öz meseläňizi özüňiz çözmeli dälmişiňiz? Men bu ýere mugt maslahat paýlamaga gelemok. Men bu ýere hindi towugyny iýmäge we futbol görmäne geldim. Eger duşmak isleýän bolsaňyz meniň kätibime jaň ediň, iýunda siziň üçin wagt tapjagymy anyk bilýärin diýdi. Men güýjümde baryny edip özümiň hakyky duýgularymy gizlemäge çalyşdym-da, maşgala agzalarymyň haýsy hem bolsa biriniň göwnüne degmedim öýdýärin. Şonda meniň özüm dynç alyp, diňe anna güni giç agşam özümi ýene adam ýaly duýdum. Biziň günlerimizde şeýle köp adam özlerini ötüşen ýadawlykda duýýarlar. Olaryň aglaba böleginiň özleriniň fiziki ýagdaýynyň başgalary söýme ukybyna nähili güýçli täsir edýändigi hakda çalaja-da düşünjesi ýok. Olar diňlemek, gulluk etmek, jedelleşmek we paş etmek üçin fiziki energiýanyň eslije böleginiň gerekdigine asla düşünip bilmeýärler. Fiziki taýdan ýadan munuň ýaly adamlara diňe bir güýç ýetmezçilik etmän, eýsem, olar gaharjaňlyga, tankyda, gaharyň çüwdürilmesine meýilli bolýarlar. Munuň ýaly adamlar köplenç goranyjy pozisiýany eýeleýärler, hemme zada aňry ýany bilen ters garaýarlar we baş galdyrýarlar. Olara başgalary söýmek kyn bolýar, öz gezeginde şol beýlekilere-de olary söýmek aňsat bolmaýar. Özüňi bolmalysy ýaly fiziki görnüşde nädip saklamak bolar? Siziň hemmäňizem üç ýönekeý düzgüni bilýänsiňiz. Dogry iýmitlenme, ukyny ýeterlik mukdar we fiziki maşklar, amerikalylaryň aglaba bölegi şekeri we ýaglary gaty köp ulanýarlar. Munuň netijesinde köpimiz artykmaç agramlylykdan ejir çekýäris. Hut şu sebäbe görä hem ençe adamlar süýjiniň juda ýokary ýa-da juda pes derejesinden ejir çekýärler. Bu ýürek keselleriniň ýokary derejeliliginiň bir sebäbidir. Galyndylardan berhiz saklamak bilen gowy fiziki görnüş saklamak mümkin däldir. Munuň üstesine-de köpimiz öz ukusyna aşa aladasyz garaýarlar. Eger siz ýeterlik derejede dynç alman oýansaňyz, onda belki siz krowatda ýeterlik wagty geçirýän dälsiňiz ýa-da ol ýerde geçiren wagtyňyzyň mukdary size ýetmezçilik edendir. Sebäbi siz agşam juda köp kofe içdiňiz ýa-da ýary gije iýen pissäňiziň birnäçe sany ullakan bölekleri sizi ýatmaga goýan däldir. Biziň köpimiz üçin fiziki maşkyň esasy görnüşi kürsüden turup, kseroksa çenli ýöremekde jemlenýär. Biz meşgullanmak üçin wagtymyzyňam, güýjümiziňem ýokdugyny aýdýarys. Ýogsam fiziki maşklaryň energiýa ätiýaçlyklarynyň üstüni ýetirýändigini, mundan başga-da, uka bolan talaby azaldýanyny medisina ekspertleriniň subut edendigini gaty gowy bilýäris. Eger siz ruhy hem emosional taýdan hemme zadyňyzyň gowudygyna ynamly bolsaňyz, ýöne barybir özüňizi entegem soňky derejesine çenli tapdan düşen duýan bolsaňyz, özüňiziň nädip we näme iýýändigiňizi, nähili ýatýandygyňyzy we fiziki maşklara ýeterlik derejede wagt sarp edýändigiňizi barlaň. Gündelik endigiňizdäki azajyk üýtgeşmeleriň birnäçesi hem ätiýaçlyklaryňyzy täzeläp, sizi durnukly, pida ediji söýginiň täze-täze ýüze çykmalaryna taýýarlamaga ýeterlik bolup biler. Pidanyň baýragy. Hakyky söýgi, bu aňsat zat däldir. Onuň size öz göz öňüne getirişiňizden hem gymmat düşmegi mümkin. Öz wagtyňyzyň, güýjüňiziň we puluňyzyň hemmesini sarp edip, ätiýaçlygyňyzy tükedeniňizden soň, size öz resurslaryňyzy sowmagy dowam etdirmek üçin dolduryşa wagt gerek bolýar. Ýöne pida ediji söýgüniň munuň ýaly görnüşi sizi arzuw edip bilşiňizden hem has köp sylaglar. Mukaddes Kitap bize öz edýän zatlarymyzyň hemmesiniň eden tagallalarynyň ýerlikli zatlygyna şübhelenip başlan wagtyny gürrüň berýär. Onsoň Petrus oňa şeýle diýdi, Ine, biz ähli zadymyzy taşlap, seniň yzyňa düşdük. Onda biziň nämämiz bolar? Isa-da olara şeýle diýdi, Size dogrusyny aýdýaryn, ähli zadyň täzelenjek wagty Ynsan Ogly Öz şöhratly tagtynda oturanda, Meniň yzyma düşen siz hem on iki tagtda oturyp, Ysraýylyň on iki taýpasynyň üstünden höküm çykararsyňyz. Meniň hatyram üçin öýlerini, doganlaryny, uýalaryny, atasyny, enesini, aýalyny, oglan-uşagyny ýa ýerlerini taşlap her kes ýüz esse edip alar. Ebedi ýaşaýşyň mirasçysy bolar. Matta, on dokuzynjy bap, 27, 29-njy aýatlar. Eger siz özüňizi Hudaýa we adamlara berseňiz, Hudaý siziň pidaňyzy gökdäki buhgalterlik kitabynda hökman bellär. Soň ol şeýle şahsy göterimleri tölär welin, wagtyň geçmegi bilen öz durmuşyňyzyň näderejede doldugyna diňe haýran galaýmak galýar. Siz özüňizi näme üçin Hudaýa öwgi aýtmagy beýle isleýändigiňiz baradaky pikiriň üstünde tutarsyňyz. Şonda siz özüňiziň, Sen meniň kalbymy doldurdyň, Sen maňa hemme taraplaýyn doly bolan durmuşy berdiň diýip aýdym aýdýanyňyzy eşidersiňiz. Söýginiň häzirki imitasiýasy munuň ýaly sylaglanmany getirmäge ukyply däldir. Bir wagtlar meniň professorymyň aýdyşy ýaly, hakyky şahsy kanagatlanma hiç haçanam özüňi kanagatlandyrma görnüşinde gelmeýär. Ýok, hakyky kanagatlanma diňe pidanyň üsti bilen ýetilýändir. Dokuzynjy bölüm. Radikal söýgi. Duşmançylyk aýlawyny ýykyp. Şeýlelikde, biz siziň bilen söýgä her hili rakursdan seredip gördük. Biz söýginiň gazaply bolmalydygyny, şol bir wagtyň özünde-de mähriban bolmalydygyny, onuň bizden mydama pida talap edýändigine düşündik. Şeýle-de bolsa, Mattanyň Hoş Habarynda, bäşinji bap, 39, 41-nji aýatlar, Isa dagdaky wagtynda söýginiň ýene bir tarapyny açyp görkezýär. Men welin size diýýärin, ýamana garşy durma. Gaýta, kim seniň sag ýaňagyňa ursa, ol ýaňagyňy-da oňa öwür. Seniň bilen dawalaşyp, köýnegiňi aljak bolýana donuňy-da ber. Kim seni özi bilen bir çakrym ýol ýöremäge mejbur etse, onuň bilen iki çakrym ýol ýöre. Meniň pikirimçe, Isa giňden meşhur bolan bu sözleri aýdan pursatynda öz şägirtleriniň Mesihiň söýgüsine düşünişlerinde indiki ädimi ätmäge höweslendirmäge synanyşandyr. Isa olara, Oglanlar, siz meniň yzyma nädip eýermelidigine düşüneniňizde, oňa erbet süýşmediňiz. Ýöne gep siziň araňyzda ýola goýmaly bolan şahsyýetara gatnaşyklar, ýagny meniň ýetmek isleýän zadym hakda gidende, siz entek gözüňiziň açylmagyna kömek edäýjek göni praktiki maglumatlaryň birnäçesine mätäçsiňiz. Şonuň üçin ünsli diňläň. Men häzir siziň bilen örän hakyky, ýapa degýän gündelik düşündirmeleri paýlaşmak isleýärin. Bu düşündirmeler meniň ýaly söýmegiň nämäni aňladýandygy baradadyr diýýär. Şarpyk. Şägirtleriň Isanyň getiren mysallaryna nähili düşünen bolmaklarynyň mümkinligi hakda pikirleniň. Iýerusalimiň adamdan doly köçeleri bilen özüňiziň barýandygyňyzy göz öňüne getiriň. Ine, burçda siz syýasy meseleler hakda gürrüň etmek bilen başagaý bolup duran birnäçe adamy görýärsiňiz. Olaryň käbirleri size tanyş, şonuň üçin siz ýakynrak baryp, olaryň näme hakda gürrüň edýändigini diňlemekçi bolýarsyňyz. Şol wagt kimdir biri sizden. Iýerusalimiň syýasy arenasynda bolup geçýän zatlar hakda öz pikiriňizi aýtmagy haýyş edýär. Siz ruhubelentlik bilen ylalaşýarsyňyz-da öz pikiriňiz boýunça Iýerusalimiň meselelerini çözüp biläýjek gowy oýlanyp tapylan, ölçerilip dökülen çözgütleriň käbirlerini teklip edýärsiňiz. Ýogsam olaryň käbirleriniň aşa batyrgaýdygyny bilýärsiňizem. Şol wagt ýanyňyzda duran erkekleriň biriniň gahardan ýaňa çym-gyzyl bolanyny gözüňiziň bir gytagy bilen görýärsiňiz. Edil şol sekuntda ol düýbünden garaşylmadyk ýagdaýda ýanyňyza gelýär-de özüne mahsus bolan duýgy bilen elini gowja aýlaýar-da ýaňagyňyza sugşuryp goýberýär. Iýerusalimiň birinji ýüzýyllygyndaky medeni gatlaklarda şarpyk çalmaklyk diýseň kemsidiji bir zat bolupdyr. Hatda häzirem özümizi kemsidenlerinde biz Aý, men size aýdaýyn, bu meniň ýüzüm urlan ýaly boldy diýýäris. Muňa şübhe ýok. Sizi şu wagtjyk haýsydyr bir tekepbir, aşa özüne göwni ýetýän nadan köpçüligiň öňünde kemsitdi. Siz entegem garaşylmadyk şarpykdan ýaňa agyry duýýarsyňyz. Siz adrenaliniň akymyny duýýarsyňyz. Siz aňry ýany bilen gaharly. Ortada siziň abraýyňyz dur ahyryn. Eger isleseňiz, ol oglany ýer bilen ýegsan edip biljekdigiňizi bilýärsiňiz. Siziň kelläňizde bolsa, Roki, Roki, Roki diýen sözler gitdigiçe gaty hem durnukly ýaňlanýar. Hakykat pursaty geldi. Siz nähili hereket edersiňiz? Dagdaky wagtynda Isa öz yzyny eýerijilere radikal söýgini görkezmegi tabşyrýar. Gaýtary bermek gerek däl. Oňa gygyrmak gerek däl. Onuň injigine urmak gerek däl. Oňa gargyşlar ýagdyrmak asla gerek däl. Munuň deregine, ol adamyň göni gözlerine serediň-de, özüni ýokary tutanyna we gaharyna garamazdan, özüňize onuň Hudaý üçin ummasyz ähmiýetiniň bardygyny ýatladyň. Hatda şu pursatda-da Hudaý oňa galtaşmaga çalyşýar. Ýogsa-da Hudaý ol oglana öz söýgüsini görkezip biljek biriniň özüne kömek ederine garaşmak bilen gözleýär. Şonuň üçin göni şu wagt öz imanyňyzyň esasyny çuňdan-çuň gazyň-da ony söýüň. Onuň durmuşynda aýrylmaz yz galdyryp biläýjek radikal bir zat ediň. Eger urmak üçin oňa beýleki ýaňagyňyzy tutmaklyk bu maksada gulluk edip bilse, onda şeýle ediň. Isanyň aýdan bu zadyny diňlemegiň şägirtlere nähili agyr düşen bolmagynyň mümkindigini göz öňüne getirip bilýärsiňizmi? Çörek bermede, bat almaga rugsat edilýän jemgyýetde doglup hem terbiýelenendigi üçin olar başyna goýberilen batyrlygyň we edermenligiň nämedigini gaty gowy bilýärdiler. Beýleki ýaňagyňy tutmak nähili akmak zat! Öz hukuklaryňy unutmak. Isanyň ikinji düşündirişi Täze Äht döwründe Ýakyn Gündogarda ýaşaýan adaty adamyň garderobyna syýahaty göz öňünde tutýar. Ol wagtlarda adamlar eginlerine ýumşak matadan eşige meňzeş zady dakynyp ýörýärdiler. Bu biziň düşünjämizde köýnek bolýar. Adamlaryň köpüsinde şunuň ýaly köýneklerden birnäçe çalşyrgyç bolupdyr. Tene ýapyşyp duran bu geýimiň üstünden olar agyr, ýyly, arkaýyn ýerleşip durýan üstki geýimi geýýärdiler. Bu geýim iki maksada gulluk edýärdi. Günüň dowamynda ol penjegiň ýa-da sport eşiginiň işini ýerine ýetirýärdi, gije bolsa düşek bolup hyzmat edýärdi. Şol ýeriň klimatynda gijesine özüni gyzdyryp biljek üstki geýimiň bolmazlygyny diňe duýup bolýardy. Ýogsa-da, bu üstki eşige şeýle uly ähmiýet berilýärdi welin, hatda ol kanun tarapyndan hem goralýardy. Haýsydyr bir söwda ýa-da alyş-çalyş işlerini eden wagtlarynda şol günleriň telekeçileri harydyň geljeginiň girewi we kepili hökmünde geýim alýardylar. Adatça bu maksatlar üçin köýnek ulanylýardy. Sebäbi, hatda iň garyp adamda ýene bir köýnegi bolýardy. Düzgün bolşy ýaly üstki ýyly geýimi ulanmaýardylar. Sebäbi başga biriniň üstki geýimini gije almaklyk şol adam şertnamadaky öz etmeli işini etmedik ýagdaýynda-da kanun bozma bolup durýardy. Üstki geýim oňa gün batýança gaýtarylyp berilmelidi. Sebäbi onda özüni gijäniň sowugyndan gorar ýaly hiç zady bolmaýardy. Üstki ýyly geýime berilýän wajyplygyň esasynda Isanyň tabşyrygy nähilidir bir has täsin zat bolýar. Eger siz kimdir biri bilen şertnama baglaşanyňyzdan soň, haýsydyr bir sebäbe görä şertnamadaky öz bölegiňizi ýerine ýetirip bilmeseňiz, ol adam hem girew hökmünde köýnegiňizi talap edýän bolsa, elbetde, ony oňa beriň. Mundan başga-da, aňry gidiberiň. Oňa özüňiziň üstki ýyly geýimiňizi hem teklip ediň. Onuň göni gözüne serediň-de, Men öz etmeli zadymy bilýärin. Şertnama şertnama bolýar. Menem öz etmeli bölegimi etmedim. Şonuň üçin kanun boýunça bermezlige doly hakym bolsa-da, haýyş edýärin, meniň üstki geýmimi hem al. Özümi ynansa boljak telekeçi hökmünde tanatmaklary meniň üçin örän wajypdyr. Şol sebäpden hem men örtgüsizem bir gije bir zat edip çydajak bolaryn. Ýogsa-da, meniň seniň maşgalaň üçin edip biljek ýene bir zadym barmy diýiň. Isanyň düzgünlerine laýyklykda radikal söýgini talap etmeklik köplenç ýazylan kanunlardan ýokary gelýärdi. Söýgi hiç haçanam ýönekeý ujypsyzlyk bilen oňmaga çalyşmandy. Ol ýönekeý kanuny ýöne bir ýerine ýetirmekden aňry gidýändir we gullugyň düýbünden akla sygmajak haýsydyr bir wariantyny öňe sürýändir. Ikinji menzil. Soň biz Isanyň üçünji, ýagny diňleýjilerini pyçaksyz kesen düşündirişine geçýäris. Munuň beýle bolmagynyň sebäbi, bu düşündiriş olaryň hemmesiniň ýigrenýän we asla ylalaşyp bilmejek zadyna mejburlygyna gönden-göni dahyllydy. Ol günlerde Iýerusalimde Rim hökümdarlyk edýärdi. Tutuş imperiýada Rim hökümdarlary goýlupdy. Käbir welaýatlarda bolsa esgerler durýardylar. Rim esger gijäniň ýa-da gündiziň islendik wagtynda islendik raýatyň ýanyna baryp ony gulluga alyp, ýagny mejbur edip bilýärdi. Esger ýerli ýaşaýja nahar bişirdibem, öz geýimini ýuwdurybam, ondan özüne ýaşar ýaly ýer talap edibem bilýärdi. Başga sözler bilen aýtsak, şol esgere gerek bolan zatlaryň hemmesini etdirip bilýärdi. Rim esgerleri öz zatlaryny götermäge mejbur edenlerinde, ýewreýler olara bolan aýratyn ýigrenji duýýardylar. Esgerler täze buýruk alan islendik wagtynda ýewreýiň öýüne baryp, it ýylgyryşyny edip, onuň arkasyna kakyp, Hany, şu çemodanjygy al-da, ony derrew hol ýere äkit diýip bilýärdi. Bu wagtda ýerli ýaşaýjynyň näme edýändiginiň, ýatanynyň, ýerini depip ýöreniniň ýa-da söwdasyny edýäniniň düýbünden tapawudy ýokdy. Ol hemme zadyny taşlap esgeriň talap eden zadyny etmelidi. Şeýle-de bolsa käbir çäklendirmeler bardy. Ýewreýler hereket edýän kanunlary şeýle güýçli ýigrenýärdiler welin, rim ofiserleri öz adamlaryna talaplary çäklendirmäge çalyşmalydygyny düşündirýärdiler. Olar öz zadyny bir gezekde bir menzilden uzaga äkitmäge ýewreýi mejbur edip bilmeýärdiler. Aýdaly, rim esgeri siziň ýeňsäňizden tutup, eliňize agyr rýukzak berýär-de, Hany şuny göter dost diýýär. Ine, ol gezelenç edýän ýaly görnüşde siziň ýanyňyz bilen barýar. Üzüm iýýär. Siz bolsa agyr ýüküň astynda ýegşerilip hem gyşaryp barýarsyňyz. Isa muňa nähili garamagy teklip edýär? Ahyrsoňy barmaly menziliňize baryp ýeteniňizden soň, haýsydyr bir näzijek zady döwme umydy bilen rýukzagy ýere oklap goýbermegiň, eşegiňizdäki tozany kakyp, bu butparaz esgere we onuň ýigrenji endiklerine bolan öz garaýşyňyzy görkezmek üçin äsgermezçilikli tüýkürip goýbermegiň deregine oňa radikal söýgini görkezmeli. Ahyrsoňy barmaly menzile baryp ýeteniňizden soň, Siz, Jenap, men size ýene gulluk edip bilerinmi? Hudaý öz ýaradan zatlarynyň hemmesine, şol sanda size-de bolan söýgini meniň ýüregime saldy. Muny siziň bilýän-bilmeýänligiňiz tapawudy ýok. Onuň nazarynda siz şeýle bir gymmata eýe welin, size gulluk etmek meniň üçin bagt bolup durýar. Şonuň üçin, eger siz meniň siz bilen ýene bir menzil geçmegimi isleýän bolsaňyz, onda men muny ederin diýersiňiz. Wakalaryň manysyna düşünmek. Isanyň diýseň takyk hem bir manyly taglymatlaryna laýyklykda siziň durmuşyňyzda iň ýokarda duran zat Hudaýy çyn ýürekden, janyň-teniň we bütin düşünjäň bilen söýmekdir. Matta, 22-nji bap, 27, 40-njy aýatlar. Ähmiýetliligi boýunça ikinji ýerde durýan artykmaçlygyňyz Hudaý üçin aňry ýany bilen wajyp adamlara bolan söýgiňiz bolmalydyr. Iki menzil geçmäge taýýar, baýrak talap etmeýän radikal söýgi. Ine eýýäm 2000 ýylyň dowamynda adamlar dagdaky wagzy okaýarlar. Gaýtalap ýene okaýarlar-da, Mukaddes Ruhdan özlerine bu wagza düşünmäge we bu düzgünleri ulanmaga kömek etmegini soraýarlar. Bu illýustrasiýalaryň esasynda mesihiler san-sajaksyz mukdardaky netijelere geldiler. Meniň özümde-de olary durmuşda ulanma meselesine degişli köp soraglarym entegem bar. Ýöne şeýle-de bolsa bu wakalarda birnäçe baza bolup durýan düzgünler aňryýany bilen anyk bellenilipdir. Olary ondan anyk bellemek mümkinem däl. Olarda hiç hili syram gizlin many-da ýok. Bu wakalaryň hemmesiniň içinden gyzyl sapak bolup geçýän göze görnüp duran bir düzgün hiç ýere başga sözler bilen aýtsak petige alyp barýan ýol bolup durýan ar almada jemlenendir. Bat alma diňe duşmançylygyň peýda bolmagynyň we güýçlenmeginiň çeşmesi bolmaga ukyplydyr. Kimdir biri bu manysyz beterleşmäni bes etdirmelidir. Hudaý şol kimdir biriniň men bolmagymy isleýär. Bu wakalaryň hemmesinde doly takyk bellenilen başga bir ideýa erkeklik mertebesi ýaly zadyň dünýäde asla has wajyp substansiýa bolup durýandygynda jemlenendir. Maşyn dyknyşygynda gelip göni maşynyma urlanlarynda nobatda durkam, Göni meniň öňümden kimdir biri nobata girende ýa-da sözümi bölenlerinde menem her gün hemmämiziň alýan şarpyklarymyzyň käbirlerini öwrenmeli boldum. Gaýtargy bermegiň deregine goranmazlygy we şarpyklary ýuwutmagy öwrenmäge men entegem mätäç. Iň soňunda-da, bu wakalaryň hemmesinde ikinji menziliň gizlin güýji görünýär. Gullugyň zerur minimumyndan artyk bolan bar zady etmegimiz, öz borçlarymyza girýän bir zady etmegimiz töweregimizdäki adamlarda entekler ýatdan çykmajak täsiri galdyrmaga ukyplydyr. Isanyň ulanan söýgi ýoly radikal täzedi. Köne Äht kanunlary kanunçylygyň ýerine ýetirilmegine diýseň seresap garaýardylar we daraýardylar. Göze göz we dişe diş. Ýöne bu illýustrasiýalarda Isa kanunçylygyň we adalatyň taraplaryndan has aňry gidýär. Siz nähili pikir edýärsiňiz, näme üçin Isa öz şägirtleriniň beýle radikal öýkelere gaýdyp barmazlygy islemeýän, iki menzil ýöremäge höwesjeň bolmaklaryny isleýär? Erbet zynjyry gyryp. Birinjiden, radikal duşmançylygyň tükeniksiz zynjyryny döwmek üçin özüne radikal söýgä eýerýän adamyň gerek boljakdygyny gaty gowy bilýärdi. Kabyl Habyla garşy baş göterip ony öldüren güni bu zynjyr herekete girizildi. Şol wagtdan bäri hem ony saklamak hiç kime-de başartmady. Meniň dostlarymyň biri Çikagonyň ýerli garakçylary sebäpli erbetlikde şöhrat gazanan Hambold park etrapçasynda paramedik bolup işleýär. Bir gezek ol maňa, Hemme zadyň nämeden başlanýanyny sen bilýärsiňmi? Bar zat lenji çykan düşünişmezlikden başlanyp, kimdir biriniň göwnüne deglen pursatynda güýçlenýär. Göwnüne deglen adam hem jogap edip, zäherden doly jümleleriň birnäçesini aýtmaga özüne rugsat edýär. Onuň zäherli sözleri özünde haýbatly saklaýan jogaply hereketi soň hem göni nägileligi döredýär. Ondan soň erkegiň batyrsyrmasy we namyslylygy işe girişýär. Soň hem ýumruklar, dubinkalar, pyçaklar we sapançalar dünýä inýär. Gan dökülýär. Tenler kesilýär. Hemme zat gutarandan we adamlar tozanyň we hapanyň içinde ýumlugyp ýatanlaryndan soň bolsa, olar bize jaň edýärler, bizem baryp galan zatlary ýygnaýarys diýip gürrüň berdi. Hemme zadyň nämeden başlanýandygyny men bilýärin. Eýýäm köp müňýyllardan bäri şeýle bolup gelýär. Bagtymyza biziň zalym jemgyýetimizde duşmançylyklaryň we harby hereketleriň aglaba bölegi barybir köçe uruşlary we diwar üstüne diwar çaknyşyklary bilen gutarmaýar. Olar sowuk uruşlar, daşlaşmaklyk, ynamsyzlyk, gatnaşyklaryň sowaşmagy, öýke, ofisiozm, gyýbat, bölünişik, ýekelik we suda şikaýat etmeler bilen tamamlanýar. Ýöne eger biz dünýäde haçan hem bolsa bir wagt gatnaşyklaryň sazlaşygynyň höküm sürmegini isleýän bolsak, duşmançylygyň bu zynjyry gyrylmalydyr. Ony gyrmak üçin bolsa bize radikal öýkäni gaýtaryp getirmegi islemeýän, iki menzil ýöremäge höwesli bolan adamlar gerek. Kimdir biri gaýtarybermegiň deregine urga, kemsidilmä ýa-da şarpyga çydamalydyr. Kimdir biri başga biriniň göwnüne degmegiň deregine adalatsyzlygy ýuwutmalydyr. Kimdir biri tükeniksiz zalymlygyň we zynjyryny üzmelidir. Hudaý, eger radikal söýginiň yzyna eýeriji bolmak isleýän bolsaň, onda sen muny edip bilersiň diýýär. Sen öz nikaňda duýgularyň ýaralanandan soň peýda bolan sowuk dymyşlygy bozan adam bolmaga taýýarmy? Sen öz iş ýeriňde, bagyşla, seniň ýüküň azajyk ýeňlär ýaly, proýektleriň haýsy hem bolsa birinde men saňa kömek edip bilerinmi diýmäge taýýarmyň? Mekdepde sen öz ýumuşlaryňy şatlyk bilen ýerine ýetirip, ondan-da köpräk zady, ylaýta-da, mugallym şeýle ýakymsyz hem talap ediji bolanda etmäge taýýarmyň? Hudaý şunuň ýaly zatlary başaryp biljek, şuňa meňzeş radikal söýgä eýerijileri gözleýär. Radikal söýgi, hoş habary ýaýratma serişdesi hökmünde. Biziň radikal söýgimiz öýkeleri yzyna gaýtaryp getirmäge we iki menzil ýol ýöremäge höwesli bolan adamlar bolmaga çagyrmagynyň ikinji sebäbi, ruhy taýdan zalym bolan adamlaryň, aýallaryň we erkekleriň durmuşyndaky hereketlerde radikal söýgini görme mümkinçiliginden başga hiç bir zadyň hem beýle çuň yz galdyrmaga ukyply däldigindedir. Eger siz Isa Mesihiň söýgüsini eýýäm bilýän bolsaňyz, onda gijelerine ukusyz ýatyp, adamlaryň durmuşyna nädip täsir edip biljekdigiňiz, olaryň hem gelip, özüňiziň bir wagtlar tapan zadyňyzy nädip miras alyp biljekdikleri hakda pikirlenmäge ukyplysyňyz. Belki size dik ýakaly köýnek geýmek gerekdir. Ýa-da maşynyňyzyň bamperine mesihi suratlary ýelmemek gerekdir. Belki-de ofisiňizdäki stoluň üstünde ullakan mukaddes kitap goýmak gerekdir. Töweregiňizdäkileriň hemmesine siziň erotik mazmunly filmleri satyn almaýandygyňyzy we olary görmeýändigiňizi habar bermelidir. Isa bolsa, eger siz hakykatdanam kimdir biriniň durmuşyna hakyky, dowamly täsir etmek isleýän bolsaňyz, onda olara radikal söýgini görkezmelidigiňizi aýdýar. Munuň ýaly söýgi özünde hatda iň zalym we iň gödek adamyň hem başyny aýlap bilýän ullakan, ýeňil bolmajak güýji saklaýar. Olar siziň öz hukuklaryňyzy näme sebäpden äsgermezçilik edýäniňize we kimdir biriniň özüňizi ulanmagyna ýol berýäniňize asla düşünmezler. Isa bütin ömrüniň dowamynda radikal söýgini görkezdi. Ahyrynda-da ol ýekeje agyz söz aýtman hem urgulary kabul etdi. Ol hiç kime gargyş etmän, gazaply urgulary ýuwutdy. Çüýler öz ellerini we aýaklaryny deşende, Ol özüni çüýleýänler tarapa öwrülip, Siz häzirki edýän zadyňyz üçin dowzahda çüýrärsiňiz diýmedi. Ýok. Ol munuň deregine, Atam, bu adamlar seniň üçin wajypdyr. Olara bu jenaýaty ýazma, eger mümkin bolsa, bulary bagyşla diýdi. Isa ölen wagtynda onuň ýanynda duran daşky sypaty we häsiýeti boýunça Klint Istwuda meňzeş zalym rim ofiseri saklanyp bilmän, Hakykatdanam bu adam Hudaýyň Ogly eken! diýip gygyrdy. Bu gullukça haçan hem bolsa bir wagt teologiýany okamagyň ýa-da öwrenmegiň miýesser edenine men şübhelenýärin. Ýöne şol pursatda ol radikal, deregine hiç zat talap etmeýän, iki menzil ýöremäge höwesli bolan söýginiň güýji bilen pagyş-para boldy. Mesihiň barlygyna girelge. Şunuň ýaly söýgini görkezmegimizi Hudaýyň bizden soramagynyň üçünji sebäbi bu söýgini ulanma kararyna gelen adamyň janyny hem ýüregini Hudaýyň ýüregi bilen birikdirmäge bu söýginiň ukyplydygyna jemlenendir. Men Hudaý bilen adaty bolmadyk ikitaraplaýyn düşünişmä we gatnaşyga ýetmegi başaran bir adamy tanaýaryn. Ol munuň ýaly bolup dogulmandy. Oňa Hudaýa şeýle ýakynlaşmaklyk diňe radikal söýgini ulanmanyň kömegi bilen ýetmek başartdy. Köp wagt mundan ozal ol we onuň kakasy uzak ýurtda missioner boldular. Bir dini sektanyň wekilleri onuň kakasyndan özüniň olar bilen bile Hudaýa doga edip biljekdigini ýa-da bilmejekdigini soraýarlar. Ol hem höwes bilen razy bolýar. Şeýdip olar wagt belleşýärler. Wagt gelip ol adamlar hem gelenlerinden soň, olar bilelikde Hudaýa doga etmek üçin ýapyk bina tarapa ugraýarlar. Meniň dostum garaşylmadyk ýagdaýda güýçli ses eşidýär. Ol otaga ylgap girende, öz kakasynyň poluň üstünde ganyny akdyryp ýatanyny görýär. Gelen adamlar Hudaýa doga etmegiň deregine ony pyçaklapdyrlar. Bu ýaş ýigit öz gaýgysynyň garşysyna gidip, özüni wekilleri öz kakasyny öldürmegi planlaşdyran şol bir dini sektany gazanmaklyga bagyş edýär. Eger ol gullugy terk eden bolsa-da, ony hiç kim aýyplap bilmezdi. Emma ol bar zady terk edip gitmegiň deregine öz kakasynyň başlan işini dowam etdirdi we öz kakasyny öldürenlere bolan radikal söýgi prosesinde Mesihiň barlygyny we güýjüni ozal hiç haçan duýup görmedik derejesinde güýçli duýdy. Şarpyklara döz geleniňizde, öz kanuny hukuklaryňyzy bereniňizde we başgalaryň ýüküni özüňizden talap edilenden uzagraga äkitmäge razy bolanyňyzda, Tiz ara özüňiziň Mesih bilen suwuň çuňluklaryndadygyňyzy görersiňiz. Aýagyňyzyň astyndaky gaty ýeriň gidendigine düşüneniňizde, siz Mesihe çümersiňiz. Siz berk ýeriň üstünde duranyňyzda, Onuň goldawyny ozal hiç haçan duýup görmedik derejäňizde duýarsyňyz. Adamlaryň aglaba bölegi hiç haçan Söýgi gaçybatalgalaryny terk etmeýärler. Olar töwekgelçilik etmekden gorkup, radikal, öwezine hiç zat talap etmeýän, aňry gitmäge taýýar bolan söýginiň suwunyň çuňluklaryna aralaşmaga gorkýarlar. Ýöne hut şu ýerde hem esasy hereket bolup geçýär. Hut şu ýerde hem Hudaýyň barlygy ýüze çykýar. Muny kenara berkden-berk baglanan adamlar hatda göz öňüne-de getirip bilýän däldirler. Hut şu ýerde hem adamlar Isa Mesihe radikal söýginiň ýeke-täk kämil, biz we dünýä üçin elýeter göreldesini ýakyndan görme mümkinçiligini alýarlar. Hut şu ýerde hem duşmançylyk ölüp, berk, dowamly parahatçylyk dogulýar. Radikal söýgi köplenç manysyzdyr. Bu asla ýönekeý däldir. Ýöne bu dünýäniň çykgynsyzlyga düşüp mätäç bolan we bu gün öňkülerinden-de güýçli mätäç bolmagyny dowam etdirýän bir zadydyr. Onunjy bölüm. Mesihiň häsiýeti. Bir gezek dostlarymyň biri menden bäşinji we altynjy klas okuwçylaryndan ybarat bolup, lagerde dynç alýan çagalar bilen gürleşmegi haýyş etdi. Mesihi nädip kabul etmelidigi baradaky habary çagalar bilen paýlaşýan sapagym wagtynda on ýaşlaryndaky bir oglanjyk meniň ýanyma gelip, Ine siz biziň Isadan öz ýüregimize girmegini haýyş etmekligimizi aýtdyňyz. Men şeýle etmezimden öňürti siz maňa onuň nähilidigini gürrüň berip bilersiňizmi? diýdi. Onuň tutuş kursy däl-de, üç muntlyk jogaby eşitjek bolýanyna gaty gowy düşündim-de, Mukaddes Kitabymy açyp Ýahýanyň Hoş Habarynyň onunjy babyna ýüzlendim. Ine, biz ol ýerde näme okadyk? Ogry diňe ogurlap öldürmek, heläk etmek üçin gelýändir. Emma men olarda ýaşaýyş bolsun, gurply ýaşaýyş bolsun diýip geldim. Men gowy çopandyryn. Gowy çopan goýunlary üçin janyny pida edýändir. Çopan däl-de diňe hakyna tutulan adam bolsa möjegiň gelýänini görüp, goýunlar özüniňki bolmansoň olary taşlap gaçýandyr. Möjek-de olary gapyp dargadýandyr. Çünki ol hakyna tutulandyr. Ol goýunlaryň gamyny iýmez. Men gowy çopandyryn. Özümiňkileri tanaýandyryn, olar-da meni tanaýandyr. Atamyň meni, meniň-de Atamy tanaýşym ýaly tanaýandyrlar. Men goýunlar üçin janymy pida edýärin. On, on bäşinji aýatlar. Isa beýik mugallym. Adamlaryň köpüsiniň haýsydyr bir keşpler bilen pikirlenýändiklerini gaty gowy bileni üçin Isa özüni gowy çopan hökmünde görkezýär. Adamlaryň köpüsiniň Mesihiň özleriniň durmuşyna näme sebäpden girmek isleýändigine doly düşünmeýändiklerine ýa-da bu barada nädogry düşünjekdiklerine ol sözüni özüniň kimdigi barada gürrüň bermekden başlaýar. Ogry däl. Isa, Men ogry däl diýýär. Ogrynyň esasy maksady, siziň öýüňize girip, bazarda gowy baha satyp biljek uly gymmatbaha eýe bolan bir zadyňyzy tapmakda jemlenýär. Siz ogrularyň dört aşhana süpürgijini, iki sany palasy we bir sany diş pastasyny alyp gidenini eşiden dälsiňiz. Ogrular şaý-sepleri, miras galan zatlary, çekilen suratlary we elektron gurallary gözleýärler. Ogrynyň bar häsiýeti gymmat bir zat tapyp ony ogurlamak. Isa bolsa ogrynyň garşydaşydyr. Ol ogurlamak üçin gelmeýär-de, bermek üçin gelýär. Ol kimdir biriniň durmuşyna girmek üçin gulplary döwmeýär. Ol gapyda durup ony kakýar. Eger ony girmäge çagyrsalar, ol öýüň içine aýlanyp, gymmat zatlary tekjelere, şkaflara we ammarjyklara goýuşdyrýar. Ol adamyň durmuşy ugrunda ýaşanyňa degýän zatlardan, maksatdan, kanagatlanmadan, manydan, söýgüden, parahatlykdan, ynamdan, goragdan, hatda azatlykdan hem doldurýar. Adamlaryň köpüsi Isanyň munuň ýaly niýetine düşünmeýärler. Olar Isanyň özleriniň durmuşyna girip, ýaşaýyş şatlygyny ogurlarlaryndan gorkýarlar. Olar Isanyň özleriniň azatlygyny çäklendirmek we türmedäki tussag ýaly tussaglykda ýaşamaga mejbur etmek isleýändigine ynanýarlar. Olar Isa özleriniň elinden kanagatlanmany alyp, göwün açmalarynyň we şady-horramlygynyň soňuna çykar diýip pikir edýärler. Käwagt bu adamlar meniň ýanyma gelip, Men Hudaýyň öz durmuşymy öňküsinden-de köp gözegçiligi astynda saklamak isleýändigini duýýaryn. Men bolsa, Onuň beýle etmegine ýol bermek islemeýärin. Men Oňa garşy çykýaryn diýýärler. Adatça men olara, Gaýgy etmäň, siz ýeňersiňiz. Siz Hudaýy öz durmuşyňyza salman bilersiňiz. Gapylary ýapyp, penjireleriňize gözenekler tutuň we aňyňyzy ýapyň, siz ony saklap bilersiňiz diýýärin. Şeýle hem men olara Isanyň kimdigine özleriniň asla düşünmeýändiklerini aýdýaryn. Ol ogry däl-de, ogrynyň garşydaşy. Ol siziň özüňiz açýançaňyz sabyrlylyk bilen gapyny kakar durar. Gapyny açanyňyzdan soň bolsa, ol içeri girip, size bu durmuşda bar bolan iň gymmat zatlardan doly. Wagon bilen kiçijik araba berýär. Mesih söýgülimiz, bize çyn ýürekden aşyk bolan biridir. Ol sizi özüňizden bir zat alyp biljekdigi üçin däl-de, size köp zat berip biljekdigi üçin söýýär. Eger siz penjirelerden gözenekleri aýryp, gapylaryň gulpuny aýryp, olary Isa içeri girip biler ýaly giňden açsaňyz, Ol siziň öýüňizde ýylylyk, owadanlyk we ýaşamak ýakymly bolar ýaly, ony zerur zatlaryň hemmesinden doldurar. Çopanlaryň iki görnüşi. Şeýlelikde, Isa ogry däl-de, çopan bolup durýar. Mälim bolşy ýaly, çopanlaryň iki görnüşi, goýunlaryň eýesi we hakyna tutulan çopan bolýar. Hakyna tutulan çopan özüne hak töleýäniň talaplaryny ýerine ýetireni üçin gündizki ýa-da sagatlaýyn eden işiniň hakyny alýar. Ol diňe özüne pul tölenmegi üçin, özünden talap edilen zady ýerine ýetirmäge meýilli bolýar. Ondan artyk ýekeje hereketem etmeýär. Hakyna tutulanda duýgy-da, duýgudaşlygam, kanagatlanma-da, wagtyndan artyk işem, ikinji menzil düzgüni-de bolmaýar. Kollejde okan wagtymda meniň özümem hakyna tutulan bolupdym. Men et satyjynyň ýanynda işleýärdim. Oňa towuklaryň kellesini çapmaga kömek edýärdim. Bu meniň işimdi. Başga hiç hili iş maňa degişli däldi. Käwagt meniň hojaýynym, Bill, ertir bizde arzanladyp satylyş bolýar. Sen nähili pikir edýärsiň, bu gün azajyk artykmaç galyp bilermiň diýip soraýardy. Men örän mylakatly jogap bermäge çalyşýardym, ýöne içimden, Ertir sizde ýangyn bolanda-da meniň perwaýyma däl, eýýäm sagat bäşde bu ýerde aýagymam bolmaz diýip pikir edýärdim. Hakyna tutmanyň hereketi şeýledir. Telekeçiniň garaýşy bolsa mundan düýpgöter tapawutlanýar. Kakamyň önümçilik kompaniýasynyň öňünde belli bir möhletde ýurduň aňry çetine diýen ýaly gök önümleriň uly bölegini ibermek meselesi duranda, adatça ol ýüküň ýany bilen hakyna tutulan sürüjini däl-de, meni ýa-da agamy iberýärdi. Eger ekin meýdanlary sürlüp, takyk bellenilen wagtda ekişe taýýarlama zerurlygy ýüze çyksa, öňde goýlan wezipäni ýerine ýetirmek üçin hakyna tutulan işçileri däl-de, meni ýa-da agamy iberýärdi. Biz hususyýetçilerdik, şonuň üçin girdeji bizi gyzyklandyrýardy. Men hepdäniň dowamynda her gün gyralarynda köp sanly hususy guramalar ýerleşen ýoldan geçmeli bolýaryn. Duşenbeden başlap anna çenli bu ammarlaryň we önümçilik firmalarynyň awtoduralgalarynda boş ýer tapyp bolmaýar. Şenbe güni irden şol guramalaryň hersiniň öňündäki ýerde ýekeje maşyn durýar. Olam, elbetde, telekeçiniň öz maşyny. Näme üçin? Sebäbi telekeçilik onuňky. Ol bu telekeçiligi hiç zat ýok ýerden ýokary galdyran bolsa gerek. Şol sebäpdenem ol statistikany, girdeji derejesini, bankdaky pul möçberini we balansy örän ünsli yzarlamak isleýär. Ol munuň aladasyny gaty güýçli edýär. Emma onuň işçileri muňa hiç haçanam düşünip bilmeýärler. Isa aladaçyl hususyýetçidir. Biz başga biriniň däl-de, onuň goýunlary, şol sebäpden hem iň gowy örüleri tapmak üçin Ol köp menzilleri geçmäge taýýar. Ol bizi sanaýar we ýene sanaýar. Ol bizi howpdan goraýar. Hatda ol biziň üçin öz janynam gurban berdi. Isa biziň Eýämizdigi we bizi söýýändigi sebäpli her ädimimizi yzarlap ýör. Ol biziň duş gelýän her bir agyrymyzy, her bir weýran ediji lapykeçligimizi bilýär. Ol bizi ýürekden söýýär. Şonuň üçin hem biz özüniň sürüsinde howpsuzlykda galar ýaly zerur bolan zatlaryň hemmesini edýär. Gullar däl-de, ogullar we gyzlar. Isa biziň çopanymyzdyr. Şonuň üçin biz onuň ýakyn dostlary bolup durýarys. Men özümiňkileri tanaýandyryn. Olar-da meni tanaýandyr. Atamyň meni, meniň-de Atany tanaýşym ýaly tanaýandyrlar. Ýahýa, onunjy bap, on dördünji-on bäşinji aýatlar. Başga sözler bilen aýtsak, bizi bilen çopanymyzyň arasyndaky aragatnaşyklar edil Isa bilen onuň gökdäki Atasynyň arasyndaky aragatnaşyklar ýaly derejede ýakyn bolup biler. Nähili täsin pikir! Şunuň ýaly gatnaşyklaryň çuňlugyna we yzygiderligine düşünip biler ýaly Mukaddes Kitapda olary suratlandyrmak üçin ýene bir düşündiriş berlipdir. Rimlilere hatda sekizinji bap, on dört, on ýedinji aýatlar, Pawlus, Çünki Hudaýyň Ruhy arkaly ideklenýänleriň bary Hudaýyň ogludyr. Çünki siz ýene-de gorky üçin gulluk ruhuny däl-de, ogullyk ruhuny alansyňyz. Biz şol ruh bilen Abba, Ata! diýip seslenýäris. Biziň Hudaýyň perzendidigimize şol ruhuň özi ruhumyz bilen güwä geçýär. Perzent bolan bolsak, onda hem mirasçydyrys, Hudaýyň mirasçylary, Mesihiň hem mirasdaşlarydyrys diýýär. Gullaryň öz hojaýynlaryndan gorkuşlary ýaly, Isa biziň özünden gorkmagymyzy islemeýär. Gulçulykdan azatlygyň yglan edilenine eýýäm ýüzlerçe ýyllardan-da köp wagt geçip gitdi. Belki, şonuň üçin hem biz gul bolmanyň nähili bolýandygyna aňryýany bilen düşünip bilýän däldiris. Biziň köpimiz öz üstümizden tükeniksiz ygtyýary bolan, şol sanda bize zelel ýetirme, öldürme ýa-da maşgalamyzy dargatma ygtyýary bolan adamyň elinde bolup görmedik. Ýöne köpimiz iş berijiler bilen iş salyşmaly bolup gördük. Şol sebäpden hem gorkmagyň nämedigini bilýäris. Birnäçe ýyl mundan ozal, Los-Anjelesde uçýan uçarda men giňden meşhur bolan halkara konglomeratynda işleýän bir adam bilen bile oturdym. Bu adam maňa, Biz kwotlaryň görkezijileriniň üstünde işleýäris. Eger bize goýlan kwotlarda deň ýa-da artyk satyş derejesine ýetmek başartsa, onda bu kompaniýada biziň üçin perspektiwalar hem geljek açylýar. Şu wagta çenli, ine eýýäm şu kompaniýada işläp ýören on bir ýylymyň dowamynda men munuň hötdesinden gelip bildim. Ýöne öten kwartalda olar meniň kwotamy galdyrdylar. Şonuň üçin onuň hötdesinden gelmek maňa başartmaz diýip pikir edýärin. Bu meniň işimi ýitirmäge töwekgelçilik edýändigimi aňladýar diýip gürrüň berdi. Kompaniýa üçin 11 ýyllap wepaly işlenilipdir. Indi bolsa ol adam öz öňünde goýlan wezipede hiç bolmanda ýekeje kwotada ýykylsa, ony işden çykarýarlar. Bu işçi nämedir bir zada aňry ýany bilen düşünenok. Onuň gymmaty önümçilik bilen berk baglanyşykly. Önümçilik gowulaşmaly, ýalňyşlyklar bolsa ýol bererlikli zat däl. Isa Mesih bolsa, Men bu zatlaryň hijisinde-de islämok. Men öz adamlarymyň gorkýan gullar bolmagyny islämok. Men olaryň özlerini diňe özüm üçin bir zat edýändikleri sebäpli söýýändirin diýip pikir etmeklerini islämok. Men olaryň özlerini diňe Hudaýyň ogullary we gyzlary, meniň inilerim hem uýalarym bolandyklaryny üçin söýýänimi bilmeklerini isleýärin. Men olaryň haýsy hem bolsa bir sebäbe görä özlerini köçede taşlap giderimden gorkmaklaryny islemeýärin. Men olaryň özleriniň indi meniň maşgalamda hemişelikdiklerini bilmeklerini isleýärin diýýär. Bizi perzentlige alan Ata. Birnäçe ýyl mundan ozal Laýun ikimiz maşgalamyza sekiz ýaşly oglanjyk bilen üç ýaşlyja gyzjagaz aldyk. Olaryň ene-atalarynyň arakhorlar we aýrylyşan bolandyklary sebäpli, olar eýýäm birnäçe ýyldan bäri öýden-öýe geçişip ýörler. Olar birnäçe aýlap biziň bilen ýaşadylar. Bizem olara gaty ysnyşdyk. Men oglanjyga maşynyň oýnawaç modelini satyn aldym. Ony ýygnap düzmeklik oňa diýseň ýarady. Ol bu işiň üstünde iki hepdeläp zähmet çekdi-de, ony doly gurup boldy. Şol wagt men onuň ýanyna baryp, hökümetiň özlerini ertir başga öýe geçirýändigini aýtdym. Onuň gözlerine ýaş aýlandy, soň bolsa ol gaharlandy. Ol özüniň kiçijik eljagazynyň ýumrugyny gysyp, maşynyň üstünden urup goýberdi-de, ony ýüzlerçe böleklere böldi. Ol, Men özümi edil futbol topy ýaly duýýaryn diýdi. Adamlaryň hemmesi berk, durnukly maşgala edinmegi isleýärler. Ýöne biziň köpimiz ýeriň ýüzünde munuň şeýle boljagynyň gümanadygyny tiz bilýäris. Ene-atalar ölýärler, är-aýallar aýrylyşýarlar, babalar we mamalar göçüp gidýärler. Biziň maşgalalarymyz öz ymtylyşlarymyzyň we özümiz bilen mydamalyk galjak öý ojagyna bolan mätäçligiň tamasyny ödemeýär. Mesih şunuň ýaly mätäçligiň bardygyny gaty gowy bilýär. Şonuň üçin hem bizi öz maşgalasyna ogullyga we gyzlyga almagy teklip etmek bilen şol mätäçligi kanagatlandyrýar. Ol bize öz adyny berýär. Şeýlelikde biziň hemmämize mesihiler diýilýär. Ol bize öz mirasyny ebedi ýaşaýşy berýär. Men ýürekleri söýgüden doly we şol söýgini tutuşlygyna çagalara bagyş etmäge taýýar bolan, ýöne haýsydyr bir sebäbe görä çagasy bolmaýan maşgala jübütleriniň birnäçesini bilýärin. Bu jübütler ogullyga alyp boljak çagalary tapanlarynda bolsa, güýçli tolgunma we şatlyk duýýarlar. Olar özleriniň maşgalasynda galmak isleýän bolsalar, onda şol çagalaryň belli bir tamalary ödeseler, gowy boljakdygyny aýtmaýarlar. Bu jübütler ogullyga aljak çagalaryna üç ýalňyş goýbermäge rugsat berilýändigini, şondan soň olara çagalar öýüne gaýdyp gitmekligiň garaşýandygyny duýdurmagy asla pikir etmeýärler. Olar bu çagalary gujaklaryny giňden açyp, söýgüden doly ýürekleri bilen kabul edýärler. Sebäbi olary söýýärler. Olar bu çagalary özleriniň öýüne mydamalyk kabul edýärler. Olara özleriniň familiýasyny berýärler we olary özleriniň kanuny mirasdüşerleri edýärler. Hudaý hem bizi öz maşgalasyna kabul edende hut şunuň ýaly edýär. Çagany dünýä indirmegi ýa-da çagany ogullyga almany karar edinen är-aýalyň olar bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesini çaga öýe gelmezden köp wagt öň planlaşdyryşlary ýaly, Hudaý hem bizi entek özümiziň Oňa mätäçdigimize akyl ýetirmezimizden köp wagt öň planlaşdyrdy. Pawlusyň Efeslilere, birinji bap, dördünji, bäşinji aýatlar, ýazan hatynda aýdyşy ýaly, Ol Öz öňünde söýgüde mukaddes, müýnsüz bolmagymyz üçin dünýä gurulmazdan öň bizi Mesihde saýlady. Mesih arkaly öňünden Özi üçin ogullyga belledi. Hudaý bize, Meniň ýüregim söýgüden şeýle güýçli, doly bolany üçin, Men sizi Özüme alyp, Öz maşgalamyň mydamalyk bir bölegi etmek isleýärin. Islendik jynsdaky, islendik reňkdäki, islendik dini ynamdaky, dürli terbiýeli we bilimli her bir adamy meniň maşgalamda şatlyk bilen kabul etmeklik garaşýar diýýär. Biz çyn ýürekden, Ýa Reb Isa, men Seniň maşgalaň bir bölegi bolmak isleýärin diýenimizde, biziň Onuň maşgalasyna geçmämiz amala aşyrylan, ogullyga alynmamyz bolsa kanuny hem mydamalyk hasaplanylýar. Şol pursatdan başlap, ondan soň hem bizi gulçulyk ruhy herekete getirmeýär. Indi biz Hudaýyň ogullary we gyzlary bolýarys. Ruhdaky ynamlylyk. Häzirki medeniýetde biziň aňymyz dokumentleriň kanunlygynda jemlenendir. Siz durmuş guranyňyzda nika hakyndaky şahadatnamany alýarsyňyz. Öý satyn alanyňyzda hususylyk hakyndaky şahadatnamany alýarsyňyz. Maşyn satyn alanyňyzda hasaba alyş dokumentlerini alýarsyňyz. Hudaýyň bize beren şahadatnamasy islendik başga kagyz böleginden has wajyp we baglanyşdyryjydyr. Bu Mukaddes Ruhuň biziň ruhumyza ýüzlenip, indi özümiziň Hudaýa degişlidigimizi aýdyp, günde we her sagatda edýän şaýatlygydyr. Hudaý biziň Özi bilendigimize ýa-da däldigimize şübhelenmegimizi ýa-da ikirjiňlenmegimizi islemeýär. Hut şu sebäbe görä-de, biziň. Hudaýyň perzendidigimize şol Ruhuň özi ruhumyz bilen güwä geçýär. Rimliler sekizinji bap on altynjy aýat. Ruhuň içki şaýatlygy asla akyl ýetirip bolýan zat däldir. Men muny düşündirip we mydama takyk suratlandyryp biljek däl. Ýöne munuň hakyky zatdygyna şaýatlyk edip biljek. Adamlar maňa ýüzlenip, Men özümiň mesihidigimi ýa däldigimi bilemok. Şeýlemika diýib-ä pikir edýärin, şeýledir diýip umyt edýärin diýenlerinde men biynjalyk bolup başlaýaryn. Sebäbi Hudaýa öz ýüregimizi berenimizde, Onuň özümiz üçin hakykat bolýandygyny we özüňiziň indi Oňa degişlidigiňizi anyk bilýändigiňizi Mukaddes Kitap aýdýar. Mysal hökmünde, Ikinji Korintoslylar, birinji bap, 22-nji aýat. Efesliler, birinji bap, on üçünji, on dördünji aýat. Birinji Ýahýa, üçünji bap, 24-nji aýat. Dördünji bap, onunjy aýat. Serediň. Mukaddes Ruh içiňizde ýaşaýar we ol yzyny üzmän, Ynanaý, sen Hudaýyň maşgalasynyň bir bölegi diýip pyşyrdaýar. Mukaddes Ruh Mesihiň bizi gökdäki ilat ýazuwynyň statistikasy hökmünde gögüň san-sajaksyz horundaky ses hökmünde däl-de aýratyn şahsyýetler, Hudaýyň nazarynda ummasyz ähmiýete eýe bolan adamlar hökmünde näderejede güýçli söýýändigine hem bize şaýatlyk edýär. Ol biziň çekinjeň ýa-da gorkak bolmagymyzy we yzygiderli howp astynda ýaşamagymyzy islemeýär. Ol özüniň bize beren sylaglary, öz söýgüsiniň içinde tapýan ygtybarly bukymyz hakda gaty gowy bilmegimizi isleýär. Ol bizi ýöne bir şeýle bolandygy üçin doganymyzyň özümizi söýşi ýaly söýýär. Mesihiň mirasdaşlary. Käbir adamlar Hudaýyň Atalygyny we biziň Mesihiň maşgalasyna ogullyga alynmamyzy özümize Hudaýyň söýgüsiniň çuňlugyna düşünmäge kömek edýän owadan metafora, Hudaý tarapyndan ruhlandyrylan sözler hökmünde garaýarlar. Bu hakykat, ýöne dolulygyna däl. Hudaý göni manysynda bizi öz maşgalasyna alýar. Onuň öz baýlygyny özi bilen paýlaşmagy teklip etmegi munuň subutnamasy bolup hyzmat edýär. Perzent bolan bolsak, onda hem mirasçydyrys, Mesihiň hem mirasdaşlarydyrys. Rimliler sekizinji bap on ýedinji aýat. Mesih bilen Hudaýyň söýgüli Ogly bilen bilelikde bizem Onuň mirasynyň bir bölegini alýarys. Ýöne Pawlus, Isa bilen bile görgi görýän bolsak, bile şöhratlanmagymyz üçindir, on ýedinji aýat, diýip sözüniň üstüni ýetirýär. Mesih biziň üçin ýere gelende, Ol hiç hili şöhrat almady. Ony mähelläniň öňünde ýekeje gezek, diňe haça çüýlän wagtlarynda ýokary galdyrdylar. Mähelle ony öwdi. Ýöne ol adamlaryň hemmesi Isa Rim imperiýasyny ýok eder diýip ýalňyş pikir edenlerinde öwdi. Iýerusalimdäkileriň hemmesi Isanyň iň adaty jenaýatçy kimin bolup ölenini bilýärdiler. Ýöne onuň ölüminden direlip, göklere alnandygyny adamlaryň juda az sanlysy bilýärdi. Bizi özüne birigip, özüniň Hudaýyň maşgalasyndaky doganlary bolmaklyga çagyrýan Isa bize özi bilen ýalňyzlygyny we görgülerini paýlaşmaklygy hem teklip edýär. Kim meniň yzymy eýermek isleýän bolsa, özüni inkär etsin-de, haçyny alyp yzyma düşsün Matta on altynjy bap, 24-nji aýat. Şeýlelikde, Isanyň dogany bolma teklibi onuň bilen hemme zady paýlaşma mümkinçiligini aňladýar. Bu onuň şöhratly baýragyny paýlaşmagy aňladyşy ýaly, tabynlygyny hem görgülerini paýlaşma zerurlygyny-da aňladýar. Isa, Çünki kim meniň gökdäki Atamyň islegini berjaý etse, şol meniň doganym, uýam we ejemdir. Matta, on ikinji bap, ellinji aýat, diýdi. Onuň bu aýdan sözleri seniň nesilbaşylyk ygtyýaryny hem-de özüňi onuň maşgalasynyň bir bölegi hasaplamaklygy ret edip bilmeýändigiňe düşünen ilkinji diňleýjilerine diýseň düşnükli boldy. Häsiýet talap edilýär. Atanyň erkini ýerine ýetirmek üçin näme gerek? Töweregimizdäki tutuş dünýäniň düşünmeýän maşgalasynyň bir bölegi bolmak üçin batyrlyk talap edilýär. Hudaýyň öz çagalary üçin öňünden bellän ýumuşlaryny ýerine ýetirmek üçin tertip-düzgün talap edilýär. Hökman boljak kynçylyklary ýeňmek we Hudaýyň öz çagalarynyň durmuşynda edýän zatlaryny görmek üçin görüş talap edilýär. Ýeriňden turup, öz ýoluň bilen gitmeklik hemmesinden aňsat bolan wagtynda öz doganlaryň ýanynda galmak üçin sabyrlylyk talap edilýär. Bu zatlaryň hemmesinden başga-da, Hudaýyň maşgalasyny bitewülikde berkitmek, kömek elini uzatmak we başgalary öz ýanyňa çagyrmak üçin mähriban, gazaply, pida ediji radikal söýgi talap edilýär. Bir söz bilen aýtsak, Hudaýyň erkini ýerine ýetirmek üçin häsiýet we gudratlaryň gudraty, Mesihiň häsiýeti talap edilýär. Biz çekinibräk Hudaýa özümiziň Onuň maşgalasynyň bir bölegi bolmak isleýändigimizi aýdanymyzda, Hudaýyň bize teklip edýän zadynyň hut özüdir. Pawlus, Hudaý kimi öz maşgalasynyň bir bölegi bolmaga saýlasa, Onuň şony hem Öz Oglunyň keşbine meňzeş edýändigini ýazýar, Rimliler sekizinji bap 29-njy aýat. Hudaý olara özleriniň uly dogany bolan Isada bolan häsiýete meňzeş häsiýetleri berýär. Hudaý muny Mukaddes Ruhuň Özüniň biziň ýüregimizdäki wekiliniň kömek bermegi bilen edýär, biziň hemmämiz Rebbiň şöhratyny görüp, şöhrat üstüne şöhrat bilen şol keşbe döndürilýäris. Ikinji Korintoslylar, üçünji bap, on sekizinji aýat. Mukaddes Ruh Isanyň häsiýetlerini biziň ýüreklerimize ýazýar. Söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabyr, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, ýumşaklyk we nebsiňe buýurmaklykdyr. Galatýalylar, bäşinji bap, 22-nji, 23-nji aýatlar. Ogullyga alandan we bizi Mesihiň keşbine öwreninden soň, Hudaý bize öz mirasymyzy ýeňiş gazanyp, ölümden direlenden soň Mesihe berlen şol şöhratly mirasy almagy teklip edýär. Isa öz mirasyny biziň bilen paýlaşmagy ýürekden isleýär. Maňa beren şöhratyňy Men-de olara berdim. Ýahýa, on ýedinji bap, 22-nji aýat diýip, Isa öz şägirtleri hakda aýtdy. Ol üns merkezinde ýeke özi galmak islemeýär. Munuň deregine biziň ýaşaýşymyz bolan Mesih aýan bolanda, siz hem onuň bilen bile şöhratda aýan bolarsyňyz diýip ýazylgydyr. Kolosýanlar üçünji bap, dördünji aýat. Isa Mesih bütin dünýä özüni şöhraty içinde görkezende, ol bizi, öz inilerini we uýalaryny, bizem onuň şöhratyny ebedi paýlaşyp biler ýaly, bizi-de özi bilen alyp geler. Isa Mesih hakda köp bildigimçe-de, men ony köp gowy görýärin. Onuň meni bagyş etmäme, söýmäge we öwrenmäge mynasypdygyna gitdigiçe köp düşünýärin. Ol bütin ömrüme gulluk ederime mynasypdyr. Ol ogry däl-de, berijidir. Ol hakyna tutulan däl-de, hususyýetçidir. Ol gözegçi däl-de, atadyr. Ol meni öz maşgalasynyň bir bölegi etmek we men şu gün, ertir we ebedi tabynlykda üstünlikli we bagtly ýaşar ýaly öz mätäç bolan häsiýetlerimi oňa bermek isleýär. Ol meniň bilen ebedi dowam etjek gatnaşyklarda bolmak isleýär. Sebäbi onuň ýüregi maňa bolan söýgüden pürepür. Eger siz entek munuň ýaly Isa Mesihi tanamaýan bolsaňyz, Hudaý ony size görkezmegi ýürekden isleýär. Ol sizi öz maşgalasyna kabul etmek isleýär. Siziň bar etmeli işiňiz, Hudaý, men hiç haçan hem Seniň maşgalaň bir bölegi bolmak mümkinçiligine mynasyp bolmajak günäkärdirin. Ýöne Seniň kämil Ogluň Isa Mesihiň meniň ugrumda ölendiginiň kömegi bilen ogullyga almak hukugyny aldym. Men Seniň maşgalaň bir bölegi bolmak isleýärin. Meni kabul edeniň üçin sag bol diýmekdir. Eger şeýle etseňiz, Hudaý sizi şol pursatda Öz maşgalasyna kabul edýär. Ol häsiýetiň meniň oglumyň häsiýetine meňzeş bolýança birnäçe ýyl garaş diýmeýär. Sebäbi ol munuň ýaly häsiýetleriň maşgalanyň. daşynda däl-de, içinde gaty gowy ösýändigini diýseň gowy bilýär. Ol sizi nähili bolsaňyz, şonuň ýalyda kabul edýär. Soň ol özüniň bar çäksiz söýgüsi, sabyrlylygy we mähribanlygy bilen sizden şekil ýasap başlaýar. Ogullyga alynmanyň şaýatlygy hökmünde ol size mukaddes ruhy berýär. Şonda siz özüňiziň Hudaýyň çagasy statusyňyzyň şu wagtdan başlap kanunlaşdyrylandygyny, mydamalykdygyny we bozulmazdygyny bilýärsiňiz. Häsiýeti ösdürmekligiň häzirki nesliň öňünde duran iň wajyp wezipeleriniň biridigini dünewi akyldarlaryň köpüsi bilýär. Onsuz biziň bar milletimiz, maşgalalarymyz we töweregimizde ýaşaýanlaryň müňlerçesi ölüm howply howpuň astynda bolarlar. Onuň bilen güýç hem üstünlik elýeter bolýar. Ýöne häsiýeti ösdürmeklik kyn, ýerine ýetirmesi agyr iş bolup durýar. Oňa soňuna çenli ýetme kararyna berk gelip we dişiňi berk gysyp başlamak gerekdir. Häsiýete düşünmeklik oňa erk edenden aňsat düşýär. Ýaşajyk ösümlikler ýaly häsiýetlerem ýyly, iýmitlendiriji atmosferada gowy ösýärler. Bu hut Hudaýyň teklip edýän zadydyr. Häsiýetiň mümkin bolan göreldeleriniň hemmesinden gowusy Isa Mesih we häsiýetiň bar bolan iň gowy mekdebi Onuň öz maşgalasy bilen gatnaşmakdyr. Bu gün şol ilkinji hem batyrlygyň çekinjeňräk ädimini ätmäniň we Hawa, Rebbim, men Mesihe meňzeş bolmak isleýärin, haýyş edýärin, meni öz maşgalaňa kabul et we Saňa meňzeş bolýançam meni güýçli söý diýmäniň wagty geldi.